YouTube Mirasım kanalı. Bekir Teytekov, Perwana, povestler, hikayeler, oşurk hemde yatlamalar. Türkmenistan Neşriyatı, Aşgabat şehri 1978 yıl. İlkinci gün. Ovadan 5-10 kilometre olupdu. Taşlarını yaprağın arasında bir näçe aydın beri küçücük bir topar adam yaşayadı. Yaprağın rayışları dağa getiren bayırları yalı uluktan hovalanıp görünüyediler. Rayışların güdününü, üstünü göğürün akbaş yanına kalmış, meylek o çöpler vaatın geçmeye uğrun bir yerleri cengeli uğurtturlar. Bir cengellerden o kurban geçmeyedi. 4 tuğrukta göğyetim görünmeyedi. Eğer bir yerde yaşayan bir topar adam, göğyetim görmeyi ömüşlemeyedi. Olar günlüğü kıyı giyecek asmanı seyretmek gören kanatlanıyadılar. Bu adamların ornaşan bir yerini, büyük gasvat argalarını edil üstünden bara aymasan ya da bir näçe günne bir öte iş edinip gözleymesen tapmak ansat değerli. Gum gerişler yarı belint rayışların bir yerinden anırda bir görünüyordu. Bu toparın içine garrı da yaş da garip da batrak da vardı. Ayalı ulan çok da vardı. Bulan goşlar da, sığırlar da, atlar, eşekler de vardı. Yer kümelerin içine devam ediyen durmuşum, hali hazır ıslamasa değerli. Bular kimlerdi? Neymişin o bulan taşlap bir yerde yaşayadılar. Hıygo toprağına Cüneyt Han adül meşhur olan Urvan Mehmet Serdar, 1919 yılın tonunda Sovet dörtgülüne sonku edip hücum etti. Ol bir gerekli soluşununa her yerimin adam sanı dağdını kaygırmadı. 7 yaşlılığın 70 yaşayan ehli adamları okumun ötürdü. Tüste sıkken tamlardaki eli iyiler yardatları ursun ağzına tuttu. Ol dörtgüllü ayağını yer puta diyilen yaşta ve hakimiyetini yıkıp her yerinde arkayım hüküm sürmek isteyedi. Onun göğününe eğirdi dörtgüllük Sovet aktivistlerini yok etse. O yerdeki ağız sanını koşunu pıtratsa öz için dünya düğürecek yağlık görünüyordu. Sonun sününü Hanın dörtgülü bir gedekli soluşu gateregimse ayrılganış oldu. İşe yaran ehli adamlar, işçi malları ursa türlerinden son, oğurun yağdayı gülgün hala düştü. Yaplar kalılmadı, oğurur su gelmedi, atırlarda sayır yanıp göğürdü. Üstünü kapırlıkta bastırınlar, hanın önüne düşüp, digdenekleşip dörtgülü almaya gittiler. Yağdayı heyelsi önünden duyunlar, yüzleri nire karayan urda şoğu taraf kaçtılar. Eliyle rahatlarını imallarını alıp kaçtılar. Hiç kimin öyle gelmeyedi. Hiç kimin gözünlük oturun ahırkıcı da adını yere doğru gelmeyedi. Yine bu adamlar yağdayı heyelsi önünden ağlarından bir küçücük topardı. Arası gün suğu düşüp çıkan güzel yağlı olup raşın deperine yarpırlap çıktı. O çöpler yılgardılar. Hayvanat dünyası canlandı. Kekezi uluyun sımgıdıl holu bir belinde sıkıp kanatlarını şemarlattı da aydıcı bağışı yağlı olup uluyla kıyırdı. Tavuklar ulaşıp gelip onun taşını üstüler. Olan önüne düşüp garavuları hüncü yağlı yerpırlaşıp durun. O çöplüğün içine sinip gitti. Asmanın yüzü altın şairin gül yaka menglep her hiri renkte eğalim o soru uçkundan atıp başladı. Yer kümelerin orta arasındaki saklanca tekiz meydanına bar vaatlar yerin önüne durup bilmen yıkılın. Daşının gabı sıyırılın. Uğrap giden ullukan ağaç yatırdı. Bagajın üstü tögürüğü bir dakika adamların akşamlarına yerine yığınlanıp oturuyan, dükönüksüz gürrün edip vaat geçiriyen yerdi. Böyle vaatlarda bir şengerin asanını, oğlunları bir yere yığınlanıp gün otayak, gözdağında oyundan oynayadılar. Vaatlarda erkekler yap ağrılarına, o odun söp ağlamak işlerine gidenlerine, o yeri ayarları eğriyediler. Onların erteden akşama çen ediyen gürrünleri ovadaki durmuş, kaçak açlıktan yonkı yaşayışları var adadı. Onlar gözlerine yaşaylap ovadaki garip durmuşlarının ardığını ediyediler. Yine her hilgeyimdeki, her hil yaştaki adamlar yine de gelip ağzın üstüne tuğruğunu zaylaştılar. Onlar ilki bilin güya birbirine aylap, heptelap görmedik yali, uzak vakitlap sağlıgamanı tuğraştılar. Sonra bir hili oğuysa dımışmarlaştı. Uyun ağ sakkalı döşünde iki bölünüp, uçları şemara ışırlap duran epey bir yaşıl pağallap dımışmanı oldu. Hani adamlar hak verdi görünen oklu. Ya hinidem uyanmadım ka. Ay havada. Ya şetkinecekler okuyunun o öğreyenler. Olar bizim yarı der. Ona kızı denek yetkinecek cevap verdi. Yatanır o yaşlı. Bir näçe günden beri onun bolup ýörsüne halamok. Madama yere bakıp sıkkınlı pikirler gümrah bolup otuyor. Gecenin yarını içim götüp taş sıktım.
Gördüm hak berdi edilin ha. Şu sen oturun yerinde iki bükül otuyor. Onun pikirini şaşırmağa yüreğim dönmedi. İçeri girip gittim. Bir çette oturun göydücek yaşlı nasını döküp ağzını şapırladıp öldene kiydin sözünü öldü. Näme üçin halam yok. Fehimli yigitler müdama pikirde bolmalılar. Saňsarlar pikir edýän nälerler. Epey yaşlı yeni gurrun oşuldu. Necep oğlum, kılıcagan hak gurruya. Häzir kızamanny hemme adam pikir etmelidir. Çydar ýary dögür bolmady. Biýatşymyzy ýatsak, ýene bir kaýdan barja da adamyzy ýyp oturar. Hemme de adamyň soňuna çykar. Onuň ne etmeligini Allah Taala öýüde bilemese başga biljek ýok. Bir ýagdaý pikir etdirer oğlum Necep. Ýaşuly oğlan hakkany gon şunu tipalatdy dowam etdi. Geçenlemden aýdyp gitmedik zady ýok. Bolsa oğlun baştan belli diýipdirler. Hak berdi ören pehimli ýigit, belki bilýändiňiz, on kakazy okdan öldü. Ejeti ýaş üstünden öldü. Ol 5 ýaşyny ýetim galdy. Şonun meğer ýylyň gapsyna uzak garnaşlarynyň birji otawyna ýaşaýar. Men oň ömrüne bir adamyň göwüne degenini göremok. Mudamy öýdi şöyle başyna baý. Edip bilse ýaşylyk etjek bolýar. Oýuny 25 ýaşady. Aýagyny basmaga bir daban ýeri ýok. Bir ogur suwy ýok. Galyň töläp öýlüne hünnite aňarsyna zady ýok. Müjerret geçäýmeli. Ýogam görükde görmekde, behemillikde görülir ýar gerçek ýigit. Hudaý bermese alaç ýok eken. Ladyryňa ketginjek, Necep uludan demin aldy. Belki bagty asyla ýetdi. Saat elpekligiri. Zamanaň şu bolsa, bagtyň asylmagy zat dämika diýen. Dip goýa beran körü şonu ýaly eline oýnap oturan çepini gadap birden goýberdi. Adamlaryň görnüşi gamlydy. Şolar arly daşynyň heredeninde bir ýeriniň diýeni beýleksine yaramaýan ýalyp görünýärdi. Bir çetdäki ýer kümäniň kilimi göterildi. Döşlük uýun oýlap güldü. Takal murta oňat bezerlerin gara tepekli ýuka gadallygyny aýagy sokoýup bir ýigit içerden çykdy. Olaryň ýerinden "Assalamu alaykum ýaşulylar" diýip oturunly döndü. Onuň hede arasady hem ýakynlady, ýüzüm nurlanady. "Wa alaykum assalam hak berdi" diýip oturunlar bir güler ýüzlü ýigidi hoş habaryň alamaty ýaly begenişli garşyladylar. Hak berdi bir çetde oturdy. Adamyň ruhu götüren ýaly boldy. "Hagaman öýerdiň hak berdi" diýip epey ýaşuly ataga mehirlöň ýüzüne etdi. Şükür da ataga diýende hak berdiň çek ýangynyň hamy tartylyp gitdi. Bir näçe wagtlap arada maýdanyna mesaw gurrun gitdi. Hemme şu gurrun oşuldy. Çetdi garyn bolmady. Owan ýatladylar, ýer suw hasyl bardy gurrun açdylar, ardy etdiler. Hak berdi bu gurrunlara goşulman ýerden bagt agtarýan ýaly. Agyr başyny aşağı salypdy oturdy. Onuň bu oturuşynda şeýle many bardy. Bular ýer suw bardy gurlaýarlar. Şeýle bulan her gaýdynyň ýer suwy azda kärne şäherçiligi bar. Bu gurrunlar meni gaýtdyrmaýar. Mende ýerim ýok suwam. Mende tükürük sardy bunlar. Olarda barada bular hiç tat birini oklar, bular onu bilmedim däl. Özümün hem olarda o ýeterli nam ýok. Atawa bir oňunta hak berdi öldürni. Oğlum hak berdi. Men gaýgy bir iş bitirmeli diýipdir. Geçenler her kizady bilmeýän aýtmandyrlar. Olar bir netijäni men ýyllaryň sütemini baştan geçire soň çykarypdyrlar. Şonuň üçin bu sözler hak sözler. Sen hem gepe gurruna goşulup otur. Gurrun göterjek bol. Ýyl bilen gelipdir. Ýekeň başyňda däl ýyl bilen gelen toýda bayram diýen aklymmadyr oğlum. Hak berdi başyny göterdi. Köpden mer ýüregine döwüp beren ladyny birden aýdyp goýulmak agyr bir şeýany ýaly kıymet gülürdi. Ataga. Sen hemmeň ýaşlymy. Bir kengerde senden bir habar çep başy gymyrlamalydyr. Sen maňa ak pata ber. O çol oğlanyň bilen ýanymda gelmegini keseli bäri 5-10 gün geçdi. Dünýäde näme habar barmy bilemzok. Görünme bolmasa owanyň başyna bir agyr bela ýenen ýaly bolupdy. Owan ýagdaý öňkön kurup gorsa, olaglyň diýir bolsa bir ýerden çykardy. Öňkü ýaly ýylyň ýagdaýyny habar edip durardy. Ähtimal olaglyny da bir zat bolandy. Beserinin Hudaý saklasyn ölmene bu bolşdun oňy zada garaşmaýan. Men emmesini bilip gelen. Men inneden beýlek beýdip ýatyp biljekdir. Owada bir näse anany ýetmeli atlam bar. Ol ýangynyň titrep giden hamyny şeperlerini hypalap goýberdi. Ähli adamyň ünsüne jemlendiğini gözüne getirenden soň
Yine de önkähäňine sözüň dowam etdi. Meniň äsiýet etmäň atagy, iýçilikdir. Onuň munyň ýanyna gizlenirim. Men hiç kim ýaman giden adam däl. Maňa da owadaşlar kassetmezler. Han gaýdyp gelipmi, owaň ýagdaýyny içip. Kim gaýdy gulukdan ötüşýär? Şular bileýine gelip habar bereýin bolýarmy? Soňkysyny bolsa görüp berýär. Ha atagy. Hak berdi bir harymdymdy. Emma öyle bir ýerde ýakylan öz agdyna bakyp oturundyklaryny, özünden belli bir maslahata garaşýanlyklaryny ýene bir gerek anyklarynyň soň köp günlerden bäri edip gören pikirlerini çeşläp başlady. Ene bir sürüden ağlaşan bir topar goýun ýar bolup, şu ýaplyň arasyna gelip ýörüs. Biziň garaşýan adymy. Owaň abadan sürüni eşitip ýene de ýerinde göçüp barmak. Owany biri bize abadan edip bermedimiş. Ondan bir göçüp barmalymışyz. Näme üçin biziň özümiz şeýle bolupdy, owada bolmalylar. Bilim ol owada öňünük ösdük. Olawaň ýaşyny görnüp ýamanna gynanmak. Indi de onun elimiz ýuwup çykdykda bir ýere gelip asmana bakyp oturýarys. Mundan gep bolmaz. Türkmeni göçürjek bolsaň, duşundan göç geçirdiýili şeýle boldy. Bu sözlerden soň hemmen gonjuna goruýlana döndü. Hemme adam goýa uly ähmiýetli bir wakany ýagmyzlyk edip, deňinden geçiren ýaly howsala düşdi. Birdäki ýaşryklarına bolan garşylyk hemmen göwnüne birden güýçlendi. Ata urdan parlady. Müýünli ýar bolup ilki oturundan soňra da hak berdiň güýdüne göz asyny seretdi. Hak berdi oglum. Zagara aplaýmyl sözden bar, tuweleme. Akylly gurrun etdi. Soňra ol uludan demin alda kellerini ekadi. Wah, sen ýaly ýigitler köp bolsa bolmaýarmy? Şeýle bolan bolsa, owaň ýagdaýyn başga hili bolardy. Hak berdi bir sözleri ulawynyň duşuny geçirip goýberdi de öňü pikirini dowam etdi. Beýle oturmak gelmeden soň bir hir gelişikse ýaly şeýledämi adamlar. Hemme birden mamly gurrun geçdiler. Üstümizde agdyna çykyp gelen ajdyrhan öňünden gaçdyk. Taň etdik. O wagt gaçmaly, başga ýol ýokdy. Owa inni ne hil ýagdaýa düşdik. Men düşme geň zatlar ýerýär. Oturunlar ýene-de bir adam ýaryp mamla diýişdiler. Atalı gün sürdü kesken vakti, bir de yaşayanın uludan kişi hemmesini çağırıp nahal verdi. Hak verdiğini ümitlerini yol aldılar. Hak verdiği yüzünü giyce tutup ova vurdu. Bir gidin öz ovadaşların hiç yer tapavutlayan yeri yoktu. Erksizdi, garipti, soğutsuzdu. Emma ol her taraflayın yetişipti. Ova durmuştu da taşların yapıların rayışlarının arasına geçirleyen günlerdi. Onu kanatlandırman başladı. Yigidin adam atarına giyirip gidesi, öýrünesi gelýärdi. Toýlarda görüp tutup özüni görkezesi gelýärdi. Gelme ýerlerden oğlun gaş kakışıp ümrün gepleşesi gelýärdi. Goş türesi araba goşasy gelýärdi. Türkmen durmuşyny arka dowam edip gelýän ähli urf adatlary, kadalary, goýuşlary öwüsün başdan geçirip gelýärdi. Näme üçin men ýersiz ýurtsyz? Näme üçin men ýigitlik çağım şeýle galawatly, garazatly ýyllara dogry geldik edip hak berdi öz ýanyny özüne käýnýärdi, akmar çekýärdi. Oldyň öz ýanyny şeýle diýärdi. Emma ol öz döwrüniň şeýle bolmagynyň düýüp sebäbi bardy oýlanmaýardy. Nämenin nämeden asgasyk aýdyň saýgaryp bilmeýärdi. Şunuň özü oňa soňky günlerde gündüzüne daýanyşdyk gejene rahatlyk bermän başlady. Ol durmuş döwür, waka, akym diýen bardy. Olaryň öz görüp üýtgäp durýanyny bardy sak edýärdi. Emma bu zatlaryň diýibini akyl yetirmekden ejizdi. Bu zatlar bilen özüniň arasyndaky galyň perdäni serpip goýberip bilen okdy. Perde onuň gözüniň öňünden hakykati gizlep saklaýardy. Şeýle de bolsa, soňky günleriň tükürüksiz pikirleri hak berdiğiniň maňlaýyny şol galyň perde degirip gaýdýardy. Ol häzirki barşynyna her ýadym etmek bilen, owa golelüşýärdi. Pikir etmek bilen şo perdäniň aňyrtyndaky hakykata da barha golelüşýärdi. Owa bir wada kurjap giýrämek, dagyň garanky köwüne giýren ýaly gorkuldy. Munyň özüni körgüýe atmak bilen desseňdi. Şonuň üçin hak berdi tüm garanky giýjede ören usulluk bilerdi. Döwrük taşyna ýygydan ýaňyp başlady. Endi onuň ädim saý ýüregi gatyp kije bir darylýardy. Owanyň häzir görnüşi gabrystanyň ýada salýardy. Döwrük taş agyr diýmalýardy. Güňlük gatyp bolup barýardy. Hak berdi hiç ýerde ışık görmedi. Olarlar yer sarsıtırıp yürüyen itlerin film eşitilmeydi. Dini ýoluň gyralaryndaky agaçlaryň yapraklary saraza şıwırdaşýardy.
Ulayan şagirlaryň iýiniň tikenekle diýen sesleri uluklardan eşdilýärdi. Binem boldukka. Ya, hemme süýüzi okudan gadip, Akberdi hem ýöreýärdi, hem oýlanýardy. Hem de ýagdaýy düşünüp bilmän alara galýardy. Owanyň garanky soğuk kopukturucu ýagdaýy özüniň agyrlary bilen Akberdiň ýüreginden gorky dendady çykaryp taşlady. Ýigit öz aýyna tarap atyl şeýilleriň içi bilen gönläp ýürüdi. Gunsun ýerdeki. Melagara tarapdan ışık görünmeýär. Binem alamatka. Eger şu wagtlar biri maňa Gunsanın ýagdaýynyň gurrun görsemen ol adamyny başyma täze ederdim. Onuň şep ýangynyň hamy odal wagtal dartyp gidýän bolsa, eger eýdini men titreyýärdi. Biň ýolugçymyz munun habarsızdy. Akberdi garnynaşynyň tamynyň ýöňüne gelenden heh edip içini çekdi. Ayaklar göreýä ýere süýlen ýaloplardan saklandy. Oğlunyň kizikleri gözesi dağın köwegi ýaly bolup aşyklygyna honkorup durdy. Akberdi algap öz öýüniň kapysyna bardy. Kapy ýapykdy. Döwrek taşkym goklukdy. Goray bolsundy, iňdäkiň eki ýokdy. Ey Hudaý! Binemen alamaty. Diýip Akberdi tamyň ýöňüne geçip gat sesden kepledi. Emma onuň sesi bagtyň tüpeň sesi ýaly howaň içine garyşyp gitdi. Hiç netije bermedi. Gaýtulym tapmady. Gaýtam ýürekdäki hopukman güýçlendirdi. Taşlaryny ýurtdy. Garankin senne belli bir zadyň anygyny ýetip bilmejegini görýäsenden soň Akberdi tamyň öňüne kiçik spanyň üstüne özüni goýberdi. Owanyň baýlygynç görnüşi onu tas akylyna aldyrypdy. Onuň ýady göwregi boşan meşik ýar bolupdy. Kelletiniň içine samyn dıkylan meňdiýärdi. Öňkü pikirlerine namyşan galmady. Uluklar gugulläp durdy. Şeýrede urdy. Ol birden böküp turdy da tamyň üstüne çykyp hanyň galagyna taýýat etdi. Geň galmaly. O ýerden myşyk görünür. Ahyrda many ulayıpmy diýip Akberdi ýene ýere düşdi. Tapanyň üstüne gelip oturdy. Gafyrda tirzegini ýaplandy. Ýada olup üstüne çykdy. Uka etdi. Akberdi bahar ertiriniň şowguny işäp goýurdy. Jan howuna düşün ýagryp ýatan ýerini sırap turdy da töweregine gözüne aýlady. Jahan ýagtyrypdy. Asman gülýärdi. Akberdiniň oğlu sessiz, göýýaşly aglaýardy. Tamlaryň gapylary gara gapynyň agzy ýaly konkursyp durdular. Zanlanyp uran ötümlükden başga zanlar ýokdy. Hemme zat atan ýerde, yatan ýerde. Şehir wagtynyň gozul ýaşy ýaman oňşy oturan owanyň içine. Häzir seredimden seretmäniň ogdy. Baharyň şegrek şemali gadygynyň boşanan mes at ýaly bolup, eýefil tamdyryň arasyna depedinne tamdyrlaryň ozuklugyň üstüne her tarapy kögrenýärdi. Garylryň kilimlerine ýalaw ýar edip patyrladýardy. Golupsa işikleriň agas gapylaryny kä açyp kä ýap bolary öz göwrüniň istediği soýunýardy. Tamdyryň üstüne basyran çiňirikleri. Pette ýarnaklary kogulap, ýöňüne saryp, gör nirelerde ekidýärdi. Ýollaryň tozanlary belki olaryň şu wagtky ýaly ýokary göterilip durýar. Emma olaryň häzirki boluşlary Akberdiň gözüne aýrylgans görünýär. Hudaýy, taşlaryň owadan aýrylgan ştat bolmady eken. Edil Izrail gelip bagardady, bar janlar ýuwdy. Ýuwdy tep-teki edip giden ýalyp oýlanyny. Akberdiň depe taşlary düýrüp gitdi. Aş suwsy ýady, keller dumanlap turan Akberdi öýleriň tamlaryň gapylaryny ýapdy. Şemalyň darbyna asylma ýal berkledi. Tamlaryň öýleriň töwereklerindäki ere ýalgaplar ýygnap sayak sandyk ogurlaýmagyn diýip işer haldy. Haýsy barsa barzat saýşanykdy. Unsanyň kakady melaganyň tamyny köpeglendi. Bu tamyň içindäki töwerek taşyndaky ähmiýetli zatlar, aýagy ýerleri, gazyk ahyry, garar hemme zat Akberdi ýeridi mehribanly. Sygyr ýatagyny görünýär. Bunça bir ýerde sygyr haýat diýip oýlandy. Gapy kelime ýeri bilen tutup gördi. Unsanyň ellerde bir kelim tutundurlar diýip 17 ýaşly akaryň haýran edici gözeli gözüne getirdi. Adamlar akaratı mazak kıssaga howza düşüpdirler. Elilen zatlaryny başga düşüp kaçypdyrlar. Bulary han doğrulap gitdim kaya ýöller bir zatdan ýatyjyp gaçdyrdy mukadden pikirler. Uzakluğun hak berdiň hemrasy boldy. Ol gün matmaryň öň ýanyna bir hüttüjek satmanyň üstünden geldi. Bir ýerde 60-70 ýaşyň aýrylygyny bolan
Balasız sağlasız eğersiz hostarsız hisilliğin bir ayal yaşayadı. Onun gözleri onu görmeyedi. Onun uzunum kovanın adamları, ayarlar, erkekler sağlar eklerdiler. Akberdi Satman'ın önüne gelip, hisillice her yönüne ortaya diye umut gülen. Kim var? Hey, canlar var mı deyip, Satman'ın kapısının kamış kelini bir yan sertti. Kör guyyal garan kişerden, vah, diyen İngilizleştirdi. Beteti, Akberdi'nin yüreği bahar deryası albegensiz oluştu. Taştan kovada zahırlı adama duşmak, elbette onun göğünü götürdü. Hevab içerdeki adamın gözleri hiç taat görmese de dili gipleyedi. Burada Akberdi sünhiyadır her kıyraattan kımmatlıdı. Ol, ovası hakkında, unsa hakkında ne hilim orada bir haber edecekti. Sonun suyunun ol begenzini basıp bilmeyen kürdep içeri girdi. Gözü hiç taat görmese de yüzünün karanlığa tutuşlarını. Yetelece, ay ketelece, bağır mısın? Kendin ağır mısın? Ketelece yine de ağır, yürek dilici tesviren önüne. Sesine döneyin, bağlam hak verdi zan. Sen misin? Sen mi yeniden çıktın? Sen mi taşların yurtta lem edip diyorsun? Zanın beri sağ mı bağlam? Hak verdiğim gözü karanlık ürün salıcı görünüştü. Ol arkadan satmaya verip çömbül oturdu. Yetelece bir mi? Hani ovan adamların yürüdü. Bizim ovamızın tepesinin yine de nehir bir abeterini. Vah bağlam, sen hiç zaten haberin yok mu? Sen bana bir cetunsa su kızdırıp ver. Bir düğüm katı çöreğim maaş onu kızgın su ile boğazımdan geçirmesem, ben geplemeye mezalim yok. Basa olu veri, ağzımdan rahat geçen ok beni taşlayıp kaçtılar. Sen gelmedik bolsan etiyle sıkarın diyen umudum yoktu bağlam. Yağdı, sarı düşünü vuran Akberdi sahi aynattı. Beline sahi altından alıp ilki yeteleceğinin şahinlerini demlep yönünü koydu. Tümseyen teyzen kaynatıp onun içine sahi attı da öyle aldı. Ağırkı demlerini alıp yatan yetelece el yarı söyle kıyafetini edip anlayasının tam bir kıyafet ağzı gök sahi içerinin gözüne girdi. Onun üstü törpüye alıvıran dili yenilik ve hareketlenip başladı. Yetelece, ilatın başına niye hil belayı indi deyip, Akberdi eşitsek soğabının korkuyan yalı bir yağdaydı soğalını aytıladı. Bağlam, men hiç dadın maniyesine düşünemmek. Yöne bir gece han maytal dört külliyen uzak yurttan basılıp belli deydiler. On kaçıp gelsi katı ayılgan isteydiler. Ol, galasının dergödesinden girmeke, genzi hazinasının düğelerini yükleyip başlatmışın. Altın, kümüş, halı palasları, dünya yüklenip kutolmaka, kergünün başını kuma çektiripmiş. Ayalı olan soklarını uykuda yatan yerlerinden koyatman, düğeleri mündirip yola talıpmışın. Onu ovan içine zar çektirdi. Onu özüme meşittim. Yerden yören kuma kaçmalı. Göçmeyen galın adamın başı ölümlü, malı talanlı. Orf ağzını açıp geliyor. Semizleri sabun ediyormuş, hor adamları iyiyemiş. Hudayı peygamber bilmeyemiş deyip sar çektirdi. O adamları bir topar kuşuyan olup kuvve götürdüler, her kim yerini ilan adını aldı. Galını o halkı demli uyusunun başına göçtü. Yine halkın başına düşen bela oğlum, galimasını yödün fikir etti görüver. Ahırkı demime yetiştin, Hudayım elin gözün dert görmesin, ağlın hakaştın, birden yağışılığın on olup dolunup gelsin bağlam. Akberdi şehri bir ayrılığını statüyde sıkanır deyip sak edipti. Yeterin bucağa uzayaksız hikayesi on fikir edişi yavrup çıktı. Akberdi bir hikaye öğren ağır tehir etti. Şehirde olsa ol, her nemede olsa umudu yerlen vermeliler. Belki hem mühdü ölür deyip öğrene koyunup verdi. Emma ol Cüneyt Kağan'ın bitmişi senin aşık ağırını getirdi. Akberdi hırsının işler başını yıkadı. Onun melağırı vardı işletiyeliydi. Şon şimdi ısmoklar soruldu. O avazı senin başka galin adam yok mu hidilece? Yoktur da bağlam. Galin adam olsa şu yere manglayını vururdu yoktur. Gelin giden bolmadı yoktur bağlam. Halkın başına düşen dert, Akberdi'nin yüreğini de bu karan satman içine de sıkar yalli. Akberdi'nin hüv deyip ulu yürlüğün kıygırası düğe sıkıp Akberdi halkının ıvağına suan olup göçmeğinin peydalı mı ya da peydahlı olun onu
bu wagt doğru suratda pikir etip bilmeýärdi. Oldun obanyň şeýle ýagdaýdygyna. Halkyň elime taat bolup ýöründigine gynanýardy. Onuň bir güni, eger han aga bir zat diýen bolsa, bilmän aýdanlar. O gelýän ýagynyň näme hillin dörtülün görüp aýdanlar. Şoň şeýle Muhammed ummaty bolan öz raýatlaryny bir adam gutarmak isleýänler diýse beýle güni. Eýliň içine gan şaýkan han, orta garşyp atan han. Onun taňra ortadan jogap soramaly bolar ahyry. Hany ýeňen, maskara bolup gaçmagy mezur eden ortada ilat gerekdir. Ola madamsa tozap yatan obanyň aşy değildir ahyry. Hey millet. Allah'ın ulaymasan ýaşydyr. Hancyn öýseni, peýdaşyň Allah'ın ulaymasa ýaşydyr diýýärdi. O bu sowallary jogap tapyp, büdügün söz söýüp bilmejegini gözüne ýetirenden soň, men biratlar akyl ýetirip bilmänim şun nalaj edeýinden manida ýerini tilterledi. Kunsun ýeredek. O paýyryň başyndan näme güner geçýärkä? Hudaý meni oňa ýene-de duş edermika? Ýene-de men onuň nurany ýüzüne hiç bolmasa bir gezek nazar salyp bilermikäm? Ey hak berdi. İşin turun adam ekenim. Nazaryň düşende näme, düşmänine näme? Senin ýaly ýer urup ýerde garynlara gyýd etdiresi ýok. Sen ýöne gowrynsa hiç kim eşitdirmän. Öz ýanyňdan oň adam sonuň bilen oňşy ediler. Diýip hak berdi. Bütün ümit dönüşdi. Ol bir salamda oturundan soň etelejägi döndü. Etelejä. Sen şaýyn işte Hudaý çagyryp otur. Men zaýymda bir agaz gul bardy. Ýa-ni bir taýmyň feýskanatyna bir ksan towuk gördüm. Men şol atlar getireýin. Ikimi biri bir rat pişirip berdi. Adam dok bolsa oň akyl durup bolýar. Galan gurrun soň eder. Hak berdi goýa meýdanyna derdiýenleýjek ýaly. Çatmadan okturlup çykdy. O gidip barşyna ýyl şeýle bir bela uçlandy diýip özüm şak edýärdim. Şeýle de bolup çykdy. Ýerine soň haýyrlysy bolsun diýip örtünüp barýardy. Şoňun ertesi getirejek bilen hak berdi ýyl oýundur. Ertir şaýyny ýöňlerini arynmatlaryna bularyň ýagyny obada adamyň halyny şeýetdi. Ýeriň aşagynyň çykan ýaly şu obary gelimrat diýen biri ýerli peýda boldy. Badan belli bir kärsiz ýer ýurtsyz obada onuň munyň hyzmatyny günni görýän adamdy. Iýin çekedirlerdi, hordy. Gapyrgalaryny tana bermeli. 40 ýaşlarynaky, gara ýüzüne mama diýşän sakaly murty örän seýrek, ullukan goýun gözleri içine oýulyp turan bu adama göz düşenden hak berdi, hedip içini çekdi. Gelimrat ýöňküden beter gorlaryp, şep ýalypdyr. Dodoklar ýanypdyr. Ýüzüniň hamy ýöňkünden beter ýanypdyr. Ayak ýalaňaç eýneşigi tartal gelimrat. Hak berdiýiniň gözüne gabaryndan çykyp gelemeň diýdi. Şeýlede bolsa ony bir satmada akyly ýitip tapan ýaly garşyladylar. Sebäbi häzir bu obada adam habere dursun, bir janlara duşman gözüm ägert ulwakady. Saglamanyň soraşylyny soň hak berdi ýaşylyň öňüne saýbyny çörek goýdy. Şusu, näçe günden bäri göýdüp ýören gelimradyň öz ýöňüne goýranda atlyr topulşyň syýynda oturmagy atyň keldi ýar ýürek gerekdi. Hak berdi nazaryny ýere ditdi. Gelimradyň aňarsyna bir azrak ýyly gonandyr diýip çak etdiler. Hak berdi oň öýlerini. Gelimradaga gelişini ýürüdüm. Gelimrad şeýleň ýarsyny şeýnäp ýarsyny şeýnemen saýyň güýjüle aňyr geçip otursyna damladan geldim menim. Geliş damladanlar diýdi. Hak berdi gulaklaryny anmady. Zanyk sorady. Diýip bu away etdim. O ýerden ýagdaýy näme hili tiýdirek kepesine gelimradaga. Gelimrad uluga gerdi. Elim o ýerden ýagdaýyny sen soragy men aýtmaýyn. O ýerde itdenem bir gün geçýä garamaýakdanam. O ýeriň zamanasy ahyr boldy. O ýeriň gününi düşmanyňa da görkezmesin. Gelişim bolsa şeýle boldy. Baýraky uşaklardan 5-10 hojalyk kerwen bolup ýyjang ýarymyny gaçyp gaýtdy. Olaryň göşşegi gulawmy ýetenden soň men uşaklaryň ýaşulsynyň ýanyna bardym. Men bir kesel bilen dadam men ýa-da göýgümiň ganynyň daman ýerine ölesim gelýär. Bir adamyň azmy näme, käni näme, bu daýyň öňünde bir toga biçeden adam bolarsyň. Menem özüňiz bile ýakydyň. O waň deňine saçlap gidersiňiz diýdim. Ternisik ýaşul oňa da adam eken bolýar diýdi. Ene şolarla aýtdym. Olar häzir İsmail tapanyň şoğurny ortalap barýandylar. Ýa-da bolany barýar. Ene olar akyl işetdiler. O ýerden gaçman. Heýwatyna gaýdyp bolmaýam diýip hak berdi janywarlary. Şeýitnäge ýynananlarym boldy. Olar ýerlerini ýetip tohum tiýizi bile gardylar.
Boşlarını taladılar. Mağallarını öldürüp şavatın özünü yediler. Heni de senni beyri gat görüp eşitmeyenlik. Zamana ahır bollu inim. Divaydar yalı olmadı. Akberdi içinden vav şeyler, ağaç ittiler deyip kadaklandı. Liysini kızırlattı. Yetelingem, geldim radыңam iyimler tikeneklep gitti. Ağır dımışma odağa çekti. Ovadan kaçman. Gelden bu alıp bulmadım neyme deyip Akberdi. Yağdayı has anıklaştırmak maksadı ürün geldim radı soru verdi. Saydan nahardan yükünü yetirim geldim rad, onun soruğuna şeyle cevaplaytardı. Enim, oğun ovada da ahır zamanı vapıktı. Kaçmadığın başı ölümlü, mağrı talınlı bollu. Şu söz aydılıp, zar şekilli bir ahırı. Ödün bilyen onsan bolunu şu. İyillerin haylanıp göçmeyen gazi kumanın mami. Barıp, kaçıran emekenine. İyil yağlı onlu kaçmağın bolur ahırı. Yok, beyle olmadı. Yolu fəilçi ağır deyilip patay edilen rahatlar taşlattılar. Emeyenci iki sağağın yolun kırına taşlanlarını öz gözümle gördüm. Korkudan sağa taşlan dört ayalı atıp gidenlerini öz gözümle gördüm. Yok günüm beni gepletme. Men o günleri yahtlamayın. Men değerlerin, akılımdan yağdırın. Kovusu buğurun betedeli. Yani sen men sorağıma cevap ver hani. Ola adamı yiyen orta bir yerlere gelmedi mi? Aha sen gelecek. İnniki günümüz nehili geçer. Eylesine neyme gep görürüm var. Senim aydı otur. Akberdi'nin ödem bırakılan hiçbirini akıl yetirip bilmeyedi. Onun ödem yeni hiç tadı anıklap, hiç tadın anırtına göz yetirip bilmeyedi. Onun yağda yadır kelletine urulup sansar edilenin kıyallı. Ama şu iki bağıp mücürüp Yecid adamın ömrünü olup hem de adı cevapkar, hem de adı akıl getirmeli adam yokumununu öğüdün alıp barmalığına boyun almalı oldu. Ol yadır bir adın anını etti. Ol ya varlarından kellefini eteğini alıp kaydetti. O varın yağdayını görüp, iratı elinden gelen kıymağı vermeye kaydetti. Şunun sünni yadır şu varın iki tane yaşayıcıların ömrünü ol berk durmalı. Onları ruhtan düşürmelilerdi. Onların yüreğine anam tohumlarını tepmeli. Akberdi yadır bir adamın sünni hem de etmeye tayinli. Emma onun elinden hiç tat gelmeyedi. O hiç tadın anlarına göz yetirip bilmeyedi. İşte vepli dol gelinradın sözüne gümürtü cevap verdi. Hem de düzülür. Hem de hımbralazı olur yaşır. Şu yağdaydaki alaş deyleyen zat hareket olmalı. Nemeden başlamalı? Halkın ağır ganzırap durun yarasına neye hilmilhim etmeli? Kime yutmalı? Asla bu aladaların özü nem sündüğüne hak verdiğin üstüne düşmeli. Ona yedit vermeli. Ovasın kuyuteyen adam yan uşaklar yal kaçıp etmez mi? Ovasın kuyutemeyen de şu yerde gali versinler. Yeni bir sagattan başa neme düşüyor belli bulmadık kovvalı vattı. Her kim öz başını sarasa. Şunun yal yeterlik değil mi? Özün oňordunda iyinin aradası galdy mı? Şu pikirler kellesine gelinne. Akberdi'nin yanağının hamiyy ýygydan dartylýardy. Men samsam bolup barýanmy? Diýip Akberdi öz düşen ýagdaýyny ýaty ýazyp başlady. İlim gülüm bolmasa, ayım gülüm dogmasyn diýip geçenler ýöne aýdan ýerlerler. Ene bütün bir owada galan adamlaryň bary şu taşyň başyny tutýar. Bulan arasynda derde işe ýaraýjak men diýmek, owan gamly bilen men. Halkyň aradan etmelen men, ondan men beýli pikir etmegim günädir diýip. Gehel bilen gelimradyň arasynda gidýän gurrun gulagyň duşuny geçip oturan Akberdi belli karara geldi. On nämeden başlamaly? Kim görmeli? Ol ýanyň ýödüni soraw berdi. Atagadan başlamaly. Atagany görmeli. Olar bir maslahaty gererler. Şoň bilen bolmaly bolar. Ol köpden bäri bir soraw göwünni beslap oturýardy. Arada maşmarlaşan bu soraw geldi burada berdi. Melaga dağdan haberin var mı? Ola gördün mü? Gördüm mü? Melaga görgün. Yani karnağı yararlı köp yediyecek ya. Kunsa tüyleme yetişiptir. Onu yaman gözden gibilep saklayalar. Bir gün su almağı kuyun başına varanına kanatlıları görüp, onun oğudunluğuna ağırlarına sıptırlar. Melaga gıyırım ketelledi deyip kunsan yorgunlu çoktu saklaya. Başka lazı yok. Yani ne çok ağıtlar saklayacağını bilemem okiniyim. Kanatlılar yedil ağız kurtiyalı, önünden ağıkta sıksa, garada sıksa, ağı salayalar. Akberdi yumruğun düğünü duymanı kaldı. Yok, bıraktılar men serimden sakımdan riyada deyip oylunlu.
Onu salı vurun onun böğrüne pısak bolup tanjyldy. Onun ullukan odan gara gözlerinin ýoňy soňaklap gitdi. Şeýle de bolsa, elinden hiç tat gelmezigini anyklandan soň takdyry sen berip ýüregini bata tutmaly boldy. Damly guýsy udakdy. Häzir turup ötäp gitmäge, onu sanyň habaryny alyp derdine ýetişmäge hiç şeýle köçürük ýokdy. Ene şu hakykatyň özde ýigidin häzir kýagdyn diýsen agyrlaşdyrdy. Indi näme etmeli bolar inim hak berdi. Diýip hak berdiň ýagdaýynyň habarsy Geldimrat garny puta doýuran soň giň göwürmeli kursawardy. Hak berdi şeýle jogap aýtardy. Näme etmekden gaýrakdan Geldimrat aga. Sen ketelejäriň ýanyna gal. Owa içine aýlanyp towuk barmy? Boyun geçip am talyp getir. Birin zaýy bar. Gapydan girin ýerinde çepbegürde kijilik urup adyr. Şondaky buğdaýlary bere getir. O men göz buğdaýym. Kim göýünde näme alyn bolsaň ýatda takly. Soňra awadançylyk bolanyň özüm aýtyp bererim. Şeýdip az sorulan oturun. Men ýaplyň aralaryna ata galagyny alyp gelen. Beýwar ýolly ýyzy başga da taşanlar bolar. Olaryň alyp gaýdyn. İlk edilmeli ise şu Geldimrat aga. Galamasynam gör berýär. Orf gelip ýyjek bolsa, oňa da jogaby kar. Oň bilen gepleşip görür. Bir üçümiz ansat yer. Köp bolsa giyip bilmez. Şoň üçin men adamly getireýin. Ýöne hiç tatany ýatyýaz etmäň. Hudaý halada hemme diýerler. Biter işlerini hedelejäniň gonuzuna gorguldy. Akberdiňiň adamlary alyp geljek duwarda tikiri oňa ýarady. Ýöne adam ýyjylaryň gelýärmegini ýahtymallygy onu örgökden getirdi. Açık yumuktuğunu emelim gözlerini hak berdiğin tesi sıkyan tarafa yürüdü. Balam haberdar bol. Bir sıkkal hüvüne doğuşayma dedi. Onun nemeden ihtiyaç ediyağını ağlan hak berdi. Gaygitme yetelece. Şun sögünlep oğubanı yıkığın soğraf yatıpsın. Hiç tat bulmanlı. İnni iki olup bu aliyam. Benim çiğdilerim. Yekeli kudaya yavaşmış. Ben nefi yekı olmasın net cevap verdi. Hak berdi, günörtü olmanka yola düştü. Ol yapların aralarına, ata gadagıyının yanına baryadı. Emma onun hızıglı, zoşkunlu, bir taraftanım, gadaplı yüreği buğat, damlı kuyusunun golörlerine barp yetipti. Ol hızıglı eyadım urup barışına, melağı ezidim olsa, ölen akıllı adamdır. Ol öz namusunu goğlar, men onun yanını, özünü köşüştürüyordu. Birden ne? Bolması bir dadın üstünün barayması yağıştır deyip, yerinde hoğsula düşüyordu. Geldimradyň bunça baratyna berin hoğuplu görürüň. Hak berdiğinin yüreğine her dem saýy gopun turýardy. Bu gopunu basmak onu aňsat düşmeýärdi. Ýat şeýlerde, uzaklarda ýakynlarda gizlenen, owasynyň gaçyp ýören adamlar ýeki-ýekiden 5-den 10 owa durup gelip başladylar. Olar zatlarynyň da mallarynyň da köpsini ýetiripdiler. Ata dagaýynyň toparynyň gaýdyp gelendini habar ýaýlanan soň, gelýän adamdan sany has artdy. O bazar jaýal gyryp başlady. Bugun bir öýüň gapsy gulply durun bolsa ertir ýerden onuň öňüne uly adamlar bala şagary görünýärdi. Obanyň içinde ertirine awşamna itler ýürüp başladylar. Figurlaryň molaşýan, eşekleriň aňlarýan sesleri gelip başlady. Ozoklardan, tamdyrlardan tüsüler burusap göwge göterilip urdy. Gaýdyp gelen adamlaryň hemmesi taşlap giden öýleriniň öňkü ýaly durunlygy üçin hak berdi. Özleriniň öň göçüp gelenlere minnetdar bolýardylar. Beýle dilligi, hak işediligi. Hak berdi ilki onun meş öýe bir adam garawul goýupdy. Soňra adamlaryň köpelligi saý her öýe garawul goýup çykypdy. Garawullar özleriň tapşyrylan öýleri gece gündüz goramalydylar. Öýlerde söp başı gymyllasa, garawullar öý eýeleriniň öňüne jogap bermelidiripdi. Aýyp iş edip köpçüligiň, aksakarlaryň öňüne telpeňi ýeriň alyp, ýüzüň boz ýad edip durmaklygyň ören aýlygan işdigini ulukçy bilýärdi. Akberdiňiň halkyň, obanyň awadançylygy üçin eden bir işi, ýylyň öňüne onuň awryny arsaskardy. Öýlerini duranyp gelen adamlaryň ruhlary belentdi. Emma göle adam iýijiler gara bermeýärdiler. Olar henide seni gören bilen adam ýokdy. Şuda ýylata ýenjek bermeýärdi. Hemmäniň bu aýyrgan ustadyň aňyrtyna tezirek göz ýetirip gelýärdi. Adamlar ataga ýaly ýaşullary, ýylyň öňüne düşüp ýören hak berdi ýüzlenýärdiler. Olaram hiç zat bilmeýärdi.
Şeýle de bolsa ýaş, guzurly Hakberdiňiň iýjetini günnü edip ýörüşi adamlaryň göwüne teselli berýärdi. Onuň ady dilden düşmedi. Oňa hormat bilen garap başladylar. 1920-nji ýylyň aprel aýynyň ortalaryna damla tarapa gidenlerden beýlekilen hemmesi öz owalaryna dolanyp geldi. Owa janlanyp ýöňki ketdine gelip urady. Adamlaryň göwrümi giňedi. Emma adamlaryň köpsi damladadı. Bu hakykat ýenjak bermeýärdi. Damladan, Melagadadan hiç şir haberin yoktu. Hakberdiň uwatdan artsuw salýady. Ol pikir ededi howarlarny. Ýöňki gyzyl ýüzlü goş ýigit inni iňňäniň gözüne sapaýmar bolupdy. Iňňamanydy. Ol bir derdini hiç kime aýdyp, ýüregindäki derdini ýeňledip bilmeýärdi. Biriniň gyýdy hakyna başga birine gurrun bermek iýilişinde aýyp hata edilýärdi. İkinciden bolsa, Hakberdi gonsa hakyna şeýle gurrun edýärmiş diýip, Melaganyň gulagyna ýetäýdi. Aýylgan suwakalaryň ýüze sıkçagy koşullarly. Owurda aýal gyz namysy gan bilen ortaga düşüp, gan bilen çözülýärdi. Hakberdi bu zatlar gowy bilýärdi. Bu hakykat bolsa, gün saýyn onuň derdini artdyrýardy. Şeýle de bolsa, Hakberdi çydap bilmedi. Onuň hasraty giň göwresine, giň ýüregine sygmady. Ol agyr derdine melhem tapyp bilmän iki ýana çyrpynýardy. Hakberdi daň bilen oýanyp atadan kabardı. Yaşlı bir ýem turup ertir çaýyny içeneken. Inni bolsa ýürüň gapdaryny yer demirini ýegelep, künnüsiniň gowşan agas süýlerini kakışdyrýardy. Hakberdi aşakdan tynlamak bilen ataganyň keýpini girip etdiýärligini anyklady. Ol ýap aralaryna bir näçe ýylmyndan öňkü geçiren günleri bilen ataganyň häzirki bolup duruşyny deňeşdirdi. Beki durmuşyň araly yer bilen gök ýaly. Ataga garybym bolsa, onuň durmuşy agram bolsa häzir ol öz jaýyndady, öz ýerinde, öz täliğiniň eýesidi. Ýap aralaryndaky durmuşy Hakberdi sürgün edileninki bilen barabar hasap edýärdi. O ýerde etmäge iş ýokdy. Bu raýonda hiç kimiň eli işe barmaýardy. Bir ýerde urda hemme zat ataganyň özüniň küdü. Bu ol Hakberdini has begendirdi. Saglgamanyň soraşylynyň soň ataga Hakberdi öýlendi. Oğlum, şeňe bir derdiň bar. Gel otur, aýt. El kömegime ýetmedi, dil kömegime ýeter. Hakberdiň ýüzüne seredip, onuň derdini aňşyrmak üçin häzir ullu karmyr kynçylyk gerekderdi. Munyň üstüne de pähimli gozy ören kynçyly. Şonuň üçin ataga dile geldi, bile geldi de Hakberdiň bolup gelişini görenden onuň düýpli bir gurrun bilen gelenini derre aňşyrdy. Hakberdi ayaklaryny gerek gelegen agram salyp bir haram durdy da şeýle diýdi. Ataga, eger kyn görmesen kimbi şu ilerki ýabyň raýyna çykary. Men bar ýok derdimi, sen öňüme dökýün. Men senden başga waslarym ýok, ataga. Bir ýerde gürleşip bolmaz. Bala çaga bar, gelen giden bolar. Men bir derdimi saňa aýtmasam içime sığarak. Sen näme orada kyn görme. Olar howludan çykyp terkeş boldylar. Hakberdiň ak ýürekden tazdyryp şeýle anam kemi sadyryp goýan gürlemegi atagany ýetir etdi. Gozanyň baş asmany etdi. Tam bilen ilerki ýabyň arasyna ataganyň iki tane kiçik aty da bardy. Olar şu iki atynyň ortasyndan geçýän şiir bilen ýürediler. Ataga şiiriň iki tarapyndaky atylary Hakberdi görkep gurrun berýärdi. Oğlum, atyzdan o çöplerini gorup aýyrmasaň, 3-4 gedek sürmeseň, bir ýagdaýda bular hasyl bermez. Bir işler etmek üçin wagt gerek. Şo ýerarlym bir ýüldiňe jogönlen mäş ekmeli bolar. Başga hili ekin ekmäge el ýetmez. Suwam gelişini özüň görüp dursun. Gara iki göz bir talan diýilen dogry eken oğlum. Herne Hudaý bala çagalar ilajy galaýmasa ýagşydyr. Olar raýyşyň teki ýerine baryp gatdalaşyp oturdylar. Gürrüň bir näçe wagtlap galyjyp gidibermedi. Ahir soň Hakberdi ýüregine daş baglady. Ataga, meniň ýagdaýymy ölçüşdirip, özüň bir maslahat bermesen bolar ýalylar. Ýagty jahan maňa dar görünýär. Men hiç ýere tygamok. Ýüregim ýarylyp, agdymdan çykyp barýar. Ataga döşünni iki bölüp duran takarlyny ýerine ýetirdi. Sözläp otur oglum. Hemmesiniň bir alajy tapylar. Dert beren dermanyny da bile berermiş. Hakberdi gyzardy. Emma birden peýda bolan bir ezýirliginden üstün çykmagy da başardy. Ataga, men ödýjek bolýan adamyň bizeplikdigini ýagşy bilýän. Beli zatlar hili aýdylmaly adam däl.
Emma öyle başka lazım yok. Sizin başka yakınım hem yok deyip men fe yaňam aýdypdym. Şoň üçin aýyp görmäň. Men melagaňgy gunşaň ışygyna düşdüm. Ataga. Bir ýöňrekden bäri şeýle. Innulyň nire dedigini özüň bilýärsiň. Melaganyň näme ýagdaýa düşenligini men saňa aýtdym. Gelimradyň geçirin habaryny bolşy ýartaňa getiripdim. Men sağusym ýerip biljekdir. Galynyň uzundan oňlap ýigrimlep diýede geçirip biljekdir. Bir soň kurun. Sen häzirki ýagdaýdan habar ber. Men näme deýin? Men senden başga adama bu arada maslahat salyp bilmejegim özüň bilýärsiň. Emma bir ýagdaýda ýaşabam biljekdir. Men kelip uzuny ýetirdim, ýaşuly. Hakberdi gepler oturka, ata ondan gözünü ayırmadı. Ahlas söyledin dedi. Öz yanın fikir yürüttü. Hey gariplik görsün. Garip bulsun. Hem yerde dilin kelti, elin kelti. Ne var yigit? Bir yılın sultanı bulup oturmalı yigit. Emma garip. Mağtun bulam. Gariplik beladır adam öldürmez. Öldürmese dirilikte güldürmez deyip yöne aýtmanlar deyip atağa başını yaykadı. Sonra şeýle dedi. Bilýän oğlum, bilýän. Emma bir iş gaty çetin iş. Men sana näme maslahat berýin? Takdiri ten berip oturuvermesen başga lazım yok. Derre uğrunu şikayar ýalym del, olar uzakdy. Men damla gidip gelýärem näderkä? Dipak berdi hiç bolmanna, atağı şu pikirme gollar diýen umyt bilen oýlandy. Onu medip bilmersen inim, oğlum. Damla gidip gelmäge kän zat berek. Beşon diýe, su ýolar gerek. O zatlary nirden alarsyň? Bir adamyň bagtsyzlygy ulylyň içinde onu şoklu görýilip durmaýar. Emma ulylyň bagtsyzlygy bilen aýrylgan ştatdyr. Şu wagt ikimiz owadan 2-3 diýede toplap biljekler ahyry. Sen her zatda bolda gowruny basa tut. Maňly ýazylan bolar. Gunça teňneti bäňde bolsa ony hiç kim alyp bilmez. Zatlaryň hemmesini Hudaýyň öz ýoly salyp otururlar. Onu şep başam gıymırlayan nerler. Hey öyle ağır derdi atağı. Bir derdi çekmege. Men ýenjigim ýejirlik edýär. Gözümiň öňünde gunça. Kellemde gunça, düýjümde gunça. Oýumda gunça. Men däldirem käm diýen. Bäri ýanragyna habar durnym. Alat ýok oğlum. Başa düşeni eğer ýaly çekmek özüm bir ärlikdir. Mert ol, umyt et, arzu et. Muradyňa ýeterdiň. Mamly gurrun, ataga diýip. Hak berdi ikinji meselany bozuldy. Sen ýaňy galyň hakda görlüdin. Mende zat ýok. Diýsem, aňrym görnüp dur. Onu sen menden gowy bilýän. Emma men özümmi? 25 ýaşymmy? Güýjümmi? Ene men galyň ýerine şu zatlar geçirip biljek. Hudaý halap olar tagaman durunup gelser atagy. Sen melagan görmeli bolarsyň. Ýani ýene de 3-4 ýaşly alyp onka barmaly bolarsyň. Men onuň öýüne geleýin. O da öyle girip külüle sıkayın. On oğlu bulayın. Oğlu desi gelmese kapısının kulu bulayın. On maşgalasını aşkur etmeyin. Men sak edişime göre şu zatlar her näse galyndan azýarlar. Gadasına gideyin, bigaryny toýun. Gara agydy ýadyma ýumuşýursa, o ýumuşlaryň höwes bilen tüý sürümle berja edeyin. Eger istlese, melagam öýe tördi, ýerine oşursyna oturup berdin. Yatan çeplem golgamasyn. Birdat etmek barada agydyny gymylatdyk biz. Hemmesini özüm edeyin. Atağı şu zatlar haslandyryp, öz ýanyňdan üstüne goşup aýtsaň. Melagy ýerde oturmaz mı kadiýan? O sen kezini gaýdyp bilmedi ýaşuly. Akberdiňiň bu sözleri aýdynlyk perişan halyny görüp, atağanyň ýüregi dilinip gitdi. Epey ýaşuly ýezirlep aşak bakdy. Eger gyýyz menki bolsa, Akberdide şu sözleri bilen men gaşyma gelse, gyýdym bererdim. Nikah gıydirip, pata bererdim.
özünem göçürüp öýüme getirerdim. Bolýa oğlum, bir elimizden gelende deri. Miragan ırjak bolaly. Köpçülük bir şükür tüýkürde ol yer defip oturmazym kadiýan. Ýöne gol ýöňünden bir zat diýip bolanokda. Görüşüň ýaly kadam bir-birine meňdemeýär. Her gaýsynyň öz göwüni, öz pikiri bar. Ene men kıyın yeremişi. Şeýrede bolsa görüp berýärse, bir gaty kıyın iş, mun kıyınlygyny özüňem gowy bilýänsiň. Ýa-da şün taňyr elkadyn atar. Sen biýawçylyklaryň te ölýän şemýadyndan çykmaz. Ataga gamleýlerdi. Taňyr elkadyn aýtma, bolupmy oglum. Heniz edilen iş ýok. Ataga. Şeýle çykkandy ýagdaýda hy adama bir agyz ýaşdyň özü köşe güllüden gymmatlydyr. Bu uzunlyň gelýän hakykat ahyry. Her bir ýanyndan pikir derýasyna batdy. Ataga hak berdiğini ne hiledip maksadını yitirip bolur kadip oýlanýardy. Onu etsek eýle bolur. Bunu etsek beýle bolur diýip bu agyr meselelerin her çetinden bir degip gördü. Soňun ha bir zat etse de bolar görün. Ýöne melagan ýanyna ilki bilen dil ýarmakdan kıyın iş ýok. İlki dil ýarymyzdan soň olam söz bilen jogap beräýse ne gowluk bolardy. Bir owan ýaşullar onu ýola salsagam salardy. Ýöne bu gurrun başlap güýürmek ören agyr. Eýa oda. Bunsa hak berdiň maňlyny ýazyran bolsa hiç ýere gaçyp gitmez. Maňly ýazylandan gutulmak ýokdur diýip ata ahyr soňuny giň göwrümli otarly. Hak berdi bolsa bunu söýlen soňky eden gurruny ýatlaýardy. Bunu söýlen hak berdi, bir wagtda öňüňe üçin yaş garramada mı duşýadylar. Bil oýnaýan wagtlarda kän bolýardy. Harýadym gyýzlary suw degen gamşýal týd ýetişýär. Ýigitlerim olardan galmaýarlar. Bunsa 15 ýaşa çykan soň gyýzlaryň arýanyň balýygyna işýal gözellik bölejiklerini ýygnap öýlerini bede uğrayan dögürne girenden soň bir kesiniň duşşugy tarak etilen ýaly birden kesildi. Emma iki ýüregim bir gulakdan geçýärdi. Zoşkunny fiilin pete ýykkan edişi ýaly, bulan ýüreklerim pynhan ýere, bal ýaly füýüz gurrunlary, oýun dalaşa ýykkan edýärdi. Ahlas bilen aglasaň, sokur gözden ýaş çykardy edişi ýaly, pynhan ýerem, oýun dalaşam tapylyp durýardy. Bulan iň soňky duşuklary ikisiniň hem hiç wagt ýatlaryny çykmady. Bu duşuk atberdi ýa baralaryny gaçmazdan iki günem bolupdy. Bunsa bellerin ýeri ok degen maraly ýaltazap geldi. Hak berdi. Eger meni bilýän bolsaň, owadan götüril. Şu dakikaň özünde götüril. Ýene de urşa adam ýygyna mahanyň ýasawlary gelipdir. Sen olaryň öňüne düşüp gideniň görsem, men ýüregim ýarlar. Men bir ýagty jahandan gözüm açyp gitmeli bolarym. Hak berdi. Hayır etmeli, giyecek alaymagyň. Gunsanyň bu sözleri ýöne köýzansız, ýöne dile gelen üçin aýdyryp goýberen sözler däldi. Bu sözler Gunsanyň pisse dowdaklarynyň bagyt kuşy ýalyp çykarlardy. Akberdiň başyna gelip gonýadylar. Onuň başyna asmany ýetirýärdiler. Ömür boýu ýaşyda dar bolan ýigit üçin bu sözler balýar süýjüdi. Ay ýaly ýagdydy. Gün ýaly soğudy. Gyýyň sözüni terhoş ýaly bolup, ağzına açıp oğudan gözlerini kırp mandinlep durun hak berdi, güýçli golları bilen onu ýödüne çekdi. Gyýy onuň guzogyna tutulan guşuň ýüregi ýalyjak bol titreyýärdi. Şu sözler çykan ağzyňa döneýin. Diýip hak berdi, Gunsany birinji gezek owşady. Aýal bilen erkegiň pynhan gatnaşygynyň ilkinji ýadamy bulan ikisine melul etdi. Olar ýöňde näme hilem bolsa, tükönüksiz lezzetli bir zadyň durunlygyny, bu zadyň olar ýörelerine çekýänligini, barha güýçli, ynamly çekýänligini duýdular. Tiz aýryşmaly. Şoň üçin bu zat bekiziniň arasynda şo näme elimligine de galdy. Sen meniň gaçmak müstäýän bolsaň men gaçaýyn Gunsa. Sen şunu isleýäm. İslemek diýäň berdiň aýdy. Eger meni umydyň bolsa gaç. Eýdim gözlemän gaç. Bu wagt gaçan gutular, duran tutular. Eger ataganyň ýanyna aşak we koturşuny. Akberdi bu duşuň her bir kiziji kereketini, sözüni lezzetlemek üçin ýatlaýardy. Bu ýöňüne geçirýärdi. Eger men onuň diýenini etmän wagada garan bolsam,
Bu atlar görmeniň läşim. 4 gün haýsy derweziniň önüne guma bulaşyp ýatardy. Şo duşukda Gunsa ona umyt berdi. Joşun berdi. Täzeden jan berdi. Atagy bile hak berdi turup uğradylar. Öň kylyn ýyllaryn ýörediler. Öňden baryan atagy ýoly ortara berenne birden saklandy. Onuň ýydynyň pikire batyp başyny aşağı salyp gelýän hak berdi. Maňlaýan onuň arkasyna urdy. Atagy, "Oglum, o atdylar kimke?" diýip sorady. Hak berdi, ýaşulyň görkelerini uğruna etdi. Demirgatdan şoğurun içinden 5 tane atlı Ataganyň tamyny nazarlap atlaryny maydana sürüp gelýärdi. Ýerinden gelýänler türkmen geýminedi. Öňden gelýäniň geýimi garady. Başyna geýen zady da düşnüksüzdi. Bu ýerlerde odal görülen zat däldi. Oglum, sen tiz barda keýsanyň içinden geçip telega gir. Men garry adam maňa hiç saýt etmezler. Olary özüm jogap okaryn. Sen ýaş. Şoň üçin bulan gözüne görünme. Bu wagtlar sen ýaşyňdakylar göze görünmeseler, şondan gowsy bolmaz. Ataga sen ýeke taşlap gitmek namartlyk bolmazmy? Oglum, tizrek bol. Namartlyk, mertlik gurruny soň giňişlikde ders. Bu atlydan ýene nähili bela alyp gelýärni kim bilýär? Tiz bol. Başyň mutor. Yamandan boýuňy satyn alypdyrlar. Hak berdi, tamy gabatlap, gat-gat ýürep gitdi. Ataganyň gowlunyň içinde geldi. Atagy bolsa, tamynyň öňüne köwsek edip, çağırmadyk mehmanlar araşýardy. Ol atlylaryň sürüp gelişlerinden maň çykarmak üçin asrynlykda olaryň atlarynyň her adymyna syn etdi. Olaryň maýdarlaryna gelişlerini hiç şeýle galawut ýok ýaryp görünýär. Şeýle de bolsa atagy ätiýaji elen bermezge çalışýardy. Mehmanlar nähil habar getirýän bolsalardy, o habaryň öňüne mert durmak üçin ýöňüni taýýarlap urdy. Atagy ömrüne ruh adamsyny görmäni diýsek elbetde näde bolardy. Bigiň gogrumly, märekeman şadyan adam mudama haryzmyň özbek türkmen bazarlaryna gatnaýardy. Käte kelleri gyzan wagtlary derýa arkasynda gidýärdi. Elbetde ol söwda etmeýärdi. Al satarçylyk bilen meşgul bolmaýardy. Delli adam derli. Emma ol hiýwanyň 4 gülüň daşulyň aryp bazarlaryna gogrulýan, agyzyna saranda erep gidýän balyklar gowurardy. Aňarsyndan gün görünüp duran Mısıcık özbek nany bilen 2 gadak balyk ise, dabarasy dag aşan çaýhanlary barıp 4 çäýnek çaý içdi. Owa gelenne algaşyp öňünden çykan çağalaryna bir gadak türçüklük kemput alsa, onuň bazar işini gutordygy. Şeýlerde o her hili milletden bolan adamlar uşýardy. Ýöne olar bilen gepleşmeýärdi, tanyş bilişlik açmaýardy. Ol şu ýerlerde uruslarym kän görüpdi, emma hiç bir ruh bilen gürleşip halýada soraşmady. Şonuň şeýle taýyň öňüne girip duran, ýa-da 4 atlyly Bagdanow onu gaty giň aldyrdy. Bagdanowyň başyndaky gaşy öňe çykyp, gözüniň üstüne ýapyp duran papagy, ýerindäki sarymtyl köýnek balagy, gum renkli şineli, birindäki 4 barmak iýinli guşagy, gaptaryň asylgyna gany, Ataganyň gözlerini ören geň görünýär. Täze ýeren adamyň ýüz keşfi köpi gören Atagany ilk başdan ýetir etdi. Bagdanowyň sarymtyl ak gözi tekizdi, ýylmanakdy. Sağ sakaly bilen ýartyndan köpräk ýeni agyrmadyk murtu gyýsgaldy, gerçiklidi. Görüdi. Oğudun gök gözleri mudama ýylgyryp duruny meňzeýärdi. Umumyň bir ýüzi perişleri diýilýän ýüzdi. Oňa bir gezek nazaryň düşdi, ýene de nazar salasyň gelýärdi. Ýa-da salan nazaryny ýygyna çekip almak, başga tarapa sowmak kyndy. Ataganyň syýynlanmagynyň dowamyny geri netijesine göre Bagdanowyň ýaşy 41-50 arasyndady. Ýüzüne terseň ýaşýary. Saçyna terseň garry. Näme de bolsa, meňeden çakymdan känärler. Diýip Ataga kä gözüniň gyta bilen, kä gönläp, kä göz asynyň Bagdanow syýlap durşyna pikir edýärdi. Gönläp ýygyny kesmän seredip durmagy oluklyp bilmedi. Hey, şunuň şu adamyň pis häsiýeti bolmasa, adamdan sabyn edýän nerjet gylygy bolmasa, görne hili gowy nurany zat ekenini Ataga pikir ýumon seçilýärdi. Syýlamaklygyň ähli gurrumy göz açmasalyň wagt aldy. Bagdanow taýyň öňüne atyny zylawyn çekip Ataga edip bir salam berdi. Ýaşul at üstünde gezerip oturan täze adam bilen ikilläp görüşdi. Soňra onuň ýanyna adamlarla görüşip çykdy. Taňry mehman aljakmy ýaşul?
diýmek bilen Bagdanow atagany şenden aşa geňarlardy. Hudaýyň adynyň ara düşmegi. Bagdanowyň ýarty özbek, ýarty türkmen sözleriniň özüne ýüzülmegi. Atagaň dartyp durun damarlaryny birden gowşatdy. Täze adamyň has ýakyn, zany ýalyp görünýär. Alman näme taňry mehmany beter emalar diýip ataga jogap berdi. Soňra Bagdanowyň ýanynaklaryň öňüne özüni müýünli aldy. "Men agzymy açyp duran bolsam näçe? Ýigitler, atdan düşüň ahry" diýdi-de özü Bagdanowyň atynyň jyrawyndan ahlasly ýapyşdy. 5-6 adam arkaýyn oturýar kiçijik mehmanjay. Elbetde haly palat bile berilmänli. Ýöne onuň içindäki sıptalaryň üstüne atylan köňelek keseleň üstü zaýyň içiligiň arasady. Bagdanow biz aýa gelende "Assalamu alaykum" diýip girdi. Soňra özüni gereksiz etmän gün töre geçdi. Bir iki boluşum atagan göwünden turdy. Adamsyň murda öýe salam berip girmek, ýaşullaň gözüniň öňünde ägirt ýokary edeplikdi. Özüňe giren ýalyp, özüň arkaýyna kimde sadalyk gulalyp barmakdy, ýagşylyk alamatydy. Bagdanowyň her bir kiçik hereketini gözünden salmaýan ataga mehmanyň hoşal bolup gurdy. Ataga daş çykdy. Garaby barıp, aýal ogluny şoklaryp gol şermep hyzmat etmek tapşyrdy. 3-4 saat towuk kesip nahar etmeliydi. Soňra bir ýerdäk ähli işlerini tamamladym hadaplap mehmanjaya girdi. Ojuň ileri gırasyna arkadan tamir oturdy. Çay geldi. Gurrun kılıçıp başladı. Bagdanow ýuwaşy, düşünükli gepläp, ýylyň mundan beýle hal ýagdaýynyň nähil bolmaly barady. Ýöňde durun gadaply söwüşler barady. Daýhançylyk işini şu wagtlar haýsy zady nähil ünsüp bermeli bardy söýüşdi. Ataga Bagdanowyň her bir sözüni onuň agzyndan çykan madyna kakyp alyp, ýakazyndan öz içine goýup oturýardy. Üns bilen, uly höwes bilen, kän güýş tark edip dinleýärdi. Munyň bu sözleriniň gylly ýarda çyn bolundy. Ýylyň ýagdaý häzirkisinden müň hisse awadanlaşy. Ýöne öli muň sözüne inanmak bolarmyka? Meni Allah oturun bolmasyn. Hey ne evleýinde. Ýöreýte meni allymak üçin şunça ýol töküp gelýärmika. Ondan men muny çağıryp gelemok. Ýüzüne etsem ömür yaran sözlejegi meňdemeýär. Ýüri gaty nurana perişleri. Ah gürükli adamdan göz şeyli bularmış. Ey näme de bolsa, başa geleni görebermeli bolar diýen pikirler. Ýyllaryň şartlygyny atagan kellesine girip geçýärdi. Ataga köp pikirden soň ýüregine daş baglap dillerni. "Mene adyňam bilenmok, mehman. Ýöne gepurşuň maňyma oturýar. Ilki bilen şuna edip goýaýyn. Başga da sorap aňasyna ýetjek zatlam bar." Bagdanowyň ýüzüne müraýim ýylgyr şaýyrly. Aýdyp otur ýaşuly. Men adyma Bagdanow diýilýär. Türkmençe Hudaý berdi diýen manysy bar. Başga da sorap aňasyna ýetjek zatlam bar diýen sözleri birden aýdyp goýberen ataga tökünni. Onuň pikiriçe bir söz aýtmak islenmeli. Aýdanyňdan soň burada ýerine ýetirmeli. Bolmasa boljak däldi. Bir ýagdaý atagany aljaratdy. Şoň üçin öňkü sözüni ýumşatmak maksady bilen aýtsak adamdan çekinýär mehman. Men ýakyndan naşdan gulawma degen zatlar barada soramakçy. Belki de bu zatlar mesha gurrunlardyr, hele gıybatydyr diýdi. Näme de bolsa aýdyp otur, çekinme. Bizim ikimizin biri-birimize doğru düşünmemiz zarur. Sebäbi bir mundan beýlek bilişleşmeli. Biri-birimize iş tarjyp durmaly bolar. Ondan arada düşünilmeýän zat galmaly ataga. Ataga ýüregine daş baglady. Dilegelli, bilegelli diýilişi ýaly aýtsam aýdaýyn onu. İl arasyna orf adam ýemiş. Iýmediklerinem saby ne diýemiş diýen dogdow düşdi. Şu ýerarly ilhanyň ýyzyna düşüp guma göterilip bir nähil bolýar. Bu sözleň uğruna bir zat bamy. Bu söz ýyly ören agyr ýagdaý ýetarly mehman. Ataga bu sowaly berdi de berdi öli. Ýöne şu wagtda ýene ýöýärän pişman edip, inni bolsa tüýüp baska düşdi. Men beýle zatlar birden sorma neçe küýrek etdim. Bir adam öýüňe girip girmeke. Oňa sen adam ýeňiň diýmek gaty gelişkizelmi näme? Birazrak öwrenişenden soň soraýymda da bolman durmaz zahiri. Hey adam, neçe ýaşadyňdy? Gara şeýhü demenliň besbellidi. Ataga öz sözünden soň Bagdanowyň ýüzüne dogul turup ulanyrdy sak etdi. Oňa tarap seredilmedi. Ýa-da bir salim baska düşüp oturunan soň janyny barlamak maksady bilen göz astynyň Bagdanowyň tarapyna nazar saldy.
Emma o mihmanyň güzünde ýylgyryşdan başga zat görmändiň. Ýene de batylyny uraby. Ýüregi ýerine düşeni ýaly boldy. Bagdanow üçin bu howal täzelik derli. Bu howal ony siňek ýaly ýerdipdi. Şeýle de boldy. O sowukkanlyk bilen gaşyn sıtman, perişler ýüzüne mülayim güldürip sowap berdi. Hataga, bu sözler yer bilen göwüň arasy näçe daş bolsa, hakykatdan şolary ýar daş sözlerdir. Ruslar adam iýmeýärler. Gaýtan Cüneytan ýaly adam iýijileri, adam ganyny sorjyry ýegrenýär. Olar ýok etmäge halka kömek berýärler. Anlaryň özlerinden gorkup, iýilişine ýaýradan bu akla sığmaýan sözler hakynda men sana başga näme diýeýin? Ondan Ruslaryň nähili adamdygyny indi görüberersin. Hanyň ýalan sözlerine anap, halkyň guma gaçmagy elbetde gaty gynanyşdyrar. Biz olary owa göçürip getirmeliler. Ine şu işte. Ýan hakykaty olary dol düşündirmekdi. Heň ýaly fehimli ýaşullaň. Bir de edip biljek kömegi ägirt uludur. Sen nähil görýärsiň? Adamlyň gum içinde, baýlaryň hanlaryň, Bagdanow molly hanlaryň diýmekçi boldy. Emma bu sözleriň haklaryny sözüne gidip, hirak bulan gowmýady, owlaryň dolanyp gelip, daýhansyryp gile meşgulanmaklary. Täze durmuşa tarap amtylmaklary gowmy. Haýsy gowy? Sen şolaň haýsyny makulýasyň. Şolaň haýsy sen gowunyňa jaý? Wah mehman. Adamlaryň dolanyp gelmeklerinden hem gowzat dolarmy? Şeýle bolýan bolsa, onda men sözüme tutup ulak goý atagy. Meýrek owalardan özüň ýary ýaşullar, owryn dogryn guma gitdiler. Olar baryp öz owadaşlaryň arasynda wagt nedigat işlerini geçirjekler. Sen şu işden çetde durma. Meýrek owaryň ýylaty göçüp gelse, seninkiler o ýanyna galsa gowy bolmaz. Ilki bilen Rusyň adam iýmeýänligine, adamdan sabyn etmeýänligine özüňiz düýpli düşünüň. Ondan iýle bu hakdaýdyň. Alanmasynlar. Ýalyn söze uýmasynlar. Öz-özlerini helakçylyga duçar etmesinler. Ondan matagy. Täze durmuşy siziň iýiller alyp gelýänlerdiň Ruslar däl. Siziň öz ýoňda barýan edermen adamlaryň. Hey, türkmenler, özbekler, galarpaklar adam iýämiş. Adamdan sabyn edýämiş diýip eşitdiňmi? Eşitnärsiň. Täze durmuşy bir ýere getirýänler bolsa ine şo ýokorda sanan milletleriň edermen oglary. Hakikaten halka getirmek gerek. Beýatüz peýgamber ýaly adam eken. Dip ataga pikir ýurtdy. Aýdýan zatlarynyň maňyň oturmaýany ýok. Ol kellesine gelen ýene bir soragy derrew bermek makul bildi. Biziň ýitlenmeli bir ýerlere ýaketjekmi? Ulak ýurtlary berjekmi? Soňra olaryň täleýine ähir bolarka. Bagdanow öňkü mülaýimlygyny ýitgetmän bu soraga sora bilen jogap berdi. Bir nähil toslamaýa şuly. Atagy, ýene de gyssan aýdymyka? Ya men sözüme oňry düşünmedim ki diýip, içinden pikir etdi de daşyndan. Ya şiitleri Sibir diýen ýere iý berjekmiş diýerler. Diýip sözüne ýetip getirdi. Şu atyň özüne de bu hawalyny ýumşatmak, ýumurlamak maksady bilen, "Ey, mene muňa ananygam durmadym. Onu da gara janyny barlap göreniň mugda" diýdi. Ananmasam gowa diýersiň. Senin tamamı şeýledi. Ya şiitler yıkılan obalar dikertmek üçin şu ýerde gerek. Olar siziň ýaly pehimli adamlaryň gol astyny işleteler, köp iş ederler. Görýäňmi? Ýöňde dağ ýaly işler dur. Halkyň başyny jemlemeli. Huzurklar dikertmeli, ýola salmaly, köp ekin etmeli. Ýylyň şu wagtynda näme ekip bolýan orta ekmeli. Bokurdokdan geçýän zat bolsa ekip bermeli. Ilki bilen halkyň garnyny doýurmaly. Ýylyň içinde sowatsyzlyk belasyny ýok etmeli. Iň bärkili şular. Ondan bir adamlaryny Sibir diýen ýere iýerip bolarmy bolmazmy? Hani özüň bir pikir edip gördi atagy. Ýene de men özüme sallyk jogap bermeli. Dip atagy gozundy. Bu zatlary etmäge adam ýetäýse de bolýar. Başga ýere adam iýermege beýlede dursun. Gaty mamly gurrun. Dip Bagdanow atagyň sözüni täsdikledi. Bir gaýtam, berleri täze adamlar çağırmakçy. Bir ýerde gaty kän kömekçi gerek. Şu wagt bile düşünjeli her bir adam ulu kömekçidir. Bagdanowyň jany paýdany sözlerine, gepin manysyna täze düşünýän bolsam, inanmalyk mümkin näle. Onuň ehäňiniň inanryjylygy aýdýan sözleriniň gön ikesse güýçlidi. Atagymyny duşundan geçirmän öz ýanyny bilýärdi. O Bagdanow öýlerini, "Mehman aýyp görme. Men derrew howla çykyp geleýin.
Sen biýitler bilen saýçy ber. Bolýa ýaşulyp, Bagdanov arkaýynlyk öňjüňil köze jogap berdi. Öýleýden sözleriniň atagan kanagatlandyrynyny duýmaklyk oňa ägir tulugy iç berdi. Aleksey Aleksandrovich Bagdanov beri gelmäke. Ata hakyna ýanynakylardan, raýonyny onu tanaýan adamlardan dolu maglumat alypdy. Bu garyp emma iň öwrümli, berint göwünde adam oňa öň kısa kelişinden gowy ýarady. Hakkalyk iň döşünün iki bölünip duran ýaşulynyň daşky görmegi epey typaty içki maniýetiniň dogry şekli ekeni. Men muny elden tapdyrmarym. Beýle adamlara dostlaşmak adamyň mertebesini götürýär. Sada ynanjam, mehriban adam bolar demeli. Biz munyň bilen gatymydy işleşip bilerdi. Diýip Bagdanov öz ýanyny dogry netije çykardy. Atagy bolsa jaýdan çykylmadyna kelege baryp özüne garaşyp, mün hyýaly başdan geçip oturan Hakberdiň ýanyna çömmeldi. Oğlum, bir adama gelipdir öyle yerine Hudaý köp görmesin. Biziň maňlaýymyzdan diýräjek adam bolarly. Hani ýör, men seni oň bilen tanıştyrayyn. Bir ýerde wagtyňy bir derek geçirip oturma. Gaçar ýaly hiç tat ýok eken. Gelen mihman hakyna azajykda bolsa bir zat eşitmäge intizar bolup turan Hakberdi. Ataganyň getiren ýagyş habaryna çenden aşyp berenni. Şeýle de bolsa, ol ýedil çapyr kesmek kem görmedi. Ataga, ağlanyan olayma? Toru düşen olayma? Bütün durkuyla bir tarafa yıkkın eden ataga inni yenek verirlerli. O Allah bir cevadama men deme ya oğlum. Perişte yar adam. Bardı yerli Allah seni yakidayacağım olsa yanına akılar Türkmen. Ansat yerlen vermez oğlum. Gördü ataga. Sen köyüne gidip yamanlığın üstünün barın yerime yardımı düşenu. Berekella oğlum. Sağ ol. Yine de bir aydın zadını aytsama mihman zaya menden ön algap barzana gözüm yetip dur. Deyip atağa takkarını terkilledip lok edip güldü. Hakberdi ullokan odun güldürünü yaldırıp atağın yüzüne umut etti. Atağa Hakberdi'ni beğendirdi. Gumaga senden izinden gitmeli ya. Oları ova alıp gaytmeli ya. O bizden beter kıssan ya. Hakberdi zıvı yerini turdu. Atağa güldü. Gökteki direği yerde koğuşan Hakberdi atağının getiren havarına şenini açıp beğenni. Ol telekte oturun yerine ne hiledip damla uyusunu açıp borka. Men o yere gidip gelmesem, onu sanın halini bilmesem olmaz. Onu men erkek olmadığım. Men her edip yetip edip o yere gitmeliyip, öz yanından belli bir netice veripti. Ene, atağanın mihmanın getiren havari. Yöne gül yaş şiirin yüreğine, gelin mihmanı anam yenip, onu ornaşmanı sün. Onun bu vaatki begeniz doğru değerli. İkinci saraptan oldu. Bu havarın onun bağıtının açılma için ullokan yahmeti vardı. Emma, gen zat, hemmesi el yüzüne kızat yali, katı yakinen görünüyor. Yok, bunun sonunun bir emması bağdır diyen, anamsızlık onun yüreğine ki, yanı sağ bir uğran anamı berkidip bilmedi. Şehirde orta oluyor diyanın, hani bağıtı orta inap görülüyen kararı geldi. Ata Hakberdi'ni mihman zayını getirip, Bagdanov kim onun yanına akıllı tanıştırdı. Hakberdi'nin önüne çay koydu. Bir bizim, oğlumuz yağlı adam mihman. Yaşlıktan, Ateneden galip, onun işini edip yürün yigit, yer tuğu yok. Yigidin daş görünüşü dayıoğlu, akıllı gözleri Bagdanov'a yaradı. Hakberdi orta atağanın ilk boluşu yali, bir gengeyimli, gengepli, umuman gen adamdan gözünü ayırıp bilmeyedi. Doğurdun mu? Yürü perişteli adam ekenleyip, sahiç oturuşuna öz yanından belledi. Yigit az ipleyedi. Bagdanov'un köprek yapıcımını üstleyedi. Atağa doğruma çekti. Tağımın naharın başında yüzü manili gurrun eğri üzülmedi. Atağa da Hakberdi de Bagdanov'un nahara Bismillah deyip başlayışını haradılar. Sonra onun çigit diyalca kedicik hareketinin gözden saptırman üns verdiler. Nahar ilp bolunun son o minedlerine Bagdanov'un elini sakkarına getirdi. Bu arada Atağa da Hakberdi de has ullokan kâtir alırdı. Yine ona çayalındırından son Bagdanov Hakberdi'ye öldürünü. Hakberdi, men yokorku oğulları barmalı. Eğer umu içeğisinin olsa, uzak bağlar onu rayona var. Beni tap. Halen vurun şöyle dersin. Hakberdi beğeniştik hem Göğüncan cevap verdi. Sebep onun damla gidip gelmek ardu her dem sahibi üçtünüyedi. Men o yere gitmeden bolacak der. Men yüreğim yağırıp var ya. Bağdır bunun giyeceği koyma. Mihman, iyi vereceğinsinin orada. Bartarından Bagdan hoşlaşıp, uzak bağdır günü Atağanın da mihmasılık ilmini hayiş edip, yokarku oğurlu uğradı.
Olar owanın taamlarynyň, agaçlarynyň arasyna siňip gözüni ýitýän çaýlar Ataga bilen hak berdi. Olaň ýyldaryny seredip durdular. İçeri girip öňlerini täzeden saýarlar. Ataga zat sanaklary ýygyna mazgeren aýaly çykyp gelenden soň hak berdi öýlerini. Hudaý berse guluny getirip goýar ýoluna diýilşi ýaly. Ýöne oglum, o ýerde ahmal bolmagy, o ýerde her wasyan gadamyň hatarlydyr. Sen göni oduň içine barýasyň. Hey Ataga, maňla ýazlaryny görüp berýärsi. Ýazrandan gaçyp gutulup bolmaz. Hak görüň oglum. Ýöne Hudaýynyň tamamyny göli ýeşejiňi berkire ýazyp baglydy diýlendir. Ataga, bazyr buny gala bile gideli. Ýanky mihmanyň ýanyna bile baraly. Eger men damly uykuny gitmeli bolsam, özüň ýola taryp goýar. Uy oğlum, on gurrumu näme? Elin zuradorun, hiç tadan gaýgysyn etme. Inne oğlum ýagyda ýalana şatyber. Bir salam oturundan soň gurrun täzelenme. Mehmana men göwnüme ýarady oğlum. Sen neçik gördün? Ataga. Göwnüme bolmasa, Hudaý garip gasarlaryň naglasyny eşitip, badam kömegi berenýär. Eger borsun hemme şeýle bolsa onda bizim bagtymyzyň getirdigi şu. Oğlum, adamlaryň hemme sürüdäki goýun ýaly bir meňzeş bolýan näerler. Dip Ataga Bagdanowyň arkasyny tutdy. Senin türkmeniň näme bir meňzeşmi? Ey töwereme. Şu mihmanyň özü de ulyla baş bolup biljek. Hudaýyň özü herne şoň ýüregini düzgün saklasyn Ataga. Gün batmadyň ýoňy syrady. O adamlar Ataganyň öýüne ýyşyp başladylar. Olary Ataganyň öýüne täze gelin adam haýsy gulukdan göçýäk diýen mesele öz öýlerini arkaýyna turtmady. Çaý içip derler, ozakdaky oduň aşygyna maňlaýlaryny ýyldyryp, gözlerini giýiňden açyp o adamlary geň adam hakyna. Onuň ýyl halkyň gününe ýüreginiň awaýanlygy barada Ataganyň aýdan sözleri ünsürediň dediler. On aýdanlary şunmy kadip bir agyrdan soradylar. Men agnanam. Anamyz ýaly da görmedim diýip Ataga jogap berdi. Sen anan bolsaň, bilen munannygymyz Ataga diýişdiler. Adamlar bir garış belende galan ýar bolup, horaz gıygırmazdan sehel ýuňdar gaçdylar. Şeýle de bolsa, Ataga şol gece aýda bolandan soň, Ullukan ageşigini atlaryny. Beşek at ýarly, oňut gezeri bardy. Üstündäki ýola üçin ýad etmeýärdi. Ony ul ýola taryp başyny gowşatsaň, ol hiç bir awarsyz bizardy ýumşak gederine gider otururdy. Ataga adamlar gaýdyşandan soň, Akberdi öýüne gidenden soň bir hildişniksiz ýagdaýa düşdi. Onuň giýin göwrümini howsala aralaşdy. Allah weli, men o adamlaryň öňüne ul geplen ulaýmaýyn. Olar çykkansa ýagdaýa salaýmaýyn. Ýene de üstümiz gapyrlykda basaryn ulaýmaly. Akberdi bir şäherde allaw edip, Siber diýen ýerden çykaýmasyn diýen ýaly pikirler onu ýeňillik bilen ýumşak düşükden turuldy. Ataga tahyýatyny çykaryp, gellerini typara oturuşuna. Men bir gelin, geň adamyň erteklerine gaty saltynanam. Şunan jaňlygym derarly, men ömür boyu ağzym bir şey gelýär. Ýene de ağzym mişäýmedin. Hudaý haklaryň herine çykdy bolsa, janyny barlap göreniň gowsy ýok. Men töwerek taşyň ýagdaýy bilen tanışmasam bolmaz diýdi. Oň ýüregini dolduran howp bara güýjedi. Ataga tahyýatyny giyip, gapdannak sokoýlaryny ýerine ýetirdi. Keýwany, hay keýwany, hany nurany ýüzüňe buraşyp töwereňe ýalkym saç. Aýaly gorjany, aňatyna bakyp etdi. Bu gorj Ataga ýakmady. Heley tur, gorjany tap, men täze donumy getir. Aýaly gözüni açdy. Kaka, düşürýämiň ýa-da tur tamagylap ýatma, zatlar taýýarla. Bu wagt nire gitjek? Ayağımın yeten yerine. Teyil bol. Ol eşeğine minünden son şeyle dedi. Keýwany. Sagaman otur. Men aňarsa 2 günden dolanyp gelerim. Soran adama bir yerde gysgagly bir işi çykdy diýip aýday. Hiç çyklap oturma. Ataganyň ageşegi hiç wagt öz ýerinden şeýle edecek görmärni. Eşek 2 gece gündüzläp ýarym as ýarym dok ýagdaýda Atagany tagtanyň köp oguryny aýlap çykdy. Ataga ilkülen işmar tapan owasyna baryp daň ýatyrybereni öz sakallaşyna öýtdi. Bugunlar adamlar hiç tad görmeýärdiler. Şoň üçin sakallaşy Atagany uly hurmat bilen garşylady.
Olar göýük şaýyň başyny işlerini döküşdiler. Hany takarlaş aýdy otur. O arada näme görüň we? Horoz hemme ýerde diýenmeýger ýa ata. Bizde dowr üýtgeşik zat ýok. Bizim başymyzdan sizin owaňyzyň başyna düşen günler geçip dur. Sizin owaňyza tawtadan nurany ýüzli urgen adam geldimi? Geldi. Ene gedil şu sen oturun ýerinde oturdy. Ýaryny atlylarym bar eken. Ene boldy. Şol adam men käde bardy diýip ata gonsul edildi. Men bir ýere gelişimiň diýip sebäbim şol ýerarly. Han owadan götürlenine orf adam ýemiş. Ýemediklerim saby ne diýemiş. Ýaşytleri seberdiýen ýeri iýber ýemiş diýip zar çekdiripdir. O gelen mehmanyň şu zatlary ýekgil edýän taraplary boldymy? Hey bir zat aňlamadyňmy? Ataganyň sakallaşy uluzan bir güllü. Bu zatlary men hem ola adamdan sorak gördüm. Ola beýle rat bolmaz diýip ikegininden gumy soguryp otyr. Sen oň sözlerine ynanmaňmy sakallaşy? Onun dili bir zat diýip göwüni başga bir zat diýen bolaýmydyn? Ey ýok ata. Men hem gaty sen adamlaryny görün beýle zat atylmadym. Ondan men dün Tağta da barıp gaýtdym. Oladym bir näçe türkmen özbek galpak ýaranlarym bar eken. Olarym gördüm. Ey tuweleme o adamlar eken. Meni gaty syladylar. Ýan gurrunlary men olardan sorap gördüm. Olar aýtam gülüşip ýediretdiler. O ýanlaklaryň içinde göwürlüp ýatşyňyza ertek hem döredip biljegi kenenirdiler. O diýen adamlaryň ýüpüniň üstünde odun goýup boljakmy? Ey ata. Olar öz musulmanyň da. Ondan özüň ýatda turdy, pikir ediber. Diýip ata sakany hypylap goýurdy. Soňra öz sadalygyň üstüne gülýän ýaly. Tüýsüňe syzyryp güldü. Sakallar. Men ondan "Sen adam ýanyň şunyňmy?" diýip gösün soradym. "Näýil bolupdyr?" Sakallaşam güldü. Men hem soradym. Ýöne ata olar akıl ýetirip bilmeýän zadyny sorasaň ýamana görmeýär eken. Ýaltanman düşünýär ekenler. Ona gepim ýok sakallar. Endi sen maňa aýt. Sen şu zatlary ýüregiňden ýamyň. Bir aly o düşbýärni olaýmaly. Onun sakallaşy bir näçe wagt ýere bak oturundan soň şeýle diýdi. Ey ýok ata. Mene ananýan. Biri halka allymakdan ulan görjegi näme? Ondan bir zatlaryň uğruny bir zat bolsa, o tawtadaky musulmanlar oň ýerine düşüp ýörmezdiler. Mene anany bermelimi kädiýän. Ata mamlu gurrun diýip bu duşukdan edilen gurrunlardan ýetýär çykardy. Ol şaý nahardan soň ýene-de ýola düşdi. Eşekli ak sakally görmegi epey ýaşuly uşak ogularyny. Hoja kümmedi. Asmamy da taryň töweregine ogulary. Gozuk ogularyny ýaltanman aýlanyp iki günden soň owasyna dolanyp geldi. Şundan soň onuň ýüreginiň howsalasy batyrdy. Ol özüniň huzurluk işiyle meşgullanıp her gün täze zada garaşmak bilen, umyt bilen, arzu bilen ýaşap başlady. Akberdi şol gece atagaňdan çykyp ýatar wagtlary özü aýyny geldi. Görüşme diýal ol naharlydy, goýok şaýyp köpüşipdi. Garanky gecede başga edere işem ýokdy. Ol düşüň harlyda agraslyk bilen düşüň üstüne tüýündi. Ýene-de geyinip turup gider geldi. Kimim bolsa biriň ýanyna baryp tükönüksiz gurruma başlady. İçin döküz geldi. Inidan hoň baryp birini oýatmak ustyp görmedi-de arkaýyn ýatmak ýüregine dugdy. Durmuşyň bugününden alynan täsir ölen güýçledi. Akberdiň pikirini dek durulmany işledýärdi. Göze uýk gelmeýärdi. Käbir adamlaryň boluşy ýaly uýklap bilmänne Akberdi düýbinden gaharlanmaýardy. Gaýtan bu uýksuzlyk oňa lezzet berýän ýaryp göründü. Şeýle bolmasa öderli. Magdanowyň özü bilen atagy bereden gurrunlarynyň ajaýyp köp zatlar wady diýen durmuşyň ýygy gelýärdi. Gündüz bu gurrunlar edilip oturka Akberdiň gözüne gunço ýygy-ýygydan görünüp gidýärdi. Ýergüm görünüp gidýärdi. At düýede görünüp gidýärdi. Şu zatlardan soň göze uýk gelmedi elbetde. Tebiýe gatdy. Tağta Revkomynyň başlygy Aleksey Aleksandrovich Bagdanov bilen bolan bugünkü duşugy eden gurruny Akberdiň gözüniň öňünde henüýe çenip görülmege beýle dursun. Hyýaly da gelmedik täze bir dünýä açdy. Bir täze dünýä. Ýaş, güýçlü, ýeterden menden wagt bolan ýegidiň ähli pikirini, hyýalyny ardugyny özüne çekdi. Batrakly ýer suw beriljek. İş maly ýary zerurdatlar beriljek. Doğruluk etmek, adam horlamak diýen ýalda atlan soňuna çykyljak.
Bagdanowyň ýarym türkmen söläp ýarym özbek söläp aýdan bu sözleri şu wagtlar kellesine gelenine hak berdi inanmajak boldy. O beýle diýen näme bolaýmasyn? Bu sözler men duýuşmak girenler. Ýok. Mehman şeýle diýerine atagy, baýlar öýe ýerlerini ansatlyk güle bermeseler gerek. Şeýle bolandygyna nähil bolar ka diýip soragy merk taýry. Onuň bu nähil düýüş bolýarmyş. Ýok, bu düýüş däl. Bu bolan gurrun. Mehmanyň beren jogabym ýadymda. Bermel bolarlar. Näme üçin bir adam 3-4 tanap beri, şoňa ýeterlik suw eýle oturmaly. Başga bir bolsa, bir dawan ýerde, bir urt suwsy gapydan gapy entep bermeli. Onuň munyň gapysyna hyzmat etmeli. Däbi hökümetiň tutýan ýoluny görä, beýle zatlar düýünden ýol beriljekdir. Mehman agy. Son ýoluňa biriň ýarlar üçin tüýüs der waýs ýol ekenini, hak berdi gözlerini giýiňden açyp arkan ýatşyny pikir ýurdy. Ýöne böyle. Ata bawlymyzda hiç zat bermeýän ýer tuwalan adam bolmandyr. Ondan bugun bile ýer tuw berip ertirem, mehman tawta galasyna öýüne gaýtsy. Bile berilen ýeriň hakyky ýeri gelip ony elimizden alaýmazmyka? Biri ýerini çykaryp kowaýmazmyka? Meýle daýsa, bi hiç zat meňdeş bolmaz. Ey görberýärse. Ýewle gelen zady eger ýal ýegiňe alyp çekse bolarly. Bagdanowyň sözlerine dogry inanmak ýadynmazlyk barady. Hak berdi de ataga ýar kän pikir etdi. Inanmak bilen inanmazlyk kän gerek terede salyp ölçäp gördü. Terediňiň iki tarapy hiç gaçan deňilmeýärdi. Kän gerek bir tarapy agyr, beýlek tarapy ýeňil, kän gerek de tersine gutuşýardy. Hak berdi terediňiň inanmak tarapy agyr gelenine bir hil ruhluny ýalyp gidýärdi. Ol barha terediňiň şo tarapynyň agyr gelmegini isleýärdi. Gize, garankyzay, yekelik. 25 ýaşly, görmegi, güýçligi üçin giýiň düşekde ýeke ýatmakdan aýrylgan zat ýokdy. Bir ýagda ony kemsizdiýärdi. Ýeriň içinde onuň dilini kelte edýärdi. Şonuň üçin dowam edip duran bu durmuş hak berdi üçin häzirki ýatan zaýal garankydy. Ol hakyky durmuşa suwsapdy. Göwüni gunsan isleýärdi. O ulekläp gyýy saklamagy edýärdi. Hudaý halap, mehmanyň aýdan geläýse, ýer tuwalaryň. Şeýle dilim gyýsy bolmazdy. Ýeriň içinde müýünli ýal bolup, başmaşak salyp ýörmezdim. Men näme dogry, mehmanyň sözüne uýuýyn. Indiki tälim oň eline tapşyraýyn. Mende başga hiç şeýle çykarga ýok. Mehmanyň sözleri ýürekde umyt döredi, hyýal döredi. Ya bagtmaşlar, ya da gulu hyýal öldüripdir diýenler bolar. Hak berdiňiň ýüregine birden agyr howp aralaşdy. Onsanyň nämelim ýagdaýy ony agyr gaýga garlyrdy. Ol goltuğundan gop beren ýaly birden düşüň üstüne dikeldi. Haramdadylar. Onu birden ele saran bolaýmasalar ýagşy. Ezir nasar, helak bolmaýma bilseýdir. Milagy ezirli eden bolaýmasa ýagşydyr. Garankyň sinne, gonşa onuň gözüne her hil bolup görünýär. Birden görseň, beren kum gerişleriň üstüne çykyp, demir galga umyt bilen bakýar. Hasan bu şirka kak berdi diýip, odan ellerini gowa tarapy diýär. Bir görseň, beren turuq bilen leýle kakýar. Gel oglan, gel oglan. Gelle, hemra bol oglan. Sensiz maňa bu dünýä teýdeminler, bil oglan. Gonşa, şu kysypatda görnünni. Hak berdiň iki ýerine bir ýere gelmeýär. Meherden dogry ullukan gözlerinden akly gyzyl uçkunlar tasyrap gidýär. Emma şu arada hak berdiňiň gözüniň öňünde ýene bir görnüş peýda bolýar. Ine gonşa garyň törünni. Gözüniň öňünde sag halyna ketel bolup ýatyr. Muny bilýärler. Anygyny ýetýärler. Üç atly gelip Melaganyň öýüniň öňünde dur. Sakal murty göskün aly göz, gara ýüzi hyýrsyz bir ýerde bolsa, gara köpek ýaly bolup ýürüp içeri girýär. Sen näme? Adamlar allap ýörgän haram zady. Dip Melagany ýaraň gununa urup ýekýär. Gunsany ýörgün şöwül alyp çykýarda atyň syrtyna daňyp ýekdi. Öýünetip ýanky gara köpege meňdeş adam, gunsanyň haýyna waýna garaman, onu gabyrdyp keşäň üstüne basýar. Açyljak bolup duran gunsa solýar. Ýok, ýok. Dipak berdi oturan ýerine ýokut durýardy, gapyny şarkyladyp asyp taşykýar. Onuň demi-demine sygmaýar. Dem almagy howa etmeýär. Sıpanyň üstüne ýödüň goýýar. Şu ýagdaýda bir näçe wagt geçenden soň bahar giýjesiniň howk howaty onu aýngardy. Ol bir görse, meýdanyna sıpanyň üstüne oturýar. Ýok, beýle bolmak akrasyjak zat däl. Muny Hudaý görkezmesin. Dogrydan bir ýerde geň zat ýok. Bu zatlar bolaýjak zatlar. Men bir ýerde şeýdip agyryma siňek gondurup ýörsem, o ýerde her bilen ýüze çykmagy geň däl.
Mihman bana damla yibereyin, düye vereyin, yara vereyin neydi. Bana bunun başka neyme gerek? Şeýil ağır derdime derman tapan, şu mihman bana yöllüyhe. Men on ayağının aşağını toğrun bulurun. Ertesi, uzak bağlar diýilen giyeceğim, hak berdi şeýle geçirdi. Atağı ikili gün doğmaka, tağtan yoğuna düştüler. Gün süýrli peskin wagtları. Atağı öýlen hak berdi, Revkomyň tağta galasynyň edil orta arasynda. Bişen kerpiçden sarılan ullokan zaýym öňüne gelip eşeklerine düştüler. Eşeklerini daňyp arkaýyn borundurynyň soň ýene de Revkomyň zaýynyň gapysyna peýda bolurlar. Biz aya giyip sıkıp yöründüren hiç birini sürmen, hiç birinin yüzünü de seyretmen. Atağı hak berdiğini izine tirkep, gününe vurup qarap duran ulu kapıdan girdi. Yeli yaraglı, gazal yüzlü, gava telpekli bir yigit atağını yolunu kessedi. Kimin yanına var yan yaşulu, dedi. Atağı, arkayın sürüp gün sakkarını fipalap cevap verdi. O ne hili kimin yanına? Mihmanın yanına var yanınırsa, başka kimin yanına vursun? Gava telpekli, yaşulun kimin yanına var yanını düşünmedi. Son suyunu yan vermezge hengine, o ne hili mihman, deyip soradı. 3-4 günlükte bir de mihman olup kaydan adam da, şu tağıtı vilayetin sonra oturun, sizin in vuruyorsunuz. Yaraglı adam, epey yaşulu men oynap başladı o deyip fikir etti. Onun burnunun uzusu mıdır oldu. Mihman meduan başka yerden oldu. Bir iş yeri, Revkomyň zaýy, bir yerde mihmanam yok, mihman alınmayaram. Bir yer ulidaran zaýy. Bize şu zaýym gerek deydi de atağı. Birden ulu aradan aşağılığına kalıp, başka skala tapman hak berdi aydınlı. Ey hak berdi, bine hediye oldu. Ya o bize ağırlap kaydaydım ka. Ey o beyletse adama aha salm etmeye, yürü perişterli, katıp yahimli adam men diyadi. Bize de hak berdiğinin ne sögündep göğünne beslap geliyen umuydu, üdürünü yar olup gitti. Ruh üstü, gözlerinin ön garan kırap, iyinzikler tanırdı. Emma ol, yanı ağzına sıppırda diýmek solup barýaka, yaragly hih edip içini çekdi de, bir daha ýadyny karan ýaly boldy. Şeýle Bagdan gerek guraýmasyn diýip ihlas bilen sorady. Ha bolay, ýedil ödül aýtdyp ataga bilen hak berdi birden teslendiler. Olaň gözleri nurlanyp gitdi. Arka tapynan ýaly boldular. Yaragly gazyl ýüzlü adam, "Ene, şu därdi bile gidim. Sağ tarapdaky en soňky gapyny açyň. Bagdanow şu zaýdadyr" dedi. Ataganyň da hak berdiğinin de Revkomyň gyzyk kerpiçden sarılan zaýyny birinji gezek gelişlerdi. Zaýyň özü ýaňy ýakyny sarılyp torlupdy. Şonuň süýüne porna bişen kerpiçde şölen dälir, giň aýna gapylar, ýalrap turan demir tutuwaçly gapylar. Elbetde biziň gahrymanyňyň akyny hayran etdi. Ikisiň de bu zatlary görüp, bu hakda pikir alışyplar gelýärdi. Emma başga bir zat. Bagdan bilen tegrek duşmak gardygy olary gereginden artyk aradarynýardy. Däliniň içi yaragly, yaragsy, ýeri kagazy, her hili geýimdäki adamdan doludy. Gapylary diýini ýokdy. Jygyrlaşyp bir ýer açylýardy, bir ýer ýapylýardy. Käbirler bir gapynyň öňüne gelip, "Gireýinmi, girmeýinmi?" diýip göwünlerini börüp durýardylar. Käbirler gapyny bat bilen açyp, gözi ýok ýar giýip bilýärdiler. Atagy ilk wada ýörýänlen, bazary şu ýere göçürüp getiräýdilermi käler diýip pikir etdi. Emma adamlaryň aradaly görnüşleri bazary süren kamýengdemeýärdi. Ene, şu görnüşün özüde düýesini ýitiren ýar bolup barýan, ataganyň ýygyna düşüp oturan hak berdiğinin gonuzuna gorguýady. Mehmanyň üstü de uly hümerdir. O meni bugün ýola salyp bilmez. Mene gaty çykkan ýagdaýa düşdüm o diýip öýdüne käýinýärdi. Ol bir pikirini ataga da aýtmak isleýärdi. Ýöne göle häzir arkaýyn gürleşmege däl, arkaýyn ýöremek mümkin. Ataga bir hak berdi, salyp beren gapynyň öňüne on mäşe goly howlukmys aladaly ýynjylyk adam otyrdy. Bagdanowyň gapy bolsa bir açylýardy, bir ýapylýardy. Takkary döşünde iki bölünip duran epey ýaşuly. Bagdanowyň ýanyna girjek oturunyň bir wada systyny batan ýaly boldy. Oturunda oňa derrew taňry salam berdiler. Ataga oturunlary "Urgunmy, saglykmy?" diýip ýüzüne ugranyň gap açyldy. Bagdanow bilen Ataga ikisiniň gözleri kaklaşyp gitdi. Ataga ýörgekden gelip hak berdiğini ýeňinden tutdy. Mehman "Hol ha, otur hak berdi" diýip elinden tutup ony gapaga garşy çekdi. Ony ýansa içerden "Gelin, Ataga, köp garaşdyrdyňyz" diýip Bagdanow seslendi. İkisi de şobada, garaşyp oturunda çiğip ýaljygym ünsürmen, körsep içeri girip gitdiler. Gapynyň öňünde oturanlar, bu buluş göwünlerini yarım andan geň galaşyp, bir-birleriň ýüzlerine bakışdylar. Gapa goly oturan biri, ynjan ýaly gaşyny tutup, hiç kimi ýüzünden umumy sorady. "Kim aýt bular?" "Ýa garaşyp otur, bulary içeriden çagyryp alýarlar. Biziňem häzir içimi ýitip barýar." "Ýa şula ha Ataga" diýerler.
Ýöne o ýigidi tanamadym diýip ýyrakdan bir jogap berdi. Ilki sonra weren kiýinlik gorjanlydy. Ýonky ýagdaýyna gelip näçe gyssan ýanam bolsa takdyra ten berip garaşyp oturmagy dowam etdi. Ata öyle hak berdi içeri girenine. Bagdanowyň başynda 7-8 adam vardy. Revkonuň başlygy olaryň kagyldaryna gysgaly gol çekdi. Käbirlerini başga bir adam ýanyna barmak etdi-de, tähir wagtyň içinde zaýyn içine uzatdy. Daşarda oturanlardan bir kısa kapyny açdylar. 20 ruhsat soradylar. Bagdanow storuň aňarsyna ör turup oradan haýyş etdi. 5 minut garaşyň. Häzir özüm şagyryn, köp garaşdyrmaýyn. Soňra ata öwrün hak berdiň ýanyna gelip oturdy. Hem bir ady taýin etdim diýip hak berdiň güýçligini ýerine goýdy. Garawmy umut bilýän bir adam tapdym. YouTube Mirasym kanaly. Ýöne sen çık. Şu gün garaňky düşünýän ýolda düşüp biljekmi? Bir begenişde bardan soň ýüregi ýerine gelip damarlary gowşan hak berdi, guzurly jogap berdi. Mehman, men hut şu wagtyň gözünde de ýolda düşüp biljek. Ýoly ýolýaýys diýipdirler. Gitmeli eden bolsaň men häziriň gözüne ura bereýin. Eşegimi ataga gider. Olam men uratmaz geldi. Ataga aradaly bolsunlar. Mehman, gariplik görsin. Bu tahirin ýanyna 7-8 sany dagaradan başga da ýokdur. Gariplik köp gadal ýözli ýigitleň ýüzüni ýere salýar mehman diýip uludan demlerler. Hiç taýdan gaýyn etmeň ataga diýip Bagdanow ataganyň daýynyň üstüne goýup oturan eliniň üstüne öz elini goýdy. Hemmesiň bir alazy bolar. Dogry hemme zat düzüllü. Ýemi tem saýt emmäki de ýorgolny şogam. Kim dadyny goýmadyk kakdyýan. Ataga rahatlygyny. Berekella mehman. Eliň gözüň dert görmedin. Hudaýdan gaýsyn. Onda bir mehman hak berdi bile awşyma senine galada aýlan saýlan eder. Sen öýde işiňde boluver. Gapyda da garaşyp oturan adam ken. Aleksey Aleksandrovich oturan ýerinden turup mehmanyň garşysyna oturujy geçdi. Olar bilen ýüzbeýiz bolup oturanyň şeýle diýdi. Ýene ýörne oturna men mehmanym bolun. Häzir men aýalym öýde size garaşyp otur. Men ýanyňda adam oşoýun. O sizi bileltir. Menem ýene 2 sagatdan işimi uturup baran. Bolýarmy tagy? Elbetde özüne ýüzlenilmän üçin hak berdiň gowuny hiç tat gelmedi. Ýanyňda ula adam barka, onu ataga ýaly adam barka, ýaşullar görüň edýäki. Gapdalan at goşmollarlygyny hak berdi gowy bilýärdi. Şoň üçin ol bu gurrun üçin özüne hiç şil jogap käsip duýman. Gaýtam ataga näme diýerkä diýip oňa ýöne etdi. Ataga hakany diýip bolap goýberdi. Mehman şagyrlyň ýeri bar, oturdy oturma diýipdir. Ýöne göri erkek süýe barıp oturmaly. Özüň bilen gidibereriz. Biz soňra sen üstünden gelýärsiz. Ýok diýip Bagdanow ýörgekden geldi. Barın, ýok man barın. Menem tiz barın. Aýalym garaşyp otur. Oň gowuny galdyrmaň. Siz muny geňem görmeň. Her milletiň özüniň kadasy bar. Bir zatlar bize geň görünok. Aýalyň gowuny bolarmy? Onu galdyryp galdyrmaz ýaly. Öýde tapylgysy gowy adam ýalym görüp aýalyny ortaga atyp berip bir ýyl maňyna batany. Aýalynyň gapy gördi, gatardar otururdy. Oň mehman meduwanda näme işi bar? Hey men kıyın ýagdaýa düşdüm o. Diýip ataga hak berdiň hara isleýän ýaly oň ýüzüne etdi. Hak berdi aşak bakyp oturdy. Onuň haray bolmajagyny görýän oň ataga bolýar mehman. Han adamyň bolsa ýanymda goş diýdi. Bagdanow özüniň bu teklibini ýaşulynyň özüni zorlap kıyın kabul edenine derhal düşündi. Şeýerde bolsa bilmediligi galyp. Kabul ataga diýip mehmandan ýerine tirkap kabinetinden çykdy. Baş kapyda duran eli ýaraly gawa telpekli gadal ýüzüň ýanyna baryp, "Şu kada meni bilen öýümde eltip gel" diýip tapşyrdy. Gawa telpekli atagany gon süret ýyllap çykandan soň Bagdanow gowunça jogap berdi. "Bolýar ýaşuly." Köçäskenlerden soň gawa telpekli müýünli ýalyp ataga ýüzüne. "Bilmedigiň keni udaý geçiripdir" diýerler ýaşuly. "Ýa gapyda saklanymy gowun kene edip görmürsiňiz-de." "Hey mundan bir ýana tanap goýsaň amma oğlum" diýip ataga açyk ýürekden sözlerip aýtdy. Ýigit jogapdan kanagatlandy. Ataga ýene öýlendi. "Oğlum, mehmanyň öýü uzakdamy?" "Ýok, ýetip gelýär." "Onda sen bize gapsyny görkezde gaýdy ber. Bizim gözümüz barar." "Bolýar ýaşuly." Olar bir köşäniň aýlanmasyna gelip ýetenlerden soň gyzy ýüzlüýet saklandy. Ýerine tutup salyp berdi. "Ana, ha goýok gapyny görýäňizmi? Ana şol Bagdanowyň gapsy. Barynda şalaja tyrkylladaýyň. Derre başarlar. Taňry ýarkasyna oğlum. Bereketdi." Ýigit ýene urulyp aranaşandan soň ata berdi ýüzüne. "Han oğlum otur" diýip
Özü burada durun yerine çöktü de arkadan köyünü tamam divarına verdi. Hak berdem on kaptırına somoldu. Ata sözünü devam etti. Oğlum hak verdi. Görýän göli senin damlaly işine biteydi gerek. Kim kalmadı gerek. Mihman öz sözünün ýerine durýan adam eken. Hak berdiğinin görme uyudu salacaklardı. Şep yanağının hamı dartılıp gitti. Ağından doğa eşitine tabi. Yönü ol, gunsu pahir ne gündöre düştük ha? Sağ mı ka, aman mı ka? Koy oğlum, hiç vaat yavşıda atvarında yaman niyet etmediler, tüftü. Akberdi çükerek yere tüfledi. Atava şundan son giyin gurumluklu fedurdu. O melaga değil yani adam. Türkmenin orta varmak yarı yerindendir. O tetelli adamlar ağır namız için vaktimen canının geçişenler. Sen onun nalacı deyin goşuktuğuna karama. Ona adam yeri gelenine yol ursiyal arla ve milyenler. Özünü eğer yalı korumak başarayan adamdır. Senin tek yaşı olayan. Köp zade yeni akıl getirip bilen yok. Oğluk mu? Başın savursa entekler bunun beterrağına mı görürsün? O baylar değil yandır entekler oyun görközerler. Yani Hudaýymyň sen bagtyň açdy uğurdun oğlum. Men yüreğim katıp aragat, içim gusanok. Şu girarlan men unçodan çiğip diyarcak ehtiyaz edemmek. Ya şu niyet yarım devlet deyilipdir. Yine Hudaý halasa sagaman kumdan gaýdyp gelersin. Olaram gelerler. Ondan galyn işleňen bir alazy bolar. Hudaýyň ýanyna uly gepledigime däl göri. Nesip bolsa melani özüm aýagyny ýere diýär oturmak ýaly edermi käm diýen. Men senden şu habar eşdelim märi şu işin gurnuny. Mele gatym ýerde adamdyr. Eden ýagşyryklyň Hudaýdan gaýsyn atagy. Ömür gulyp gurdun. Bala çağan ýegiligini gör. O inşallah. Aýdanyň gelsin oğlum. Bular taýtaýlatyň içini ileri gaýralygyny kerip geçýän ýoluň gün mataryndaky daşy aklaryň howlullaryň biriniň diýwaryny arkalaryny diýerek otyrdylar. Atly şekli bazarçylar bir ol doldurup iki vaka geçip durdular. Olaryň köp geçekli. Arabary diýöri atly adamlarym azdakyny göýüp kaklaşyp gidiýärdi. Ataga bir talim bazarçylyk ýerinde oturdy da hak berdi öýlenip. Göwnüm bolmasa o warasyna tark turk kesileli bäri. Han maytal hiç ýerişinden göterileli bäri. Ine şu geçip duran bennilen boýlary bir garaş ösäýän ýaly. Görýärmi? Bala sırp diýen zadyň ne hili bilen ýakymlyk atdygyny. Ana ha göw eşekliğini gör. Doğunun yaması yeri yok. Başına kermen. Emma on eşeğinin üstüne oturuşunu bolup gelişine ne hili irkanalık arkayınıp duyuluyor. O bağlardan gücünün getince dağıdınalar. Öğünü varıp bala sağaları bilen getirencesini arkayını yer. Kapsınına hanatlıları düğüleşip durmaz. Tüpön sesini eşitmez. Yeni zanına siner. Bunun gözü tapdırgası bağıttır. Hak verdi inim. Yerine Hudaýym han maytaryň gideni bolgoý. Yüzüni bağaly görsün onun. Yerine Hudaýym ağırlanıp on yüzüne düşüp gidenler sagaman dolanyp gelýär. Ýöne ol hak berdi zan. Inim mehmanyň öz ýetini atyldyp han maytaly owy içine ağırlaşmaz ýaly etmese garamaya üçin kıyna bolar. Men hany gowtanýan. Ol ansa ta öz işini gününe boyun olmaz. Owa azar verir mi kadiyen? Onu guma kovan adam gelmez yarım edip bilerler deyip hak berdi umut bilen. Emma anam sonra pikir öğretti. Her ne şeyle bolsunna. Bir sarım töwerip taşlarına seyredişip mesaw gurrun bilen meşgulun otyrdylar. Ataga. Hani mehmanyka barmarsmy? Enne bir çaýnak goýok saýçylaýdy kim bolmam kadiyen. Hak berdiğinin pikirden daşlaştırıp başka sözler güýmeye oturan Ataga kefetli jogap berdi. Yer saýçyň gelýän bolsa, meni saýçyň kagdeli. Meni saýçyň saý goýudur. Meni aganyň saý goýudur. Ne tanış or seleýiniň saýyny niýden içermen bilmersiň. Meni agaňkyda işden göri janyňa siňer. Öýüne barmasak, mehmanyň goýuny gelmezmi? Bir tanışymyza sataşdyk diýerse, görügli bir aýtmanymy näme? Gaçyşyma, kowuşyma berimsiz diýip. Özüň bir Ataga. Ýör, mehmany öýüne giren soň bijem aýy süre gelýär. Turup uğradylar.
Aleksey Aleksandrovich Bogdanov'un içini itirtiyadi. Onun tevrak öýüne barıp özüne garaşyp oturan mehmanlaryny göresi. Olar da gepleşip oturasy gelýärdi. Emma weli içini ýakaýyn diýýär. Soňky kagadyň işi uzaklygyň işine barabar boldy. Dağyaly kagadyra gol çekdi. Uzak gory owalardan gelenleriň çylşyryny işlerini çözmeli boldy. Bir işi çözmek üçin 3-4 adam bilen gepleşmeli bolýardy. Telefon ýokdy. Bir ýerge gerek bolsa, oň ýerinden adam ýerip getirtmeli. Şeýle-de bolsa her kyýdadyň başynyň hem aýagynyň boluşy ýaly iş wagtyn gutardy. Bogdanov gassalmaş öýünledi. Ýoluna barşyna Bogdanov ilgirýärdi. Näetdirki? Öwrenşdilemmi? Nadejda Ivanovna mehmanlarynyň dilini tapdymky? Mehmanlar çekinmän ýetişelemki? Bogdanov taşky kapydan begençe teplenip girdi. "Nadia, mehmanlaryň neçe? Salam atýarlarmy?" İçerki saýdan çykan orta boýly sar taşly 28-30 ýaşlaryna owadan Nadejda Ivanovna gamly ilgirdi. "Bir de mehman görmedik Alyoşa." Bogdanov ýolgokdan geldi. "Nadia diýäniň näme? Ýa-da oýna diýäniň?" Bogdanowyň owadan gök gözleri giýinden asylyp deňiz suwy ýaly tolkun atyp gitdi. Nadejda Ivanovna jogabyny aýtyrdy. "Ha, bir de öýüne giren adam görmedik. Oýna demek?" Aleksey Aleksandrovich sowzura düşdi. Olar agaşan olaýmadylar. Ýok, bu mümkin näme? Sebäbi olar revkomyň garawy getirip gitdi. Men garawlyň sorasym bol, "Gapyňyz gürkep aýtdym" dedi. Bu nähil waka boldy. Daşardan ataganyň "Mehman geldingmi?" diýen arkaýyn tirneşdenlerinden soň äreýälikden hem geçirer dagy ýerdi. Öýeleri mehmanlar ýetirip tapan ýaly garşyladylar. "Nire gitdiň dahyry? Men sizi öýdüm käňiz diýip gelýärdim. Geldim siz ýok ekeniňiz." Ýüregim hop düşdi diýip Bogdanov kapynyň iç ýüzüne asmanyň nüşüni ýalyp näme etsen bilmän duran ataga ýüzüne. "Özüň bolmaň soň gelip oturmadyk. Galada bir tanışymyz bardy, şoň kawaryp çay içdik. Gelýär sen öýe girip barýanyň gördük. Ine de gelişimiz." Bogdanov jogap bermedi. "Ören birint göwnlü türkmen eken. Howrukma? Menden ähli gylyklaryny puty öwrenirim. Ondan sen bilen iş çalışmak ansatly şer diýip içine emredi." Bogdanov mehmanlaryny içki otaryp girdi. Ataga ilki bilen girin jaýyn tyynlady. Töýerde sarı gaçan ullukan keçe, oň üstüne taça. Porun garyn ýerleri diwarlaryň gülleri boş. Ýumurta togula bermeli. Bir stol, oň üstüne bir ksan kitap. Eplenip goýan 3-4 san galet. Ataga burja geňärli. "Mehman, goşuna ha togu ýükläýmeleken." Bogdanowyň ýüzi salaja gadarıp gitdi. Elbetde kemsinmekden ýa-da ýözüniň garyplygyny utanmakdan näli. O ýöne ataganyň gözüniň öňüne awrydan düşürmükän diýip gorkdy. "Ay garyp bolsaň, ýagdaýyň şeýle bolar ataga." Ataga oň ýüzüne çiňerilip seretdi. Bogdanowyň büýügi ony seni naşa geňärlerdi. "Senim garypmy? Orsuňam garyp bolýarmy?" "Baýam däl. Garypler diňe özüňdedir" diýip oýlanýarmyň. Ip Aleksey Aleksandrovich ýylgyrdy. Bogdanowyň düşen ýagdaýyny syrnamak bilen ataga oň göwnlük bermek isleýän ýaly bir äňde giň göwrümlik bilen jogap berdi. "Garyp öz garyplygynyň utanmalydyr. Garrygala diýilen ýerde göýöklüň diýen bir türkmen tireti ýaşaýar. Olaryň biziň ýar türkmen bolmaly. Ene şo göýöklüňiň içinde bir şahyr ýaşap geçipdir. Oňa magtumuly diýilýär. O çenini aşa pehimdar adam bolupdyr. Ene şol adam garyp, sen aglama. Şiirdek bolarsyň diýip aýdyp geçipdir. Biziň milletimiz onuň şo sözlerine umyt baglap ýaşaýar. Biziň neslimiz bolsa, sen arkaňdan magtumulyň aýdynyň hakykaty öwürlerini göräjek ýaly. Dogry diýýär ataga diýip Aleksey Aleksandrovich düşüň üstüne gyşyryp ýatsyna ýaşlyň sözüne makullady. Magtumulyň oraýdan ýem iş ýüzüne geçdi. Biziň ujanyny şaýady. Magtumuly dogrudan pehimdar adam bolupdyr. Ol adam sözüni ýere sowurmandyr. Okunyň şana degjigine göz ýetirin soň tüpüňe atypdyr. Ataga boýuny bir tarapa geçirip gözüni giňden açdy. "Sen Magtumulyny bilýärmi?" "Men Magtumulynyň ýüze gory goşgudyna okudum. Sen ýan kaýdan sözlerini okudum. Bir kitap Daşkentde. Daş basmada batyp çykaryn eken. Men onu ýürüýti aýtaryp tapdym." Ataga kenidi senni. Ýylyň bilmeýän bir täzeleriň üstüne asan ýaly. Tamy arkasyny berip ýaşullaryň gurrugyny guruk sarıp oturan hak berdiğini gözüne begen süle garady. Onuň bu garaşyny görýärmi? Biziň mehmanymyz nähili okumuş adam ekenini diýen many bardy. Hak berdim oňa şeýle de düşündi.
Ýylgyrdy. Bagdanowyň magtumulyny bilýänligi ata üçin görülip eşdirmedik täzelik boldy. Ata ganyň baş asmany etdi. Bagdanow bolsa ataga şeýle dedi. Görýän gülüm ihman seni bile Hudaý beren bolmaga şemeli. Her nä Hudaý köp görmesin. Bagtyň açylsyn. Gepetini düşünýän adam bile geçirin. Bir günüňi bir ýaşga taplaymaly. Nadej diwan onu saý getirdi. Ataga ýaş, uwdun aýalyň ak mermerden guýran ýar ballarlaryny ellerine bir gelip güýdasynyň syýyn salyp çykdy. Soňra bütünle ýünüslerine sürdi. Nadej diwan onanyň ýeňini tirtegine şeni şermenligini, ýoňuny ballarlaryň görünüp duruşyny garry türkmen halamady. Dünýäde teberiş atlar kän o diýip gahar bilen bir tükende gül bolmaz diýen näsem eken o. Hileyem öýdi ýaly ýelemengleş bolaýan bolsa, muňa ýetezat bolmazdy diýip içini ümletdi. Nahar başynda Aleksey Aleksandrowyç Hakberde maslahat berdi. Hanyň ýarym töýüne onanyp, gumy uçup giden äli gozuruklara beýle dursun. Belki bar adamy da gaýtaryp getirmek şu wagt biziň öňümizde duran wajyp meseledir. Uruş biziň öňden garyp huzurumyz dargatdy. Indi halk huzuruny dikeltmek gerek. Onu dikeltmek üçin adam gerek. Hakberdi. Sen öz obaňyzyň göçünleri getirip bilseň, ägirt uly işeden adam bolarsyň. Halkam rep komdy. Sen bu hyzmatyny ýapdyň çykarmaz. Ýönetin o ýerde gaty habardar bol. Her basan ýadymyň pikirlenip bas. Şeyh Murat Beretden maslahaty bir işe zolaýma. O gat akylly adamdyr. Mihman şu ýerni şinti abaýda gördüp ata uludan parlady. Takyat bile kelden diýip bolady. Şu ýerni puturak düşünür. Türkmenliýiniň sada bolýar. Ýüregini näkijenin aýdýa goýaýa. Koyol dilini de gaýym bolsun. Hakberdi bu saparna tilki al sapalak atmak başarmalylar. Şunu düşünür. Hawa ata dogry aýdy Hakberdi. Ýele düşäýmegin. Kanatlylary sen nämelip ýörün adam diýseler. Gaçyp gaýtdym diýdi. Diýerler owurlap, siziň içiňe de gaýtdym diýdi. Ýa-da bir ýerini öldürip gaçdym diýdi. Garyp taýhanlaryny gürleşeninde ören habardar bol. Allygy düşäýme. Adamyň her hilsi bolýar. Zantydyň biri sen elaýyň sarap, kany tapşyraýmasyn. Hakberdi şep ýangynyň hamyny titretip jogap berdi. Mihman arkaýyn bol. Hemmeşe edil ýugurdy şuň ýaly derim. Kimin goýman? Ýöne men bilen gitjek adam kim? O ýoly bilýärmi? Koguma belet. Ähli goýulary, ýol-ýolary 5 barmak ýaly bilýär. O zatlar gaýg etme. Öýdi işini de bitirjek bol. Emma öýle. Esasy işin Ağırlanıp sıkkıntılı güne düşenleri iyidine gaýtaryp getirmek bolsun. Eger gaçyp gelenlerine inanmak üçin yargılanmagy diýereňiz aljak bolsalar, çigitdi aljak garşylyk görkezmen berin. Diýen ýok. Soňra o zatlary onu serip gaýtaryp alarsyň. Eredin getip edin, anama girin. Anama girinizden soň işleme azat düşer. Revkomyň senden edýän tamaşy ören uludur. Hakberdi. Indi altyna waplaymaly sözleri puta pikir berýär diýip ata maslahat berdi. Dan ýaltyryberinde Hakberdi bilen Şeyh Murat Beret ikisi dağtan ilertinde oğulklardan ağrılarını yakşasıp garawın içine sindiler. Hakiki kum yol başlarını. Hakberdi ilk duşunludur. Sonra Bagdarov'un kabinetinde özüdü sıranın yalıtsınadı. Şeyh Murat'ı onu sıyırlap bilməyini. Son şününü zahan yatırının son. Bunun içinde ediliyor daykansılık ediyen akıllarına gelip görünüyor olup barayan Şeyh Murat'ı Hakberdi arkaya sıyırlap başladı. Hakberdi'nin ilk verin gözüne iyirinde Şeyh Murat'ın eğadım uruşu oluyor. Ol her adımını anamlık hem de buzurlu basyadı. Sokoyu təzəcədi. Sark bağının uğuşlarının qotadları, Gancıqanın ucunun kıyarı haşamlıdı. Doloğu qalındı. Emma Şeyh Murat'ın mum geyinişi yengilli. Şeyh Murat gün doğulmadığına 2 kat doğunun birini çıkarıp düyanın üstüne attı. Öğretinin, daş sıpatının agrasını qaraman, iyinçe burun, qarayamak gülün yüzünü, ullokan alı gözler ışık tövdadını çön yegidin kıyarı yengillik bir oynayadı. Manglayı giyindi. Uloklar ullokanını. Ullokan adam bağıtlı oluyamış deyip, Hakberdi bir vaatlar eşitipdi. Emma hazır, Hakberdi Şeyh Murat'ın bağıtlım ya da bağıtlı değerli varlı fikir etmedi. En tek yolu yok. Sonra şor tanışar gider siyen kararı geldi. Şeyh Murat'ın sakalı gıysıgıdı. Murtom şeyledi. Şep yanağına tıyığın qaldıran saraca iyidi vardı.
Öyle köpürün adam olmağa semerlik. Akberdi Şeyh Murad Güzasan'ın hormat bilen yine bir gerek sıyırladı. Şeyh Murad 35 bile 40'ın arasındadı. Emma göre iyinçemek uluyun göğrefi onu hassa yaş vurkılıydı. Bir söz aytsam, häzir Şeyh Murad'ın diýen wagtydy. Akberdi şeýdip ýollaşan sıyırlap çykandan soň öýde oňa da adam boldy. Başlypata şeýle mükadidir ýa-da netije geldi. Olaryň barýan ýollaryň käbir ýerlerine iki ýana aýrylyp gidýän ýoldaşyklar duş gelýärdi. Şeýle wagtlarda Şeyh Murad ene bir ýolda plan ýaryp barýar. Bir ýolda bolsa plan ýa diýip Akberde maglumat berýärdi. Akberde geriş şägirden golüni yetip yetmänke yetip gidýän bir ýoldaşyklara bir bakardy. Şeyh Murad'yň ýüzüne bir bakardy. Şundan soň bolsa dogry berediň sözüne ananyzygyny ýa-da ananmazygyny bilmezdi. Sebäbi bularyň häzirki barýan ýerlerini onuň dört tarapyda bir almanyň dört bölüni ýar bilmegdeşdi. Bunyň içine birinji gedek çykan Akberdi häzir ileri gaýranyň nirededigini bilmeýärdi. Mena Şeyh Murad aga bu zatlarda nähir baş çykaryp bilişine akly ýetirip bilemok. Häzir men edil aýlandyryp goýberlini ýaly. Federalym meniň hara istleme. Men ýanymda sen bolmasaň bir ýerlerde bir zädimi ýazyp biljekdi diýip Akberdi boýnuny aldy. Akberdiň bolşan synlap gelýän Şeyh Murad ayak saklady. Agras ýönüne kullokan gözlerini oýnakladyp gülmän ýylgyrman şeýlerdi. Äy ýigit diýäniň näme? Men beýlek guýlaryň ýoluny bir näme bilýänim bolsam, bilýändirin görün, damla diýen ýeri ömür barp görmek. Mene saňa bil baglap barýandyr. Bagdan hem meni bir çete çağırıp damlanyň ýoluna Akberdi senden beletdir diýipdi. Akberdi bir söz eşitenden bir wada göýükdün müşüni ýaly boldy. Emma Şeyh Murad'yň ýüzüne siňe edip onuň oýuny diýänini aňlatdy. Äy tapyp syň ýoly berediňi diýip müýünli ýaly ýylgyrdy. Şeýdip söz uruşup degişip ýol dowam etdirdiler. Gün iki ýoluşynyň üstü ýüklü 5 tan düýäniň burup barışlaryny sygynlamak isleýän ýer bolup sağdaklaryň telinleriň gum gerişleriň depedine ýarmaşyp çykdy. Çar tarapda altyn harmanlary ýarylyp oturan arasy şäge baýarlaryň, ýol ýodularyň, beýikli pesli ýerleriň, sarıly oturan telinleriň, ýaňyja göýgöri uran ýugularyň, beýlek ot çöpleriň üstüne günüň soğuk goşawuşdan tökülip urdy. Akberdi täze bir dünýäniň gapsyna çan ýaly. O ýerde duş gelen gödürlüklerden serhoş bolan ýaly, dört töwregini nevzegilip gulasyňlaýardy. Onuň gözleri hiç tatdan doýmaýardy. Täze hemme zat gödürlü täzedi. Bularyň hemmesini birden görmek isläp, Akberdiň gözleri belli urun okutdy, durup bilmeýärdi. Onuň gözüne daş töwrek käwürseň, günüň nurundan lezet alyp serhoş bolýan ýaly memrep görünýärdi. Käwürseňde ot çöpler, süýrep giden sadaklar özleriň uzun köregleriniň ýerinden kowlap barýany meňzeýärdiler. Akberdi bir wagşy gözüldüň aňyryna pikir getirip bilmän. Ey Hudaý, başyny ýaýkady. Bu ajaýyp görnüş. Akberdiň göwüni götürdi. Bu barşyna özüňinde duran işler amala aşyrmagy urun umydyny hassa berkitdi. Ol umyt bilen dogry gözleriň tebigatyň görnüşleriniň, gözlüklerini aýryp bilmän barşyna ýüreginiň joşunyny bat berdi. Hudaý halaty Şeyh Murad aga, şeýlip gidip otursak, hä diýmen, damla uýsyna ýetermikak diýen. Eni men tezi kowlukma, ýol uzakdyr diýip Şeyh Murad agras gepmedi. Äy, men ahyr o ýere ýetjekdim diýenni. Elbetde ahyr barp ýeter diýip Şeyh Murad salaja ýylgyrdy. Garmyllanyň graşar diýipdirler. Ahyr barp ýeter. Ýöne göre o ýere baramazdan soň biziň başymyza nähili günden düşýän aýyp biljekdi hak berdi. Göwnümizde giňrak tutsak hemme gowular Şeyh Murad aga. O diýäniň dogry näme? Ýöne bir öz aýagymyz bilen aş gurtlaň algyna barýar. Ene ilki başdan şunu ýatdan çykarmak bolmaly. Biziň barjak ýerimiz ýer ýurdunyň mahrum edilen, şoň şeýle gahar gadamyň şeýle gaýnaýan Jüneýt hanyň, beýleki hanlaň, beýlen tiri başlyklarynyň jemlen ýerdir. Federal ören tirat bolmak gerek. Inim. Bagdanow maňa sen ýagdaýyň barada kän gurulmy berdi. Dogryny aýtsam men özümden beter senden gorkýan. Sen ýaş ýürek ýelgindi bolýar. Birden kellen göçüp hemme tirataplyk ýatdan çykaraymak mümkin. Beýizdiňde alaytyda sen ýaşyňda aklar üçin ören hatarlydyr. Ondan täýärlerde bir aýylgyn spiran üstünden çykaýmaly diýip ýatyaz edýän. Ene men gorkýandadım. Akberdi uludan demin aldy. Şeyh Murad aga, menden çiýit ýarzak ýatyaz etme. Ondan ýaşuly gyýz diýmek bilen, o meniň öz tarapyma geçen gyýzel. O diňe men arzum.
Yüreğimde beslep yürün hıyalım. On göýlerini owa göçürüp getirýärdi. O ýylyň maňa netip etsekdi, ýeni nämelim Şeyh Murat aga. Men bu atlan hemmesine ýetdik, özüňden gowy ýetdik diýip Şeyh Murat Akberdiň sözüni berdi. Maňa Bagdanowym atagada jekmejek gurrun berdiler. Sen ýagdaýyň has gorkul ýagdaý. Sen şu wagtlar belli etmäňken şeherler üçün gunsanyň üstüne janyp jan bermäge taýyn. Men jahal ýagdaýly bäri temsinlap gelýän. Senin özüň häzir men bilen ýörep barýanym bolsaň göwüň eýýäm damlady. Men muny seni ýadym rüsüňden görýän. Bir dogry gurrun diýip Hakberdi alaşdy bir suratda boyun almaly boldy. Eneýim. Şoň şeýle öýren tirap bol. Menden maslahaty ýatyn çöpüm gozgamy. Maslahatly bir şeýlen dogan gysgy bolmaz diýilendir. Muny diýanymyň özüniň bir emmasy bar. Bagdanowyň atagaňam olaryň aýdyşyna görä Bedirkent iratynyň senden edýän tamaty gaty uly. Diýmek, senden özüň düşünäl. Sen ýa şura häkimiýeti üçin gerekli adam. Ilki bilen şunu berk ýadyna sakla. Ilim hormaty her kişi ýetdirip durýan zat derler. Sen munşa zadyny ýerine görünen Şeyh Murat aga diýip Hakberdi ýollaşyndan köp zatlary öwrenip biljekdigini gözüne getirenler soň begen süret boldy. Enim, men inqilapçy. Men köp tährimdar adamlardan sapa garan kişi. Soňky wagtlarda inqilabyň atlylarynyň öňüne düşüp beretçilik edýän. Bunda bir guý bolsa, olaryň hemmesini bilýän. Ýakitden ýerlerine kedýän. Beş adam ýolun sogulman edilişlerini etdiýän. Men köýre görüşli. Aslym Şeyh. Bagdanow men ýürüte çagyryp aldy. Senin gowaňyň ağırlyp gaçan adamlaryny gaýtaryp getirmek. Ýa-da zeruri işleriň bir diýip hatap edilýär. Ýene her adamyň behemletli diýmeginiň emmasy şu inim. Alan püdünlerdiňe biziň owdaşlarymyz Şeyh Murat aga diýip hak berdi boldy. Ýok, alan kumawaşanlar diňe siziň owdaşlarymyz diýil hak berdi. Başga gurrunam gidenken. Emma sizinki başga gurrun. Siziň Bedirkentiňiz Cüneyt Hanyň öňüne götüren ýaşan owazy. Bedirkentliler Cüneyt Hanyň ähli etmişlerini bilýärler. Cüneyt Hanyň tütemini şu owanyň adamlary beýle kogron kagaranyny has kän çekdiler. Ondan Cüneyt Han bu adamra aňsatlyk boýuna gaýtarmaz. Nezit işleriň üstüne aştyrat gelmez. Ýene şoň üçin ol bu owanyň hem adamsyny sürüp gitdi. Şeýdip täze hökümetiň öňüne öz aýyplaryny girlemek istedi. O dogry. O dogry hak berdi. Indi biziň wajibi işimiz şu adamlary handan börüp alyp gaýtmalylar. Baňsatdan bir ägirt uly kıyın iş. Diňkiler Cüneyt Hanyň Hudaýdan meter gopdýarlar. Ve bir ýene de bir tarapdan ol owanyň adamlaryň arasynda hanyň ýerin sarynam kän. Ýene bir tarapdan han öz owdaşlaryny ýalyn ýaşyryk zatlar aýdyp gatynyndypdyr. Be, Şeyh Murat aga, sen ay yaman okumuş adam ekeniň diýip Hakberdi tüýsürüni syzyryp aýtdy. Indi bu zatlar bilmek üçin okumuş bolmagyň geregi ýok. Bu zatlar köýredi mesemärin zatlar ahyry. Özüňe mälim bolsaň hemme de şeýlim kädiýändiň Şeyh Murat aga. Ýok inim, men senim. Hawa ine şeýdip bir äpet gorkulyjy bir zat etmäge barýar. Şonuň üçin berk bol. Özüňden edilýän ynamy ödemek, ony ödemek uğruna çalışmak adamyň en gowy häsiýetlerinden biridir. İyi fiilasa, sen iyili iki hissesiyle malsın inim. Bu gadimden gelýän däpdir. İki ýolawçy etmeli işleriň pikiri bilen. Her hiri gurrun bilen şeýle bir gazypdylar görün. Bir görsöre gün ýeýýäm aşakla uran eken. Muňa olaryň özlerim haýran garlydyr. Hakberdi adam bolsaň düşläli. Çay paýçyp garangy düşýänçe ýene ýöräýärdi. Şeyh Murat sorady. Ýok Şeyh Murat aga. Hakberdi ýadar diýen pikir kelläň getirmek, oňsy garangy düşýänçe ýöre bereli. Geýpin kelläňdi. Mene ýadap durunym bolsam, umaçkyn wadyma diýin jala ýanyp Şeyh Murat jogap berdi. Şeýdip ýollaryny dowam etdirdiler. Olaryň mundan biýany gurrunlaryň esasy bir-birleriň durmuşy bilen ýagşy tanyşmak üçin soru jogapdyny baratdylar. Gün matyp garanky arlaşandan 4 töwereg gum depelerden warat bolan kizik oýda düşlediler. Hakberdi Şeyh Murat aga. Berin tepeleriň biriniň üstüne düşlän bolsak, o bolmadymy diýip sorady. Ýok inim. Ve manada şeýle. Bu günler näme kän galtaman kän. Berentde ýakyn odumy gör üstümiz basarlar. Ondan sonra jogaby komaly bolar diýip Şeyh Murat diýerleriniň ýükünü düşürip başlady. Hakberdi berent ýerde düşlemek barada sonra gören ýükünü. Dogurdunmy? Onuň gözi şu ýerde de bolsa gögüni damlady.
Akberdi goýa şorak bermek bilen damladan akim uzaklaşan ýaly bir ýerde düşdi. Saýnagardan soň ýatdylar. Uyku şobady agyr ýollan ýady o adamlaň ikisinem ýol guzawyna gidildi. Ertir saýany daňatyp atmaka geçdiler. Ýüregiň ýüküni ören oňurup ýüklerlerden soň ýola düşdiler. Günertana çeni ýörep düşdiler. Saat çörükden soň ýene urudylar. 4-nji gün gaçagaçlygyň galdan aýrgan ýerleri uzakly gündäp iki ýolagçyň hemrasy boldy. Ýoluň iki tarapyna uly kisiri gowurlar ýygydan duş gelýärdi. O ýanyň gaçyp gelen iňçe kederli gelinimradan habar berişi ýaly. Ören ýady öldürilip tıngırıp giden adamlaryň meýitleriniň üstü çala ýörtüpdir. Käbir gowurlaryň üstündäki şägeler ýazyp durdy. Käýerde bolsa şägeden çykyp duran etlerini mörmözük şekelen yerler, ayaklar, yer tünüzülün kete uyaryp görünýärdi. Eşeklerin, atlaryň, düýelerin täze tünkleri tertipli sagsyp ýatyrdylar. Olaryň töwereklerinde guşlaryň, möjeklerin ýylary dege-degedi. Kenizde bir yerlerin depesine ganyt gerip gören bir gütlere duşmak bolýardy. Akberdiň depetası düýrüpdi. Ol gumyň içinde müň ýaşan ajdarha görürsiň diýseler ynanardy. Emma öli beýle zatlara duşursyň diýseler asla ynanmazdy. Ol basaba sakynna gelinimradyň beren gürrüňini ünsüz dinlendigini inni bilip galdy. Onuň ýüregi bulandy. Gözlerinin ön garankyrady. Şep ýangalaryň hamy ýygyny üzmän dartyp başlady. Onuň ýagdaýyny gören Şeyh Murad aga şeýledi. Inim, bu zatlara geň alma. Bu zatlar halkyň bitbagatlygynyň nadanynyň alamasydyr. Eger-de halk hanlar uruş tapanam siz. Edeni işine jogap bermelim sizin özüňiz gaçsaňyz hal ýoluňyz. Özüňiz gaçyp berin diýip aýagyny ýere diýip duran bolsa, onu sen häzir bu zatlar görmezdim. Beri bitbagatçylygym bolmazdy. Berkul. Bir ýere keypini gederince gaýtmadyk. Bir ýylyň aladyny etip gaýtdyk. Şoň üçin biziň ejeli etme şit ýarjy hakymyz ýokdur. Olay diýenden dogry göle Şeyh Murad aga ýöne baýlanışdyklary men garaşandan beter ekenip Akberdi boyunny bir tarafa geçirip gamly sözledi. Gelip biljek arazyň ýok benim. Takdire ten berip gidiberenin gowy bolmaz. Sen bir zanty zatlary görüp beýlemiz dörýärsiň. O ýer tuzlaryň içine baryp ýerge çekmeli bolsaň ne edersiň? Men dogrymdan bilsem. Sen bolşuň halam ýok. Sen ejirde ýasyň. Beýtme. O ýere baraň soň mundan beterine garaş. Belki hiç taatym bolmaz. Emma ol beterine garaşýanlar ýeňil-ýeňildirler. Şunu ýatdan çykarma. Ýolagçylar bir-birine akıl berip, gögünlük berip, maslahat berip altynjy gündäne damlanyň gaýry tarapyndaky belent gerşiň üstüne gelip ýetdiler. Olar şu gerşiň üstünden geçýän ýol bilen aşak iýini ulanlaryna ilerki boý, onuň töwereklerine bütün göýdetim tutup oturan gara öýleri, çadyrlary ýer kümeri gördüler. Feňleriň içi töwerek taşy atlardan, eşeklerden, düýlerden, garmalardan dogrady. Öýlerin köpsiniň öňüne gapdaryny otýan ýa-da käbir öýlerin tüýnüklerinden tüsse buruzap çykýardy. Adam köpdü. Öýler hem çadyrlar adamlardan hem köpdü. Feňleriň öýleri gülälekli meýdanyna tuturýardy. Gazilelguan geýinen gelin geýdiler, öýlerin aralaryna gündelik iş bilen meşgullar. Oranjyklar känni. Olar topar bolup feňleriň içine, daşyna oýun bilen başlaryna gaýdy. Akberdi bu görnüşi tyýynlap çykdydy. Ýene-de nazaryny gazylçylaryň köpräk ýerine sowdy. Akberdi gelin geýdilerin arasyna unşan agyryp başlady. Emma mundan hiç da çykmajagyny öýren gamlaryny. Akberdi goşup gören feňlerde erkek göbekli görünmeýär, bu näme alamat galydy. Hey ne bilen. Öde geňdip Şeyh Murad jogap berdi. Barykda oýnap ýören oglunyň iki awraklarynyň bir toparly gaçyp ýolagçynyň gapdaryna çykdy. O tarapdan gelen adam bir ýerde asmanyň nişan adam bilen diýsen görýärdi. Ya şular neden gelýäňiz? Kimin kä gelýäňiz? Diýip oglanlardan biri ören bileşirecekler sordy. Şeyh Murad aga Akberdi gerek görmän şart diýipdi. Biz tagtadan gelýär. Kimin kä gelýänmi özümizden bilemez. Kim taňrymy ihmal alsa şoň kabarar. Bilen kä ýörüň diýip ýan kulun goýa tutan goşy elinden usup barýan ýaly zanygy aýtdy. Kakam begener. Ol owan diline şuranok ýagyň bele tuğundan gözüm doýurmyka? Owanyň topragyny depelep gezmek barmy ka diýip gece gündüz ak çekip otýar. Ýogsa diýýärler size kim diýerler? Maňa Şeyh Murad aga bir-de hak berdi diýilýär. Bu gurrun gyzyşyp barýaka. Ileki de pýanyň aňyrkyndaky öýleriň birinden 4 sany ýaraly gyslanma çykdy da
Görün bu taraf yürüdü. Akberdi'nin yeni cümşüllep gitti. Şeyh Murat soğukkanlığını onu saklamaya çalıştı. Oğlanlar o geliyenin hayvatını korkup bir çeti çekildiler. Dört adamın önünden geliyen ağlı yoğun burun at yüzü dayık piyada yolu usulların 10 adam golüne taklarını. Kim olardınız? Şeyh Murat onun sesinden eğemtirip kim de hayvat ehenglerini eşitti. Sonun için öğreyanın öğren sallamlı olmağı ironluydu da. Böyle bir yere arka özlep geliyor sakallar. Biz bir adamdan kanımız alıp kayıttık. Kanımızdan sizin bilin. Alıgöz yanına duran yüzüne münasip seyrep çıktı da. Entek bir sözlüğün anırtına yeteriz. Belki Bolşevik kararladırırsınız. Eğer kovusu yaralanmaz yere taşlan, yine de 5 adımı da çekilin deyip, böyle khas hayvatlı buyruk verdi. Şeyh Murat bile Akber aydılışı yer edip, 5 atarların yere çaygansını taşladılar. 5 adımı yere çekildiler. Onların karşılık görkezmen, biraz söz etman, buyruğu, boyun egmekleri alı özünün göğünün turdu. Şundan son, alı khas batırlarını, yani akran birinin adını tutup, ikisinin emellerin sırtını dağın, deyip buyruk verdi. Onun buyruğu derreu berza edildi. Yolçuları yolların düğülerini, yaralarını arıp, ileriki depeyanın anırtından öylere taraf yakıttılar. Bu zatlar görüp durun yan koğrunlar tengere taraf ayak allığınlıgadılar. Sehel vatın sinne, Şeyh Murat gün hak verdi diyen adam geliptir diyen haber, tengerin ehli öylerini yayradı. Adamların oturun düşüğünün aşağının su çıkan yalı oldu. Hem ılgaşıp öylerin kaptalarını sıktılar. Şu vakit, bu adamların ovadan gelenlerle doğuşmaktan başka, şehit yazacaktı, ardı hıyal yoktu. Eğert ulovanı gözüne getiriyen tengerdeki garip gazarları 3 metre giyici ünlü alın verdime salyadı. 3 metrelerinin birincisi yağ sıkıptı. Yakın ekmeğin, tohum tepmeğin vakti geçip baryadı. Ama bir yerde yerim suum yoktu. Yokulların da köpsü basavaslıkta harap oluptu. Bu zatların anasının ayrılığınç ağaçlık görünüyordu. Ağaçlık barka ağzını açıp, sünkök ellerini titredip, tengere koyulaşıp geliyordu. Allım deyip ayrılığınç sehüyle kıygırıyordu. Bayılgan surat adamlar pikirlene değerlemeye koyulaştırıptı. İkinci mesele. Birinci meseledenim ayrılganıştı. Bir yere gelip koş basmaktan hiç şil maksat yoktu. Damla değilyen yer, gelinip bilinmeyen yerdir. Eğer bir piyada perrenine gelip yeten olsa, atlayarak ortaya rüvüm gelir. Ondan yer yurttan el yuup çıkıp, bir yere gelip oturmaktan maksat ne diyen sözler, bir de gariplen ağzının düşmeyedi. Bu hakikattanım şeyledi. Yönü adamlar bu hakikata katı giyiş düşünüptüler. Buradan üçüncü mesele vardı. Dasta arada ovadan alınıp kaydıran dağıttılar, mağalla kuturup baryadı. Bütün tengerde buğday, un, çörek kuturup deniyarlı. Adamlar ayaklaşma edip başladılar. Dine düğünün özünü ayaklaşma için 20-30 diye soyuluptu. Sadece fikir eden adam için bu da ölen hopludu. Hem dağın hatabı vardı. Uzundan giydirip uğranan dağıt kuturuyordu. Buna adamlı yetikti. Bu zagat mağallarım iyilik kuturuldu. Ondan ne ememeli? Ne etmeli? Nire etmeli? Hanının vurdu hiç şeyli karay yetmeyeceğine sengerin halkı gözünü getiripti. Yine şu 3 doğduğun kadınını qoğurlayan senger adamları öylerde kuyruğun tövrüğüne kum depelerinin üstüne topor olup işleyediler. O da kuvatlap görüşüyordular. Emma bir kıyın yağdıydan, sıkkınız hooplu günden deyinmanın yolunu tap bilmeyediler. Onlar kelep uzunu getiriptiler. Galip ertedi. Han atlılarının sıfatını giren yırtıcılar, giyze günlü sengerin depelerine garıuş yavrup karan kapkadı. Ayal doğrulamak, triyek çekmek, uruşmak, yürüşmek yardı attılar. Odurlarının han atlılarının arasına kök kurup karan da atlardı. Emma bir yerde ölü. Onların bu kara işler has güyce yaptı. Alamansılığı, sapagulsuluğa giden atlılardan galanlar sengerin içine oğatlı ortayadılar. Sonra gidenler gaydıp gelip şeylederdiler. Kara göz yaş dökülmeyen, zınağa durulmayan yekizi de gün olmazdı. Garip basarlan damarlar dartılı yürümeye koyulaşıptı. Bir yada adam bilen hak verdiğinin gelinliğini, melağı öğününü, 2-3 adam bilen çay içip gamlı gurrunu da oturkaya eşitti. Kapıdan giren oğlun bu haber aydanını, melağa başlıklayın, onun yanına akıra ılgaşıp taş sıktılar. Onlar eller sırtına dağılan hak verdi bilen yanına akı adamını ileriki dipya yarmaşıp bari yakara gördüler. Melağa derri oğudaşın tanıdı. Onun yüreği gürtüllep ulup başladı. Allah canlarım, beni hemen alametı ka. Hak verdi oğuda anruzu onur yalı olsa bir yere gaytmazdı. Görüyen gülü.
Bir ödün iyicek kuran olsun ağırından sıbıp basanlar diyen ayılgan spikerler. Melagan başına ayları getirdi. Vah, onu görüp bolsadı. On bile bir kalı gepleşip, oğlan yagdayını bilip bolsadı deyip oylananına. Melagan yagdayı has ağırlaştı. Bu yere varıp, o yagdayların sonra bolmazım ka deyip yaşullardan birdi, ödür gepleşen yağırıp ayttı. Bu at yagdayı soğratmazlar, deyip Melaga cevap aytardı. Üçüncü bir bugünlük verdi. Ey kıssanman, sonra kemmesi pula beyaş vatman olur. Yine donup içeri girdiler. Melaga ayarını ödünü. İçimizden ama hıygu görünüyor hele. Şirek olmadı, şu diyetinden bir zatlar yetiştirdi. Ayalı kadının başına geçti. Tördü, yorgunu çöktü yatan kunsa. Hakberdi'nin adı kuluğunu ilinden tepkinip gitti. Onun bir gelmeden bir sebebi, menlerin diyen fikir, gaydın bedenine toğuk kolp yayradı. Hakberdi'nin seyirati, çağalıkta onun bilen oynanan oyunları, sonku doğuşlukları, bılatlan hemmesi, Gunsanın gözlerinin önünden yeke-yekeden geçip yüreğin dirip gittiler. Gunsanın doğdukları kepep iç hoğudalıp başladı. Gaydının ayıncılığın kaçanını gören kakadı. Gaydım, bu dahi çağırda yattı. Yamanla boyunu satın alıyıptırlar. Yatanın bile hiç taat olmadıydı da yanına akla yüzünü. Hey, o yigit oğudun ansat kayıtçı adamda. O kötü güçtürak görünür olmasa bir yere gelmezdi. Hey, karran vaktimiz, görecek günümüz var eken o, her ne son hayır olsun. Bir kellem yeri vakıptan oturdular. Melaga keltecik sakalını sıypalap sıktı. Ozon kırasından gözün ayırman oturuşunu seyrediydi. Bir iyilerini tirkap getirdiler. Göçmüdüğün baş verimli mal talağını deyip ayılgan buyruklarını verdiler. Biz göçtük, anha bir yere geldik. İnni näme? İnni näme etmeli? İnni hiç kim bir hakta fikir eden yok. Hiç kimin bilin bile işi yok. Bize barmın yokmun diyenim yok. Men şu yere gelineli bari, sen näme edip yiyorsun? Sen it mi, adam mı diyen kişini görmedim. Sünü tana görüp bulunuk. Kakıva yeri tatıp bulunuk. Tapanda da goluyuna barar yağlılar. O attüle yarın. Adamlar. Mene näme edip, näme oýmolun bilýän nälerin. Ey yaman zamanaň adamlary boldukda. Ol derdini kemeldiýän ýaly uludan demen aldy. Melaga agyr ýagdaýlarly, maňlyna şaglap gelen azy deri telpe gurasy ýerlidi. Çaklan razyk saar telpegini gapdan atyp goýberdi. Ýa-ni tasdyrlan kelleden takyat bilen typaşdyrdy. Işan pire ýüzlenip bolsak näderkä? Dip Melagan ýanyna gelinden ýaşulusy başyny galdyrman. Şep bile oğuzun başyny sıryp oturnury sonra berdi. Menem şoň pikirini edip gördüm dip beýleki berdilerini. Melaga şeýle diýdi. Gurbany bollugum Abdurrahman Işanyň täret kılmaga da eli yetmeýärmiş. O hanyň ýanynamış. Durun, uzak ýol ýaly öz maýdanyna dowam etdi oturdy. Tördü gözünün ağzına yatan kunsu, yorgununu başına çekip ağır yağdaya düştü. Onun hali barkayır betleşiydi. Hakberdi payırını hemşin tuttururka. Onu sağlamanın öğretlere yağışıdır. Hudaycan onu özüm kömük ede görü. Men şu vakit sana yalvarmaktan başka elinden gelecek hiç saat yok. Onun şu sağladığın gözünde Hakberdi'nin göresi geldi. Emma bir dine hıyarla mümkünlü. İlk ürüne Hakberdi kakava yeriğin öğünledi. Bardı yerli o yanından boşat bir yere geleydi. Adet diyen bir bela yerine ayıpırtasını alıp, bunu şöyle Hakberdi'nin arasına geçip oturacaktı. Kara, bunu söyleyerlikse, özüm yalka gör deyip, Hudaya yalvarmak bile kanaattanmalı oldu. Daşarını eştiliyen salazı Uluğu her şey iyi diyen ayak dedi, onu şan titkindik başladı. Ol Hakberdi ağırlaşıyordu. Melaga'nın uyunun ağzından, avarlaş diyen gödökse eştirildi. Melaga ılgap çıktı. Kapının daş ağzından, Mele, sen häzirin gözüne kakıvaýyň maňlygyna görmeliň. Çıkan ses, Gunsanyň da öýdäki beýleki adamlaryň iýinlerini tikenekletdi. Bolýaýnym, häzir bararýarys. Awatiz bol, gepim köpeltme. Bolýaýnym. Melaga öýe girip donyny ýegirini ýelbäge ýalydy, mehmanlar öýlerine. Siz oturun, men derrew gelerim, ýöne ötä etmäň, bir şu Hakberdi'li görürüňdir. Şu wagt Hakberdi'den sonra gidilýärdi.
Alygyr ýogyn burun at yüzlü yüzbaşy Akberdiň berýän jogaplary namnazy edýärdi. Ol herden bäri bir meseleň üstünde ýörýärdi. Sen nire, bir şeyh nire. Önünden gel. Bir yere ne maksat bile geldin deyip Akbert'ten bu arada dördüncü kez soruldu. Akberdi şol borusunu ütütmen cevap verdi. Ağam, men sana ümüm aytdım, yine de aytýan. Men bir iş bilen şeyhliň owasyna bardım. Şeyh Murad aganyň birinden ganalgyty bar eken. Şeyh Murad aga şol işini bitirdi. Munyň özi men barymyň dogry gelýärdi. Meni ýöne bolmagy ekidip şo ýerlerde girdi diýdi. Şeyh Murad aga. Biz bedirkende geldik. Gelsek Akberdi gaçypdyr. Guma basmasynyň içine gaçypdyr. Basmasy bolupdyr diýip owada gurrun çykypdyr. Meni gözleýär ekenler. Zyndanat söýkenler. Men gaçmaly boldum ýüzbaşy. Şeyh Murad aga da Akberdi hen gaçdan menim gaçyn bolmasa meni bir ýerde de goýmazlar. Näme de bolsa kellämi eteğimi salyp Han kakamyň ýanyna barady. O bizi hordar etmez diýdi. Bilip bolýarmy? Orsun yerine düşsem, gepini düşünüryen sen seni severden çıkarır. Ne de özün bil. Sana akıl verirse adam men ne alyaş oluyor. Anha iki tane kulun yolunda tutuyor, ne emezsen ediyor. Hey seni tanıyan adam mı şu yerde deyip yüzbaşı, önkülüne karanına pıradırak yumuşadı. Akberdi yağdayan öz peylasına ütleşip barışından kılavallı. Meni birin adamların köpüğü tanımırlar. Bir de akilim himmeti, Yüz avamyň adamları akyry. Belli bir adamyň adını tut. Akberdiň birine gelen şu boldy. Milagadan toray. O da komşumyzdy şu. Meni şonun bu tanayan adam ýokdur. Görüşmüz ýaly yüzbaşy Milaganyň ýygynyň adamy berdi. Ol doňy ýelbege ýaryp öýe giren madyna yüzbaşy ýaşuryň däredini ýardy. Ey garry, göňüňden gelmeden dilim ýeňden çekerň. Sen şu adamy tanaýamyň? Diýip Akberdiň gürkezdi. Melaga güýä bir sözlere ün sürmedik ýaly bolup, ilki hak berdi, soňra Şeyh Murad bilen elleşip görüşdi. Yüzbaşa tarap kellesini atyp, "Amanlykmy? Sağlykmy?" diýenden soň, oň sözüne jogap berdi. "Adamy gaty oňa tanaýan yüzbaşy. Bu bir ýetim ýigit. Garnyny ýa muňa gurbanlyk. Ýöne göli oň ýanyna kadam tanamak. Hudaýyň öňünde ýalan söýüp biljekdir." Yüzbaşy "Gepin köpeltme garry" diýip oň sözüni berdi. "Eger bir kidini kepilçilik alsaň, bular gerek wagty bir tap berermiň?" Melag ýeňsizini açyrdy. "Inim, hak berdiňe tap bererin. Ýöne göre gaty men tanamanym üçin oň kepil bolup bilmen. Bize many tanamayan adamyňa kepil geçer ýaly yüzbaşy. Hak berip durup bilmedi. Oň ýüregi gürülýär boldy. Melaga, "Eden ýagşylygyň Hudaýdan gaýtsyn. Eger maňa ýan bolsaň, Şeyh Murad agadan aý, o ýulatdyr." Melaga, "Bolýa inim yüzbaşy. Hak berdi şeýle diýenden soň Şeyh Murad da kepil geçýän. Ýulat adam bolsa başga näme gerek?" Melaga bir salamdan hak berdi bilen Şeyh Murad ýydan tirkep öýüne aýtdy. Alygy ýogyn burun yüzbaşy Akbert dagdan alan ratlaryny nähili edip siňdirmek boljakdygyny ýollaryny goýulmak bilen meşgul bolup galdy. Melaga mehmanlaryny ýetirkep öýüne girip işini ýapandan soň Akbert bilen täzeden uzaklaşyp görüşdi. Onuň öýündäki öň adamlarym Hygodan gelenler bilen ahlasy görüşdiler. Melaganyň aýaly täşbibi ikirni Akberdiň ýerine salagy degirip aldy. "Han oğlum, otur Şeyh Murad, senem. Akberdiň ýanyna otur. Ene çay. Ýene şeňiz öýüňizden köý görnüşleriňizden göli. Ýa-da man gurrun berin." diýip Melaga öz ýerine geldi. Akberdi Şeyh Murady töre geçirdi. Öýü gapa bolup oturdy. Bu boluş öýdäkilen gözüniň öňüne Şeyh Muradyň awryny bir gel ýokary götürdi. Akberdi gözüne otaýa bakdy. Melaga derewle düşündi. "Gorkma Akberdi. O bizim kızımız. O keselledi. Zamanatyna göre kesellemel boldy. Bir ýerde ýa-da adam ýok, arkaýyn gürläber." Akberdi şep ýaňagynyň hamyny titredip içini ýepletdi. Ine gece gündüz arzuw ededi. Ahir soň men gunşaň ýygynyň geldimdi. Oňly gepleşip gülüşip oýnaşyp bolmasa gelenden nefeydi. Ey däli. Näme üçin adamlar şeýle doňýurek bolmarka? Gurrun galaşdy. Soru jogaplaň edilmedi. Wagtal täşbirde çykyp öýüň töwrüne aýryp gelýärdi. Gunşanyň ýagdaýyny söz bile düşündirýärlerdi. Ol hak berdiň öz sözini
Gulup ileşip getirdi. Täden atıp çağan yatılyansa oturdular. Akberdi de Şeyh Murat da ova gaýdyp barmak barady. Şura hökümetiniň garyplardan zat ayamajakdygy barady. Bir ýerde biz alatay, ayal baýar tiriyekleşlen ýylyny düşüp görmegiň akmakçylykdygy barady. Uýunyň namly deger görülmezdiler. Sengeriň içi şowunyň ertiren başlap alyň öýüne söpdürtürün ýaly boldy. Adamlar ilküden Akberdiňi Şeyh Murat gedip-gedene mihmançylyga çagyryp, olaryň sözlerini öz agalaryna eşitdiler. Gara gepin ýetgedi. Şäher wagtyň içinde alynyp gaýdan adamdan hemmedi Akberdi bilen Şeyh Muradyň getiren hakyky sözlerini eşitdiler. Ondan soňra bir-birleriň öýlerine, gerişleriň üstlerine üşüp, nähirep owa etmegi pikirini gurdular. Akberdi dagy gelin günüň ertesi gün agandan soň 8-nji sakyly soňup 9-njy ýa bar ýakalar. Akberdi birden aýak çekdi de Şeyh Murad aga ýüzüne. Ýaşyl ha görýärmi? Melagy bilen täsir özü wodun çeplep ýörler. Men şu burdatdan beýdaranyp, bunu söýlep taranlaşyp çykaýar. Sen bar ber. Menim häzir baran. Soňra ine gelýärdi. Temme kaltasyny ýadyna çykartdyrdy. Şeýdip hak berdi. Amatly burdatdan akylly peýdaranyny. Akberdi şeýle girdi de öýüň işigini ýapyp bir bökünne gulsan gapdaryny peýda boldy. Onu söýdün näki ýorgun serpdi. Ol häzir hak berdiň gözüne bulutdan çykan aýar bolup görünýär. Olar garta guzaklaşdylar. Bir näçe wagtlap aýryşyp bilmediler. Ilküren hak berdi huşuna geldi. Gulsa ýene bir ara çydy. Soňra owa gider. Galamasyna da Hudaýyň we kömek eder. Hem öldüler. Gözlerim ýorunda galak berdi zan. Nice günnet huşumdan çykmadyň. Indi bir ýerlerde men ýeka taşlap gitsem, gaýdyp men diýer görünip pikretme. Sen de ileri garap bir ýerdin mertlimen gulsa. Men beri senip geldim. Sen aşkyň meni beri getirdi. Senip men ýüregim para boldy. Olar täzeden bir-birleriniň uzaklarynda boldylar. Men keseller, men gizlet takdir hak berdi. Men himmetine ýetik gulsam, men himmetine ýetik. Ýene de bir arazykçyda hemmedi güraly bolduk bolar. Üstümiz basaýmasynlar diýip, gunsa aladalanny. Bu alada hak berdem ýetdi. Ol gaýetme gulsam. Men sensiz hiç ýere gitmen diýip öýden çykdy. Mehman şagyryn öý tarap etdi. Hakberdi batyryň bir şeýh bilen Belerkentden gaçyp geleniniň habary Gurban Mehmet Serdary bap etdi. Anyň ýagdaýy agyrdy. Ýurtdan el ýuwup çykyp gaýtmagyň öýe 4 günden it ýaly batylyp gaýtmakdan naýlanyşdy. Hemme zat müňlerçe tanap goýer, kerpiçden, geçden ýuwurlyp salan äpet gala, mal gara, ýap şeýler bütün baýlyk çaýçanak bolup dökülip galypdy. Handiňe ýerniň ratlaryny alyp gaçdy. Ine şu derarly Belerkentden gaçyp gelen Hakberdi batyra görmek. Owanyň ýagdaýy barada gözü bilen görüp gelen adamyň dilinden söz eşitmek ardygy hany şüne tebigi biratdy. Inem kakaway. O ýeňi ýolu men ýanyma getirim. Owanyň gep buruny eşderi diýip Gurban Mehmet Serdar mütkül balagyny ýokary çekip tüýler ýaparyp ýatan iňjigini diýip barady. Leppey hal edetleri diýip uýun tatan Betmişan kakaway aly gözleriň nazaryny hanyň iňjiginden sowdy. Ol şu buýurga senin içinden han garrapdyr. Onun ayağının hamlar sallanıp dur. Çünküleri yanıp utarıp baryan kesinden mengriye diýip pikirde oturýardy. Kakaway buýruk alyp gapa tarap uranmadyna daş işe girip saklanan atyň agazdyrgyny gasardaşyny eşitdi de ayak çekip hanyň ýöne etdi. Han akşamlanyp ödündürip habarlar inim Kakaway diýdi. Kakaway öýden okturup çykdy. Çaparatyndan ýokup düşdi. Kakaway "Assalamu alaykum. Han hedetleri öýdemi?" diýdi. Onuň demdemine tygmaýady. Kakaway atlynyň gara ýanyk güýdüniň çalaja gyzyryp duruşundan ýugdaýyň bozukdygyny göz ýetirdi. Şeýle de ursa onuň salamlaryny habarlaşmakçy boldy. Ony ýançady içerden hanyň teleşdirdi. "Enem Kakaway, çapar içeri alyp gir." Çapar Kakaway öňüne düşüp içeri girdi. İkelini döýüşine goýup başyny aşağı salyp, gozagyň ýere başyna düýe çökeni ýaldy ýöne çökdi. Ol başyny götermän ozak bilen gepleşýän ýaryp şeýle diýdi. "Hal hedetleri, bir çemçe ganymy geçdiňiz." Gan öňkünden öter ýynjyrtdan açdy. Onuň hyýrty ýüzüniň gany gaçyp dodaklaryň üstüne kagazy ýelmeneni döndü. Saparyň hiç ýerde haklanman gönüşi öýüň işine gelip düşmegini öýdäýem, onuň getiren habaryny ören diýip bilýän bildirýärdi. Gurban Mehmet Serdar janyny uran ölügüsi gözlerini agratlyk bir sapar dökdi. "Näme habar? Eýgilik midir?" Sapar oturuşyny bozman hiç bir ýerini hereketlendirmän
maşin bağışı algırladı. Han Hazretleri. Azuya gayrıdan 2 sapar geldi. Olar ayrılan sapar getirdiler. Orsun 3 kişi oraya atladı. Azuya taraf çıkıpmış. Saparlar orsun kuma ağırlaşan gözlerle görüp ber gayıptırlar. Azuyadaki rayetleriniz sizin o yere tez yetişmenizi. Büyülanı başlarının soğumunu tavukka ediyorlar. Umut bilen sizin yolunuzda gözlerini kotuyorlar. Olar ya almağa ya ölmeye geliyormuşlar. Han Kakavay'ın yüzünü seyredip elini siltap uğrat deyip işaret etti. Kakavay kuyun kıyar uzuyu eli bilen saparın kuşağından tutup onu yerine turuldu. İyi kafa taraf çekilme duydurdu. Sapar iyi batıp öyden sıktı. Kakavay öyle durumlardan birini yüzlerip sapara saydı vermeyi tavsiyordu yeni öye girdi. Hane yem tirteğini yastığı verip uzun sakalını pencelep ağır fikre batıptı. Ol içeri girip kapının önüne dimdik kolup duran Kakavay otur deyip ümledi. Kakavay kapının adına sonmalı oturdu. Yeniyim Kakavay? Zamanı ahir bolsa attan eşek olur diyenlersin oldu. Biz bir vaat yuruk attık. Gözümüzü kendi yerimize, göğünümüze düğünde atlanmada barıp yeterdik. Biz ulu iyilin dövletli kalan eyesedik. Emmedin taşlap kayttık. Gelip yılan isyanının meskenine koş basmalı olduk. Şiirde bir dal birlep geçmeli. Han yılanın Hudaydan mete korkuyordu. Ol gün kızıp başlarından yılanların kış uykusundan oynayacağını biliyordu. Son suyuna giyecelerine ayak yoğuna da sıkıbilmezdi. Enne biri bir gelmişekler bir de öz uğrumuza koymazak kurdalar. Biz yetimedi katartmalı oluruz. Atlı başılara haber et. Hem atlılarını iyil yatıp ituklarından son. Yola dışarıya tayarlasınlar. O geliyanın yolu damladan soğudur. Şu sebeple de bir yerde 20 adam koysam olur. Özüm tayyar olayım Kakavay. Atlı başıları yanına çağırıp olan kulaklarına puta koy. Seveş güçlü olur. Bir Müslüman kaçtı 2 kafirden kellesine sansar daşı gerektir diyen sözü yatlarını çıkarmasınlar. Az uyaş olan orta adamların öldürmeli. Dene öldürmeli. Öldürlerin kellesini kesip ağzın başını öldürmeli. Yüzlerini gayraya vurup koymalı. Sınmasın divar yal edip kellelerden divar yapmalı. Az uya varıp uzun tödenlerden adamın kellesini götürür yali çivik yığınıma hüküm ver. Leppeyhan edetleri. Goyo kelleler az uyun gayrı tarafına görene göz olup dursunlar. Goyo divar barha uzulsun bir başı günne vura bir başı gün matara yetsin. Şeyletsek ondan orf pilin üstümüze sozmaz. Biz bir yerde arkayın yaşarız. Kuyulara eğilik ederiz. Garumun üstünden kuş geçte ganattan, kulun geçte toynoktan dinar. Şeyletmeli olur. İneyim Kakavay. Hakkırın Han Hazretleri. İneyim Kakavay. Bir çaynak çay ver. Ovadan girin batırağı getir. İyimizde ne mi yapırın var ne işteli. Yarım sağadın şimdi hak verdiğini taptılar. Daştı patın onu dedip tertibe getirdiler. Atlıların birinin tezci doğunlarıp giydirdiler. Birine tezci kuşa kuşadılar. Şeydip atlılar onu Kakavay'ın yanlarıp uğradılar. Akberdi odal Kur'an Mehmet Serdarı 2 yedek taştan görüptü. Bir yedek tağıtanın bağlarını, yine de bir yedek Kağan'ın bederken kalasının salınyan vatırını. Emma öyle, Akberdi Kur'an Mehmet Serdar'ın rekimsizliği vardı katı kendi atları iştipti. Akberdi Kağan'ın korkuyordu. Bir. İkinizden, hiç bir adam Kağan'ın yanına barayınlıp barıp bilmiyordu. Yine şu atların nazara alınmazdan sonra, Mihman sırtı oturun yerinin onu Kağan'ın karşına alıp kaytmaklarının ne hil derecede onu tehir edenliğini, Hoğutura atarınlığını, bu akan onun 2 ayağının bir iadesi sokunluğunu dine gözüne getirmek olur. O barışına neyme de olsa boyunu oyunu etmeyen, edip bile görmesiyle bile onun önünde duruyun. Bu bir yırtıcı kurttur. Hayal kecine kaçsam, men pert adam çıkarır. Bunun önüne dolanıp barıp, arası sorap oturmaca geldi. Ağdanız inni Kağan'ı ovasına koyuvermez. Şirarlı da Hudaycan, öyle benden karışık et. Ağzım aşı etin vakti burnum gana daima vurur. Bir belanı salaman başımdan soğuk vurur. Bunun önüne 2 geplemeli almış. Hudaycan özün güç kuvvet bere vurur. Deyip içinden bir nesi gerek imanla vurdu. Akberdi kol boğuşup içeri girdi de Kakavay'ın uğradı şiaret başına aşağı girdi. Han Hazretleri kemine kulunuz Akberdi kulluğunuza tayyar dedi. Han ovaya gidin tanımak istedi gerek.
Çünki onu gaty içgin tynlady. Soňra hak berdi, elini goýup gapynyň agzyna dimdik bolup durandan soň han bir näse wagtlap onuň gözüni aýyrmady. Görmegi ýigidin daş tapaty hana yaran bolmagy şemeli. Ol mulaýymlyk bilen "Kimin oğlu bolsun?" diýip sorady. Hak berdi, ýene de ellerini döşüne getirip başyny salajagdy. Hanyň soragyny edip bir jogap berdi. "Şeýle diýsen" diýip han uludan parlady. "Hawa, kakam pahiri. Men bir näse görüpdim. O adamdy. Ýöne bir garmy gömüllükde şeýle bolaýtdy. Elbetde. Odollun maňlyny ýazylyşy şeýlelerde han otur ýaşy. Kakabay hak berdi çay getirin. Hak berdi uşak bir ötýär bolup ojaň başynda çammal oturdy. Arkaýyna oturdy. Hanaýdandan soň hak berdi aýwulaşyny gördü. Hak berdi häzir özüniň ýagdaýyny düşünüp birini okdy. Binem boldy. Binem şün meni lakluk agyna taýmady kadyp. Ol öz ýanyny pikir etdi. Gözlerini möýlerdi, bir ýüýüň içine bir de hanyň güýdüne etdi. Ol hanyň güýdüne oturuşyny, ýaly hereketlerini bir hil düýpli ýynjylyksyzlygyň bardygyny aňlajak ýaly boldy. Emma han bilen ýakynyn tanyş bolmandan soň bu uluşdan belli bir syr aňlamak oňa başartmady. Şeýle de bolsa, öz ýanynyň arkaýyna däýerli netije çykardy. "Oğlu araň ýagdaýy nähili? Näme gep gürrüň bar?" diýip hanyň bilen soragy. Hak berdiň ukudan oýdan ýaly bir ýagdaýy saldy. Hak berdi öz ýanyny Hudaý özüň gullap göre. Diýip tersi aýtmakdan ýatyýaj edip her söz sallamlap jogap berdi. Ýonky oba garadan oba göçdi han kakı. Obaň şinne ýele usýa. Orus tagtany eledi. Ýeni obara çykyp aýagyny ýere direp birini ok. Obada adam ýok. Ýöne göre siziň galaňyzda giýje günler gelip gidýärler. At telegen gurdan oklar. Han kakı, men görenmeýän, men günämi geçdi. Hak berdi birden howsula düşdi. Aýdy ber diýip hanyny kyjytdy. Aýsam han kakı zatlaryň şekkeler. Olary kim şekkeýäniňi biler ýalylar. Olary kimin ekidýäni biler ýalylar. Soňka bereşdirni hanyň ýüýtgüdi. Ol bütün durukuyla ynjady. Hemme zat haraba çykdy. Hemmesinden el ýuwup çykyp gaýtdyk. Ya men bu boluş bilen radylaşyp bilmän. Men owan tepkik ederin. Men zadyma ýelronlary tohumy tizi bilen gujuk kıran ýaly kararyn. Ömrümiň ahyryna çenli men elim siziň ýakaňyz bolar. Diýip han bederkende garap öýrandykdan gaýba durdy. Öýdary gürrüm, soru jogaplary oşekdi. Han ahyrdan şeýle diýdi. Inim goýy gidekenim. Garnaşda ondan ugur. Bir ýeriň ýagdaýy bilen ýöwürün. Soňra gürükden hyzmat ederini deňen ha. Kakaba ýene hor etme. Sewdaňyz kuşat eşiňe rawa şurdan han kaka diýip hak berdi, iki elini göğsüne goýup ýöwürdürüşýär tagdim etdi. Han kakaba öldürni. Inim kakaba. 5 günden soň diýdi hatara goşa göre. Ören gowy mert ýigit görünýär. Şonuň bilen duşup tamam boldy. Gizi ýarym bilen wagt gurban emes serdar damlada 30 atly goýup öýde bütün atlary bilen azuya tarap urady. Ertir ýerden ýatyrlaýyn owadyna gitmek bahanasy bilen Melaga, hak berdi, Şeyh Murad aga. Ýene-de heňleriň 5-10 tany ýaşuldy, düýelerini ýedip, elerki alaňlardan aşyp gitdiler. Owadyna diýip gitmek has ynançlydy. Sebäbi damlaryň töwereginde gowsadaklar bir ýem ýygynalyp ýakylyp guturypdy. Endi ýatyrlaýyn owadyna gitmeklik hukmany bir zat bolup, heňlerleriň durmuşyna giripdi. Olar bir halkyn ýol ýöremek bilen heňlerden, han atlylaryndan, zantylardan aranaşdylar. Bir takyrda düşläp çay içdiler. Öýlen halkyn owadyny ýygynadylar. Gün baty berenni, goşa jemlenip mundan beýläki ýagdaý, ýagny sagaman damly guýsunan göçüp gitmek meselesini maslahatlaşyp uradylar. Ýaşullardan biri şeýle diýdi. Bizi goýuran oklarym, biziň hal ýagdaýymyz birine gazaplanýan adam ýok. Munşa adam gözleriniň öňünde gyrlaýsa-da, olaň ýüregi aguzak der. Göwnler bir ýaly. Inim hak berdi, Şeyh Murat inim. Özüňi bir bir ýol salyp bermeseňiz boljak der. Biz şölle galan ýeki adam ýaly bolup, uğrumyzy ýetirdik, biziň başymyz aýrandy. Biz ýyzymyz tapamdyk.
Akberdi bilen Şeyh Murat kıssanman, hiç kime piyaskil vermen adamdan sözlerini dinlediler. Ahir son Akberdi şeýle dedi. O dostlar, menin akıl horaýaňyz. Bu hormatyňyz üçin sag bolun. Emma böyle men de siziň bilýäningizden artyk bilýän adam ýok. Eger Şeyh Murat aga size mundan biýana nähil bolmalygyny aýdyp berer. Oň sözlerine putazy gulak salan. Adamlar Şeyh Murat aganyň ýüzüne umyt bilen bakdylar. Şeyh Murat'ın şep ýanalyna tyýgydy gyzaryp gitdi. Ol agar pikirlere gümrah bolup oturşyna birden başyny galdyrdy. Adamlar, "Wowada size guzak asyp garaşýanlyklaryny biz aýtdyk. Indi bu sözleriň üstüne goşluk dadymyz ýok. Ýöne tiýip aýtmak gerek. Hiç bolmasa, giýje kilýän ekenleriň tohumyny tepip galyr ýar gasanmak gerek. Onuň üçin näme etmeli? Yeňil maşgalaly adamlar giýje gaçmaly bolar. Şemin tap gaçmaly bolar. Gün ýoluny gitmän, soğuk gitmeli bolar. Men başga zat bilemok, emma bir zat heňgeriň hemme adamsyna, gaýtmak dew tarap adamsyna ma'lum bolmaly. Her hagatda ýola düşübermäge taýin bolupdurmaly. Biz hak berdidir melagadagymy ýagdaýdan habardar bolup durarys. Kaçan ýola düşmeliň aýdarys. Ene şonu bökdenmez ýaly hemmäge taýin bolun. Hak berdi, zanyp gepledi. Men size ozulum aýtdym. Hanyň düýünki bolup oturşyny halamadym. Onuň garamayak bir işi ýok. Her kimiň özi oňar. Awdyr, bar jemalyny ýertoňunam Hudaý ýetirer diýe. Men oň sözüni dinläp oturşyma pikir etdim. Hudaý ýetirer. O bu suwsuz, ýersiz, mal garasy şölle kime näme ýetirip berer? Ýok adamlar. Bir ýerden gaçan oturar duran tutulur. Eger helak bolmak islemeseň ýola düşün. Melaga sakaly hypala pawluk man gurrun oşuldy. Oğlum hak berdi. Sen amanaga da ýerin eýem, wada ýer sürüp ýörenleriň gurruny berip, biziň içimize gowar goýdum. Indi bir ýerden biziň göwrümüz göterildi. Sen howassar çykyp, biziň ýerimizden gelmegiň, biziň işimizden oň boljokdugynyň alamaty bolsa gerek. Belki ada şeýle bolsun. Geldiňiz bäri bize beren gurrunlygyňy eýem, seňleriň ähli adamsyna ýetdi. Hemme adam umyt bilen ýaşaýar. Biz öz takdirimizi siziň eriňize tapşyrdyk. Oturan adamlar hawa boluşup, melaganyň aýdanlaryny makbuldylar. Şeyh Murat aga ara düşen damışlykdan peýdalanyp töweregiňe oturan adamlara şuurary hökümeti barady. Onuň geçirýän hem geçirjek şäherleri barady, gyzykly gurrunlary bolady. Akberdi bolsa öz pikirlerle gümrahdy. Akberdiňiň özi bir ýerde. Onuň jümüşine goşun başyna oturan bolsa, gögüni teňlerdi, gunşan ýanlady. Teňlerde gunşa bilen bolup geçen 5 minutluk duşunyň bäri Akberdi henidem göýekde uçup ýörenýärdi. Beýhuş bolýardy, özüni gelip bilmändi. Akberdiňiň geljeginiň ähli umydy, arzuwy, ajaýyp gyýyk gunşada jemlenipdi. Ol ýadyr başyna gaý bolup oturşyna bu arzuwlar hakykata öwrüp bolarmy, ýa-da bolmazmy diýip kelledini adam falýady. Gunşa ýadyr ýanyp duran owadyň içindedi. Akberdiňiň öz ýagdaýym oňkudan gowdärli. Aýagyny säherçe gyýşyk bassaň ýa-da beýridi gany Akberdi aýagyny gyýşyk basýar diýip habar edýdi. Hem bizat gutarjakdy. Akberdi üçin zamany ahir boljakdy. Onuň bir ýere gelişiniň maksady, bir ýerde geçirýän wagt nediýet işleri. Elbetde hanyň garşysyna alynyp barýan işlerdi. Bir işler ýetmezlik mümkin näli. Ol bir işi bitirerini öz güýjüne okuýugyna ynanyp gaýdypdy. Ol tapşyryk alyp gaýdypdy. Tapşyrykdan emmeter. Bir ýerdäki halkyň ýagdaýyny görenden soň Akberdi köp zatlar gözüne getirdi. Şu atlar içinni bilmeýän zatlaryny anyklady. Bir ýerdäki halk düýüpsiz garanky, soğuk çukurun ýeriňizden aýan basyp durýardy. Oňa kömek etmeden, onuň aladasyny etmeden halk şo düýüpsiz çukura baş şaklaryň gitjekdi. Bir ýagdaý görüp durýan, hereket etmezlik asla mümkin näli. Şonuň üçin ýigdiň sağlygy üstünledi. Ol bu agyr ýagdaýdan iýli, şo sanyna gunşany ýöňüň guturmagyň ýollaryny oýlanýardy. Emma göre bir iş kıyınlı. Döwürek taş gabaglydy. Sakçylydy. Tüpeňiň soğuk garyn ýeri döşün garap durdy. Şeýerde bolsa çykara tapmaly. Başga ýol ýokdy. Gunşa bilen owada soňky edek duşunlary berip, kän wagt geçipdi. Alaytyda şu ajaýyp duşukdan soňra ýürek mydama gunşa diýip urýardy. Düýünki duşuk köne ýarany täzeledi. Indi Akberdiň haly öňkünden has beterledi. Gyýdyň sag halyna düşüp tüýünip ýatmagy mejbur edilişi Akberdiň ýüregini para edipdi.
Gunşany bir ýagdaýa salmak, onuň adamçylyk mertebesini aýaga şagyna salyp basgylamakdy. Diýen ýok, az galdy. Bagyr ýagdaýdan çykmagy Hudaý bire de kömek eder diýen umyt ýigide teselli berýärdi. Onuň ýüreginde azatlygy bolan umydy güýçlendirýärdi. Akberdiň pikir kerwany ýerine üzmän geçip durdy. Par diýeli. Bir adam usullugymda. Ondan näme? Men Gunşany öz ýanyma geçirip bilermika? Melaga maňa gyýryn berermika? Ýa-da üstüni beren adamlarma ýerine it salyp kowarmika? Bir pikir Akberdiň gary dere batyrdy. Ol damly uýtuna geleli bäri. Melaganyň täsbih ýanyň özüne bolan garaýşlaryny öğrenmesi sýyndaýdy. Akberdi şu oturuşuna, olar bilen bolan ähli duşuklaryny, ýedişen gep gürrüňlerini bir hatar ýatlap çykdy. Gyýdyň ateneti Akberda uly hormat duýýardylar. Alaýçada Melaga Akberdiň şeýri agyr wagtda özüne howsar çykyp gelmegine begemjen ýaňa iki bolup bilmeýärdi. Oturdy. Akberda minnetdarlyk sözlerini aýdýardy. Bu oluş bilen Akberdiň Gunşanyň geljekki täýäriniň arasynda nähir bagyryny çykdy. Bir ýagty ýüz, mulaýym sözler soňra ataga öýüne sag solup baranna şu ýagtylagyny, şu manysyny saklarmyka? Ine şu soraglary Akberdi her ýerlikçe hiç şeýle jogap tap bilmeýärdi. Şonuň üçin gaty kynçylyk çekýärdi. Melaga özü bilen isken gipleşip ýylgyrsa, Akberdiň göwünde ýaşykýardy. Özüne göwünde uňsy garasa, Akberdi göwünde her ýyl zatlar getirýärdi. Inne Gunşadan umydymy ülmelimi diýip baska düşýärdi. Onu häzir güýçli adam hökmünde belli bir kadada saklayan, ona her ýerdinde anam kömek berýärler. Bagdanowyň sözleridi. Ýigidiň ýüregine geljegi bolan anamydy. Ol anamydy Bagdanow oň ýüregine salypdy. Ol şu pikirlerden gümrah bolup turşuny birden başyny galdyrdy da, zanyp gepler oturup bir ýaşylyň sözüni berdi adamlar. Ýagynyň daşyny bolandan içinde bolan ýaşlar. Gelin, daňa tarna garaş oturmaýanda, häzir seňlere gaýdyryn. Bu wagtlar oňaryp bolsa, öýüňizden bolan ýaşdyr. Ýygynyň büküllüli Melaga, Akberdiň sözüni gyzyl tapan ýal garba boldy. Akberdi oglum, gatyma amlaý diýäsiň. Boljogyň gumyň içi bolsa, bir ýerde ýatanda näme seňerde, gowsy ýola düşmekdir. Bu maslahat hemmen göwünden turdy. Bir çaýnak çay içip, diýerlerine ýük çekip, odan sular ýola düşdiler. Ali göz ýoğun burun at ýüzlü ýüzbaşa Alak Batyr diýilýärdi. Ýyjy Kakabaýdan 30 atly bilen seňerde galmalyň buýrugalaryna begemjen ýaňa tas onuň ýüregi ýarlypdy. Hudaý berse goluna getirip goýar ýoluna diýilensin ekenip Alak Batyr täýärliginden razy boldy. Ganly şu gatnaşman teňgeriň içinde göwünge gelen iş edip görmekden gowdat dowam edip ýüzbaşy honun wert boldy. Han Kakasyryn Kakabaý urudandan soň onuň geçidi dagy ýaýrady. Göwnüne bolmasa damly uýsunyň töweregine aýranyp oturan, äpet uly teňgeriň tutup oturan ýeri has giňen ýaldy. Bulardan başga da köp adamlar topor tutup ýatyrlyň oduna gitdiler. Indi bir ýerde tä han bilen Kakabaý ýerik duran gelýänçäler, Alak Batyryň özel ýöz ýakasy. Damly uýsunyň hanam sultanam özüdi. Alak Batyr kırkına ayak basdı. Onun meşillen bäri ulan Mehmet Serdaryň ýerine, onuň kölegesi ýalyp gelýärdi. Alak Batyryň öýüm, ýylym, aýalym, baý kakasy da bardy. Emma ol öýüm bar eken, aýalym bar eken diýip, olaň ýagdaýy näme hilke diýip çigit ýalyp kirdiýän adam däldi. Nirede gününi batyrsa, nirede garnyny doýursa, şo ýeri oň öýdi. Onuň gowy görýände ady hanyň buýruk alyp, bir ýere sapar bolup gitmekdi. Ýöwde aýdyşyna görä, ol tabşyryň ýumuşyň depeden eşýärdi. Uruşdan töwüşden oýundan maskaraçylykdan gaýtmazdy. Ýerişinde oňa gözsiz batyrym diýilýärdi. 1 minut boş oturup bilmeýärdi. Her wagt tapsa 3 düzüm, 12 düzüm oýnap başlardy. Oýuna galşan wagtlary bütün dünýäni ýadyndan çykarardy. Şu wagtlarda özüniň adyny unutdy. Äpet uly aýyrgan şertleri bolýan peşiz oýunyny zan temden söýerdi. Boyunny utaýdy, uturanyň da tünledi. Utulsa görün onuň özünem silemezdiler. Onu it edip üýürdirdiler, at edinip münerdiler, şagyr edip uğladırdılar. Onuň garny doýsa betsi. Awşamlygyny, ertirligini baýga diýen adam däldi. Iň erbet galyplarynyň biri de aýaly bardy. Arada bir gün Alak Batyr teňgeriň günde ol çetin näk öýleriň birini gejesi bilen peşi oýnap, inni öýe goşuna gaýdyp barýaky ýerden guya suw gelen Gunşany gördü. Onuň uksy gözleri guya guyunyň başyna ay görün ýaly bolup giňden açyldy. Ennamjym jüllap gitdi. Huşy başyndan uçdy.
Oyunun başında her dem say ayalı olunsa köpeli uğradı. Şular arla Alak Batır gırsın işlep, ıyydını gözley, boşa tarap gitmeli boldu. Şundan soň 2 günläp Melaganyň öýüniň gapsyna atty da uğramady. Alak Batyryň adamlary ilki başga bahanalara geldiler. Soňra Alak Batyryň öýüne bir kerek gelip, Gunsanyň şu ýerdigini anyklady. Öz goşuna gaýdyp barmak bilen 2 adam ýoly saldy. Geçe dolap getirin. Şonu getirmekden başga da pikiriňi bölmäň, diýip gelipdi buyruk berdi. Boş geleýdiňiz, ýer bilen ýegzan ederin, diýip wada berdi. Alak Batyr soňky edek gelip gidenden soň goňşy bolam ýugdaýyň bolupdygyny düşünüp, Melagan kajemlendi. Gyýdy tördü düşükde ýatyrmal etdiler. Alak Batyryň 2 piýadasy gelenni, öýdäki adamlar gyýdy bilen ýatawlaryň arasyna jany diýwar urup durdular. Ýatawlar hiç tada bakman ýöňediler, emma Melaganyň goňşulary kellileri egerine bolsa, gyýdy ýatawlara berip goýbermejekdiklaryny ma'lum etdiler. Ýatawlar köp sıtraşanlaryndan soň hiç tat bitirip bilmän, ikellerini burnuna sokup gyýdyny dolandylar. Ine şo wagtdan bäri Alak Batyryň ullukan aly gözleri Melaganyň öý tarapdadı. Han gijäniň ýarym burunna uğrady. Kakaba Alak Batyry täbir gelýänçek, kirpikli gözüň salma. Gözlerin gulagy gurul. Şeňgeriň bitiniň burnuny ganamasyn. Bir adam bir ýere butnamasyn. Sayak sandrap görseň, dadyny perýadyna garaman ýerde meni sal. Özümiz gelip habarnalar. Gije günlük şeňgeriň daş taksiri bolsun. Han Hezretiniň buyruu şeýle. Amin diýip ikelini getirdi. Amin diýip Alak Batyr oňuňynda nun ýaly keplendi. Her näme bolsa, uzaklygyň aýagy üstüne gelen gijäniň ýaryny çeni ýürüýüşe gitjekleri taýýarlama koýmaklyşyn. Bir näçe gijeden bären peçi oýnap okudan galan Alak Batyr, Cüneyt-Hanyň atlylary aýyň ýagytyna goýun sürüsi ýarylyp alaňlardan aşyp gözden itenlerinden soň agyr kellen ýasty goýdy. Onu ukuynyň gujogyna emay bilen tawşylan ikinji bir zatdy. Jana lezzet beriji rahatlyk kimdi arkaýyndy. Rahatlygyň öýrenmäsi bardy. Anyň azy uya gitmek bilen bagyrançykly bolan soň sagatlar galawutly kimdi aradar geçdiler. Şeýle arly Alak Batyryň hak berdiden kimdi? Şeýh Muratdan alan zatlary barady. Alak Batyrdan hiç kim habar soramady. O zatlaryň habary hany getirilmedi. Kakyba ýerigem alada bilen bu zatlary ýatdan çykardy. Demek, urduryň hemmesi Alak Batyrda galdy. O bu zatlaryň eýeti boldy. Bu zagat ol jany siňdirmeň ýüzbaşy üçin öýren gämeti bardy. Ol arkaýyn kumar oýnap biljekdi. Bu zatlary utturmak üçin hem adynyň bir aýda gerekdi. Onuň bolsa oýunyny utýan wagtlarda bolýardy. Şoň üçin Alak Batyryň damarlaryny gowşadyp, onu meýmir edipdi. Indi tä han gaýdyp gelýänçe, onuň öz eli öz ýakasy. Hanyň haçan gaýdyp geljegini bolsa Hudaý bilýärdi. Alak Batyr günahynyň soň oýundy. Saýdan tirekden keýpin kökleýänçe, nahardan garyn doýurýança gün ha gijeldi. Alak Batyr almatkärlerinden birini ýaryna çagyryp, "Hal melediýen bardyr, bilýärmiň? Bilýän bolsaň şoň öýüni bir bahana tapyp barlap goý. Kim bar, kim ýok. Özüň tiýdi bol, bir aýagyň berdi, bir aýagyň o ýerde bolsun." Ýatawul sırtyny tapan degen ýaryp çykyp gitdi. Alak Batyr ömrüne birinji ýerek bolsa gerek şoňa pikir etdi. Melediýen haramdadan oba gaçyp gitjek bolup diýip tutsa getsem, aýalyny demini alyp bilmedýär gorkusam. Onsoň o perigzady alyp gaýdyrmeli. Hudaý berse guluny getirip goýar ýoluna diýipdirler. Şeňgeriň içi solaryk kan kakam bolsa ýok. Şu wagtdan gowjypyna deşen wagty sasan tapdyrmaz. Onuň kesel agyr diýerler. Bir gejede helak bolaýy ýok. Aýalynyň janly bolýar. Ýatawul içeri taqdim etdi. Batyr meli öýünde ýok. Olar ýatyrlaýyn, oduny gitdirler, bir topar adam bol. Gyýdy kesel ýatyr. Aýaly gyzdyrma üçin otyr. Olaň boluş goýuşlara şeýle. Alygy ýogyn burun beýdegletin bütede begenmekden ýa gözler hanasyna çykajak boldy. Ol begenjini içine tygdyryp bilmän hemde onu ýöl golasynyň aksynyň ýanyna ýüze çykarmak istep görmän. Ýanyňa ýöňüň ýalyatdan gaýtmaz bir ýigidi saýlap boldy. Saý çöregiň başynda men buyrugma garaşyp taýýar bolup otur. Men habaryma garaş, bir ýere butnaýma diýdi. Leppey Batyr diýip, ýatawul ikeplenip öýden çykdy. Alak Batyr aýakly garpy ýaly keltejek hyzmatkaryny çagyrdy. Öýüň içini gül pürküren ýalyp arassalar. Ýatar wagty boluberine palawatar. Saý azy demle. Garşy temmäksini gojagyň goleragyny goý şelimiň suguny täzele. Eliň şermäp kalma dedi. Özüm gadyryň öýlerin. Serpa ýaparyn. Almatkar pökkü ýal toğulan çykyp gitdi. Gök saýtyrýek Alak Batyryň keýpini diýden kökletdi.
Emma göre Melaga dağının yatırılan oduna gidenliğinin habari bulan hiç birinin seni olmadı. İşin öýüdi şoğuna bolacak golunu hemme zat ýerlerinden düzülü bererek kenip Alak Batyr öýüdi ýanyny goň sürüp belledi. Ol yaraglaryny dakanyp ýygyna 5-10 atlaryp kengerin 4 tögürüne garagulgan raýdan çykdy. Her baran ýerine duşlaryň ýapagyl röýdenip, "Uklazaňa gözüňde şeýiş kakaryn" diýip söz berdi. Soňra ýöňüň bardygyny, mydama yaragynyň okludygyny, galajynyň yaraňaçdygyny adamlara ma'lum etmek isleýän ýaly. Kengerin içinden bir näçe gelip eýlek geçdi. Öňünden çykan rahaýat atdy. Käbirlerine gıňraldy, käbirlerini ata kaktyryp geçdi. Ahyr soň öýüne gelip, gulunça bile geçirecek devletli minutlaryny ýakynlaşdyrmak uğruna çykdy. Entek ýerdi. Her neçe gün bolsa, ýeriň ýataryna garaşmaly. Ýögsem adamçylykda bir belaň ýüze çykaýmak mümkin. Wagtyň geçmegi bilen Alak Batyr birden düşünükse, bükgülli ýagdaýa düşdi. Ýagdaýda salaja ma'lum bolan gorky, howsarada duýulýady. Onun ýüreginiň gysmagy barha güýjedi. Ol häzir öýüň içinde bir oturýady, bir turýady. Belli bir pikirin belli bir zadyň başyny boğup bilen okdy. Näme edip näme goýjagyny bilmeýärdi. Bilen boldy. Mübekgülli howsara nirden aralaşdy diýip Alak Batyryň özüm häzirki ýagdaýyna geň aldy. Arnamy sendada özüňe düşünýän, ahlak diýen zadyň köşesinden geçip görmedik bir ýyrtyjy her niçikde bolsa pikirlenmäge meýlet uğrady. Bir meýlem şol salaja ma'lum bolan gorkuýyň netijesini ýöze çykypdy. Adam öldürmek, ayal doğrulamak, gıydalp kaçmak ýaly zatlar Alak Batyryň ýanyna eşekden paran alansa ýokdy. Ýa-da kalaharmyklikda adamlaryň salynyň suw üstünde duran wagtynda, olaryň bagyrlary garayanyk bolup, iki tarapyndan deňlen wagtlary, kengerin içinden biriniň, onda da ýeriň içinde karpaz tutulýan ýaşuly, melagan gıydyny ýylyň gözüniň önüne alyp gaýdyrmak öýran atarlydy. Geljeginiň öňü dumanly, belki helakçylykda durmuşda demlerini tanap, şo helakçylygy her minut saýyn garaşy oturan adamlaryň baş götermekleri mümkin. Aýlgyn suwakaryň ýüze çykmak mümkin. Ellerine düşen ýasawullary as gurdyň eline düşen goýun ýar edip persari daýmekleri ikuşullerli. Şeýle burunlygyny işiň ulal çekdi görünip durdy. Alak Batyr ýagyrlykçy. Eňerden ýylyň aýagy ýygynan ýansa, bu galahat pikirleri iş ýüzüne çykarmakdan saklayan da şüli. Şo meňdeşlerdi. Onun howsalasynyň sebäbi şodur. Aýalygy ile salandan soňky ýagdaýynyň häzir hyýalyna peýda bolan alamatydy. Gyýdy getirmeli. Daňa sen taklamaly. Ýene de şo getirilýär ýar edip, geçe dolap öýlerini eltip taşlamaly. Boşan meşik ýar edip, melagan duýulmadan gaýtmaly. Ondan näme? Bu habar derrew ýylyň içine ýaýrar. Adamlar topar ýüşüp gaýgaşyp gepleşerler. Döwrek taşdan men üstüme topururlar. Ýa-da topulmazlar. Maňa sen baýmyň ýokmuň diýmediler. Bahyrdan ýaňa ýarlaýjak bolup, hanyň gelene garaşarlar. Hanyň öňünden çykyp bir zat 10 esse uldup oňar ederler. Ha näme diýerkä? Özüniň öllüýse aýagyň aşagyna togulanyp ýören jany hylmatkärni itden çykarda ýarymka. Ýa-da gadawy gaýnap duran adamlary haýkyş edip köýeşdirip ýygyna gaýtarymka. Hudaý bilýär. Hanyň ýüregindäki bilip bolýarmy näme? Hemme zat onuň azy uýdan ne hil ýagdaýda duranyp geljegine bagly. Galajynyň gan hyryp turup gelse, onda maňa hiç zat etmez. Eger ýeňilip baska düşüp gelse göle, ikidip bir ýugdur, oňa da onuň Hudaý takladyn. Şeýle pikirleň eýdi üzülmeýärdi. Bu pikirler oňa ýynjylyk bermeýärdir. Şu howsala bükgülli bilenne wagt geçip barýardy. Alak Batyr näme bolsa şo bolsun urup, bir bökünni öýüň daşynda peýda boldy. Öýüň sırtyndaky belent tepäniň üstüne çykyp, Keňere tarap bakdy. Keňer uklapdy. Her rezgim öýlerin gapylary açylyp ýapylanyna göze kaklaşyp gidýän. Ýa-da öýlerin öňlerindäki ojaklarda ýylpyllap görnýän sıradyr otlar esipdi. Gum agyr demalýady. Asmanyň ýüzi aýdyndy. Ay uzakdan soğuk görünýärdi. Ýyllar ýaňja suwdan çykan ýaly tämizdiler. Belli bir kadada durup bilmän. Käfäniň düýbündäki agdazyk fiýmap ýaly titrýärdiler. Bir-birlerine gaş kakışýany meňdiýärdiler. Keňer bolsa, bu ajaýyp gije ümüş tamışlygyny agyr kergun ýaly çöküp oturdy. Bu gijetiň bir merul edici görnüşi beýdeglet Alak Batyryň huşyny başynyň sürdi. Ähli duýgularyň taryny kakyp oýutdy. Gellerini göçürdü. Ol häzir şu ýerde Keňer terep duruşyny soňuny saýyn Batyr bolmaz diýen netije gelip, aýagynyň aşagyndan gömülgen çykan ýaly algap ýygyna gaýtdy.
Öýe girinden soň ozaň başyna kuş tutjak ýaly çömmülip oturdy da, günne buyruk berip goýan ýatygyny sagyrdy. Ýatygy gelen badyň o şeýle buyruk berdi. Äger ýanyndaky ýoldaşyň bilen melenka bardy, oň gyýdyny alyp gel. Lepdi ýaly. Ozaň şular hengere garap ýola düşenlerine ýene ýatar wagt bolmany. Akberdiňiň melaganyň ýagdaýy bir de mälimdi. Beýleki ozaň şularyň ýagdaýy edil şolon kıyaldy. Ozaň şularyň hemmeti ýyryndan gaýgy diýdiler. Hengeriň ýagdaýy gaýgetmesi däldi. Her demde her ýer garaşylmaýan wakalaryň, aýrylgyçlyklaryň ýüze çykaýmagy mümkinni. Ene şu atlar adamlaryň ýeňsenden iterýän ýaly, olaň öksülerini ýeňledipdi. Diýerler de dama o tim ýan ýerlerine tarap ahlakly ýürüýärdiler. Şeýdip olar damla çök güdüne garap ýeňil hemde gaty aýtdylar. Howada talkynny. Adamlarym, diýerlerim, çigit ýaljak ýadaglyk duýmaýardylar. Melaganyň içini tirtýärdi. Onun ýüregi ýady. Şo derarlamy dama ýöňe hengere tarap ýeretmek bilen o ýerdäki ýagdaýy şu barýan ýerini görmek isleýän ýalyp görünýärdi. Ol bütün ömrüni yer bilen iş talyşyp gelen daýhanny. Şoň şeýle damlada bir guýunyň başyna iki elini gowşuryp oturmagy ýöňüne berilen jeda diýip adaplaýardy. Galaýta soň kuwatlardy. Men näme üçin gaýtdym kam? Näme üçin başa gelenni göwek ganymyň daman ýerine çekmedim kam? Diýen sorawlar on kellesine ýygydan gelýärdi. Ol bu sorawlara özüni kanagatlanar ýaly jogap tapyp bilmeýärdi. Hemme göçdi, menem göçdüm. Onna ataga dagy, Akberdi dagy näme üçin göçmediler? Olar gaçdylar, owadan taýrandylar. Emma uzaga gitmediler. Indi bolsa ataga ýeýem owady men näme üçin beýtmedim kem? Men näme olaň oňun ýerini oňup bilmedim. Türkmeni göçürjek bolsaň gaptandan göç geçir diýenlere inanyp, öz günni öz şaýkanyň biri men boldum diýip melaga gursognur ýady. Emma boljak bolup boýa siňen dady büýükün şiýil peýda etmeýärdi. Onuň häzir ýer sürüsi gelýärdi, tohum tepesi gelýärdi, ýannak çapasy gelýärdi. Elleri gizýärdi. Ine Akberdi geldi. Ataganyň yer demirini kündüzünü bejerişdirip ýörenini aýtdy. Bu sözleri eşitende melaganyň ýüregi dernip gitdi. Taf gözlerini ýaş gelipdi. Onuň bar pikiri, bar arzuwy tigrap owa durulup barmak, köýüne tamyny arkaýyn girip sykyp yer işleri bilen meşgul bolmakdy. Akberdiňiň gelmegi, owa durmuşyndan gürrüm görmegi garry daýhanyň bu hyýallaryna ganyp beklepdi. Häzir onuň öz gumyň içinde de bolsa, ruhu owadady. Ataganyň ýanyndady. Bir ýeri ýigrenden ýene bir zat. Melaganyň sarpadan tutman, arak batyryň oň üstüne eden hüjümidi. Beýiş ýadyna düşenni, melaga bütün gowrusy bilen titrep gahardan ýaňa ýardyra gelýärdi. Emma ol köp zatlar ýutmagy, köp zatlar içini saklamagy başarýan adamdy. Ol diýişini gysmagy başarýardy. Diýiş bolsa galady. Onuň şu gylygy onu köp belarlardan sagaman alyp galýardy. Akberdi gelenden soň melaganyň ýüki ýeňlän ýaly boldy. Agyr ýagdaýda beýirse gelip maňdaýyndan diýren ýaly boldy. Emma ölümüniň bilende melaganyň ýüregi doly köşeşmedi. Sebäbi melaga gowşokda bolsa ýejide bolsa tähimli adamdy. Ol bir ýerden gutulmagyň, o bosyna sagaman dolanyp barmagyň aňsat düşmejekdigini 5 barmak ýaly bilýärdi. Ýadyr dünýäniň başyna edip ýeňil ýadymlap barşyna melaga bu pikirleriň aşagynan çykmagy ýerleşýärdi. Bu pikirler bolsa ondan ýer çekmek istemýärdi. Siňek ýal bolup birden gugulläp göterilýärdiler birden, ýene gelip on kellesinde bolýardylar. Şeyh Murad aga beýleki adamlaryň ortasynda barýardy. Ol ilk uğranlaryna ýyllara garap ýol çalmagyň usuly hakda. Aýeçilik günäri barasynda ýarnakylary geňnay gurrun berip başlady. Soňra olaň gurruny şuralar hökümetiniň siýasatyna gelip dirildi. Şeyh Murad aga bu arada gurulmagda başarýardy. Dinleýijileriniň ünsüni şu meseleleriň daşyna çekmegi başarýardy. Ýol boýy Akberdiňiň pikirine de gözüniň öňünde de gunşady. Gunşanyň başyny geçirýän agyr günleri onuň bir ýagdaýda ýetýärdi wardan sebäp bilen düýp manysyny düşünmek Akberdiň gaharyny ýitirýärdi. Näme üçin bir gyz ýöz owadan ýyrary ýere görünip bilmän kesel adam ýalyp düşükde ýatmaly. Ýöňki derdiň üstüne urna bolmaýarmy? Näme üçin ol öz öýlerini arkaýyn giyip çykmalylar? Akberdiňiň häzir hengere tarap kuş bolup uçup gelýärdi. O ýere baranda onu şöyle arkaýyn gipleşip bilmejegini, oňa ýözüniň ýüregini besläp ýören arzuw hyýallaryny aýdyp bilmejegini Akberdi bilýärdi. Ýöne gunşanyň goraýynda bolmagyň özü de Akberdi üçin bagatyna ýetip bolmaýan lezzetdi. Gunşa ýadyr oňa salt ýürmäge güýç, ýadymaga kuwat berýärdi. Akberdi her ýerdinde her demde melaganyň özüne garaýşyna, hereketlerine her bir umyt baglar ýaldat görünmeli mükadip delmirýärdi. Emma güne garayanyk bolan o ýüzde Gunşa hem ýözi barada Akberdi hiç şeýle üýtgeçlik görmeýärdi.
Bu oluş onun sustun pedeliydi. Ol häzir başyna eger Melaga ataganyň diýen etmese. Onu men Bagdanow var maňdaýmy diýerin. Bagdanowyň diýen etmese Şeyh Murad agadyň togukka edip ähli şeýhler ýöwletleri İşan mollary çagyryp Melaganyň üstüne berin. YouTube Mirasym kanaly. Ýok, Melaga, sen ondan olaň öňüne durup bilmersiň. Hudaýdan, peýgamberden, ýöwliýalardan gorkarsyň. Ondan maňa tüýs ýüregiňden tyzyryp, oglum diýsen gerek. Ondan meňem gunsaňam ýüzüne mehirlen baksaň gerek. Şeyh Murad aga işanlar ırmağa söz berdi. Olar hallardan, göňüllerini bölmän bir zat diýseler, sen gitjek ýeriň bolmaz Melaga. Owadynslar Hengerin günerse günne orunnaky beýik tanaşak ýerenlerini daňyň atar atmak wagtlarydy. Bir mahallaryň aramazdan Hengerin içi gogaça bazar ýaly ala galmagandy. Henger şu bol şüýlenini aňyrdan ozorlaryň ýürekleri bükülläp gelýän owadynslyň zäýretini ýardy. Melaganyňdy. Hakberdiýeniň de bir wada aýaklaryny daş atlanýar boldy. Gözleriň öňüni gara perde tonýar boldy. Gulaklary gaplara geldi. Şeýle bolmasa ödäldi. Hengerin itler baska düşüp ýürýärdiler. Bularyň üstüne de Hengerin depeden söýgün spaýyş sözler, gyýkylyp gowa gara bulut ýaly bolup gaplap alypdy. Melaga ak inişden ýene uran badyna, bu bula goýşuryň bolup duran ýerini öz öýüniň töweregi diýip sak etdi. Beýşon adım ýörenlen soň bu saklaýyşynyň dogry çykandygyny anyklady. Hakberdem gowanyň gunsalyň üstüne turanlygyny ýeňini tikelendirmek bilen anyklady. Şeýle bolupdy. Alak Batyr ilk alşamdan başlap birden öz-özünden uly huzura düşenlik üçin Melagan kaýatawly ýürmekle gaty giýje goýdy. Ol Hengerin eýle beýle zady oýanmaz ýaly tüýzüka gitmegine garaşdy. Emma ol bu sakynyna bir zady unutupdy. Yer ýurtlarinyň el ýuwup çykyp gaýdan adamlaryň uky berdi. Olaň iň berk uklayan ýaş ýetginjeklerdi. Öwrüzülip goýulan ýaly iti ýurda başlaryny galdyrýardylar. Şeýdip Alak Batyryň ýatawullary Melagan öýüniň öňüne ýetenlerine, golede oturan öýleriň adamlary ýek-ýekden oýanyp başladylar. Üsküri baskyry guradylar. Ýeri ýaraly ýatawullary göz düşenni, guyruklaryny ýamazlaryna gysyp, saladysyň taşyp gasýan itlerem hyrlaşyp beýinzerip boldular. Olar bu adamlaryň durmuşyna emele giren bir näsazlygy, howpy tyzyp, ýer peşäp ýürüp başladylar. Ýatawullar adamlaryň görüşip başlanyny aňladylar. Emma indi suw teňirlikden agypdy. Olar bir ýere gara maksatly, gadaply buyruk gure gelipdiler. Indi ýa-da aýtmak mümkin näli. Olar iki ellerini burunlaryna sokup barsalar, hala göz ýogyn burun beýle ulutun gedil bermejekdigini, kellesiniň gydygynyna has ötede geçmeginiň mümkinligini beş barmaklary ýaly bilýärdiler. Olar Alak Batyr tanaýardylar. Emma garankyň içinde sessiz ýünsiz toplanýan adamlaryň görnüşleri ýatawullaryň däretini ýardy. Ýatawullar iki oduň arasyna garynlyklaryna ýagyşyp öýdetirdiler. Şeýle de bolsa, olaryň ikisem gözleri ýok ýaly kürzäp Melagan öýüne girdiler. Üstlerini aýylgan bela ýene nynşak edip bilen. Hemde bu gelenleriň gödök hereketinden ýugdaýyň bozuklygyny täsiri "Hey way" diýip aýylgan çykyýardy. Onun çerkini batly wady giýjiripdi, atylan tüpeň sesi ýaly köp ýerler ýaňylyp bitdi. Jabada ýatawullaryň birisi kessikýän böwre ýödüni oklady. Täsbih bejany bagyrdatyp bastdy da, agyna bir goşa ýelirten ýalygy dykyp, elini aýagyny daňdy. Ýeňiň ýarnyşa nuklap bilmän, agyr pikirlere batyp ýatan gulsa bu wagtlar tüýzüka gidipdi. Emma ol gap şarkylap açylanna, gara batan ýaly hop-hop oýandy. Şo wagtda näme düşündi. Düşegiň üstüne dikeldi. Batyrganmazlyk üçin hemde ýatýar üçin giýjetini ýastygyň aşagyna goýup ýatan pysagyny elinaldy. Batyrlandy. Bu ýeje näme boldy diýip çerkini gyýyrdy. Agyna goşo ýel ýurtanda kılan täsbihden sesini çykmady. Bunçy ýeje möllürdiler o diýip düşündi. Eline pysagynyň sapyny galap bilagasy. Onyança ýatawullaryň biri sırany ýapdy. Gunsalyň öýüň haýyrnydan anyklap, ýene de sırany öçürdi de öýüni gunsaň üstüne oklady. Ýatawul öýüniň onuň üstüne oklanyny bir näde gyýyl garaşyp görkezler. Gaýtawul berer diýip asla kelleni de getirmänni. Ejesini ýurly gadaplap, bu horluklardan ýa-da gahar gadap käse dogynyň gyýyň bedenine nirdendir tükenekse bir güýç gelip goşuldy. Ol üstüne abanyp gelen, ellerini haýatlyk bilen hereketlendirýän ýatawulyň garnydyr da diýip pysagaldy. Ýatawul doňuz ýaly böwgürdi. Onuň gunsalyň nädik bedenini atagy ýaly tutup duran eller goşady. Ýatawul aýylgan üstüne de bir tarapa ýykyldy. Beýleki ýatawulyň şeýdere çenni gulagy daşardy. Şunka degen pysak dedi. Ýollaşynyň harkyllygy onuň pikirini içeri çekdi. Ýagda ýagdaşyp iň ýokary derejesine ýetdi. Göz açyp masalamyza ýelen bermellerdi.
Bir atogulun gözü öýüň içiniň garaňky ýöregine çykdy. Ol düşüň üstüne dik duran gulşanyň üstüne topuldy. Ilki bilen onuň ellerini ýapyşdy da pysagyny ýere gaçyrdy. Soňra gyýydy gabardatyp ýorganyň üstüne basdy. Daşyna ýorgany solap, gyýydy goltugyny aldy. Bir galta buguday götürün ýere uzoklap işge tarapy ýygy. Beýleki atogul şu ýatan ýerine gany ulaşyp ýatyrdy. Gyýdal çykan ýatogul öýüň öňünde agyr dem alyp duran hyýrsyz mehellläni görüp demini alyp bilmän hopukdy. Ýatogul häzir daşyny gurşa bolan Awşuryň arasyny bögüp geçmek isleýän möjük ýaryp göndä urlady. Emma oň öňüni kestiler. Elindäki ýüküni gaňryp aldylar. Adamlaryň aýallaryň 4-5 tanyny gulşany öýäp berdi. Oňa yumşazyk edip düşük ýazdylar. Onu ýatyrdylar. Täşewi we janyň agdyna dıkılan ýagyny gaýyrdylar. El ýagyny boşatdylar. Ýene gydykysini ýaman howarlyk basdy. Olar daryn agladylar. Epey ýaşuly begurda gany ulaşyp ýatan ýatagyň ýagdaýyny gördü. Pysak oň sag döşünün gereken. Ýaşuly 3-4 adam çağırıp yaralyny daş çykartdy. Soňra eneli gyda gögünlük berdi. Ağlamaň. Arkaňyzda şunça adam durka ağlamaň. Biz onu äletsin enler bilen häzir bellisine ederiz. Epey ýaşuly ýanyň adamlaryň daş çykýança, daşarda duranlar ýatagulary ýem bellisine edipdiler. Adamlar yaraly ýataguly şägen üstüne okladylar. Beýlekden tutupdylar. Ellerini aýaklaryny daňypdylar. Endi bolsa o ýatagulyň töwerek taşdan degýän ýumruň aşagyna sozap demelýärdi. Adamlar özlerinin ayak aşağına salınıp depileyenlikleri üçün, öz adamçılık mertebelerinin hiç taşı görülmeyenlik üçün, ayal gıydarına el urlayanlik üçün şeyler gadabı binip dura görün. Onları hedir köşeştirmek mümkün neyli. Adamların hedir gadapları yönündeki ehli büyütleri yıkıp geçiyen suva salim ediydi. Yatağullun dem alışları heyreklerini kulanlar son, öydün üskeni yankı epey yaşulu, saklanın, bet edin deyip kıyırdı. Yaşulun tıylayan mehelle edil, kamanda beden yalberden taklandı. Şundan soň söýgünç beýkylyp gowa başlandy. Edil şu wagtlarym wodun süre ýetip geldiler. Epey ýaşuly gökden şunu ýaryp gelen wodun süre Feňirde ýüze çykan wakany boluşy ýaryp aýdyp berdi. O söýdüň ahyryna şeýle diýdi. Hanyň gidenden galaw alyp Alak Batyr ýetden açdy. Tügeleme günçagy gözüni är ýaly bolady. Ýa-da ullaň birini pysaklapdyr. Hawada bütün tömler aýalyň erkegiň etinden ötüp sünküne yetdi-de. Onuň ýarasy agyr adäl göri, gürrüň onna däl. Gürrüň günçaň mertligine. Tügeleme gözlegmesin, mele afyrlyk ýydyň aba. Hawa Alak Batyr günçadan gaýta ulandy. Han gitdi diýip kellesine geleni edip bermek ýala boldy. Şeyh Muradyň gözleri uspanoklandy. Ol köýün hak berdiň şeýini gatyp goýberip, iş döýläjek ýaly diýmanydy. Gözüni garap goýberdi. Soň epey ýaşulyň gözüne etdi. O nähili? Han nire gitti, Hasan gitti. Hem matlysyny alyp azy uýagy edipdir. Damlany Alak Batyrny alyp gidipdir. Oňa tiýaryny hem 30 akda galypdyr. Enneden ha bit bu kelläň edýän işleri mesli götürüp birine karamzady. Şeyh Murat ýaşulyny hak berdiğini bir çete çekdi. Ýaşul alyp gurulma. Kimden eşitdim? Ýaşul öz sözüne ähmiýet berdiýänini bilen. Menim bu hakykat. Şo galyny atlyň içinde men daşrak garnaşymma. Düýün şola etdi. Menem öwran soradym. Bilsin görüň. Men garnaşym men öňümde ýaran söýlejek adam däl. Şeyh Murat bir talim pikir edip duranyň şeýle diýdi. Ýaşul, siz adamly köşeşdirin. Ol öýlerine baryp çaý çöreklerini etinler. Ol iki ýataguly öz öýüňe deltin. Bilim tiýsizin kabarar. Adamlar öýlerine baryp bilen habarına garaşdyrlar. Mela ganam köşeşdirin. Hudaýa şükür, gara ýürekliň işi ýolmandy. Şoň üçin zanyny gynamasan. Onun ağırnamı yerde kalmaz. Ýaşulyny letlep adamdan işine verdi. Şeyh Murat hak berdiğini koltuklap çete çıkardı. Hak berdi. Eger bu gurunsan bolsa, pursat ýerlen vermeliler. Mundan gowy pursat gelir diýip garaşmagan bolmaz. O şägen üstüne oturdy. Hak berdi de onun gapdalyna çökdi. Bu bolup geçen aýylgan suwakanyň agyr täýäriniň aşagyna kenide şenni çykyp bilmän. Gadamyň ýetir bolup duran hak berdi. Epey ýaşuly bilen Şeyh Murat aganyň arasynda bolup geçen gurrun eşitmändigini aldy. Onuň gulagyna olaryň tesi gelipdi, olaryň ellerini salgap, kellelerini hereketlendirişini hak berdi gözleri görüpdi. Emma edilýän gurrun näme hakda görün, onuň beýnisine barp ýetmänni. Şoň üçin Şeyh Muradyň baýdan sözi ony huşuna getirýän ýaratdy. Näme diýdiň Şeyh Murat aga? Han gidipdir diýdiňmi? Nire gidipdir, açan girecekkä. Hak berdiň damaryna gany birden tolkun atyp dünýäli boldy. Gözleri ýalpylap uçunaklady. Şeyh Muradyň bu habary onuň innamyny tok bolup berdi.
Onun gözüne häzir jahan ýatyly uran wagty damlaryň töwereginde güneýän kömülük ýaly gara ýanyk bolup, gyşarşy oturan kän sanly gara öýleriň, olaň arasynda gelip ýören garyp gatarlaryň, şu sanly gunçanyň şu wagtlara şenni hyýallaryny besläp gelen bagytlary öýür boýuna dikerini ýaly boldy. Şeyh Muradyň bu sözi Akberdiýiniň bedenine täzin güýç berdi. Ol begenzine "Çynyňmy, Şeyh Murad aga?" diýip ýaşyny uzaklandy ýman galdy. Şeyh Murad Akberdiýiniň häzirki düşen ýagdaýyny hynlaýady. Onu ýemele gelen bir içki hem daşky öýgürüşleriň birinin duşundan ünsüz geçirmeýärdi. Şeyh Muradyň bu hynlamakdan çıkaran ilkin netijesi şeýle boldy. Ýaş. Derä duýgularyň teatryny gulugulýar. Mudama her hil ýagdaýlarda şeýtlerde sowukkanlygyny belli bir kada saklap bilmeýär. Onun bu boluşuny bir etme ýerini atagy bilen bagdan baran barmaýdyn. Oýur Akberdiýiniň bir etme ýerini dösünler. Şu etmeden söz aýtdylar, biýigidin düşünjelerini tähminle kemir boljakdyr. Inim, diýip Şeyh Murad sowukluk bilen Akberdiýe öýdürdi. Inim, men sen ýagdaýyňy düşünýän. Şu wagt sen ýaşyňda, sen ýagdaýyňda bolsam, özüm şeýle bolurdum. Emma berk bol. Kähel ýerde ýöňi ýitirme. Kelläň mudam durup bolsun. Duýguň guly bolma. Bizim üstümizde yüklenen geripe uludur inim. Bir de o geripe yani anananlarım ulu adamlardır. Şunu putoyatta taklı. Akberdiýin gözü sapadı yalgıdardı. Yanağının ham şekil bitti. Ya şöyle günahım geç. Bir yerde geçilip geçilmez yağlat yok. Önkülün aydışı yağlı. Şeytanın uğruna gitme. Berk kol. Bolya ya şöyle. Sözlüğünü hiç vaat unutmalı. Doğrudan Akberdi uyutlu işin üstünde tutulun yağlı. Ağır sıkkantı yağdaya düşüptü. Şeyh Murad onu bir yağdaydan çıkarmak maksadıyla şeyle deydi. Inim, han ağzı uyağı edipmiş. Bu hakiki gurrun gulmağa çimeli. Galamasını häzir ýatawlardan eşder. Başgalardan sonra banklar, indi näme etmeli? Nämeden başlamaly? Emma ol bu pursada ýerlen bermeliler. Şuna gowgulýan. Näme etmekden daýdaklaryny ýaşuly. Indi adamlar ýerinde tirkep gön ýogara düşürmeli bolar. Şeyh Murad aga, başga ýol bolup bilmeli. Gaty dogry diýen hak berdi. Ýöne gol ilki bilen bu zatlaryň arasynda dogry ýetirmek gerek. Bir häzir milagana malyp ýanky ýaşulyň kabralyň. Ýatawlardan sonra gidelim. Şundan bir şükür tükürmeli bolar. Ondan Alak Batyrdy görüp, onun taryny hakmaly bolar. Akberdi Şeyh Muradyň bu sözüni eşitden badyna symgydaly boldy. Titräp ýerinden turuny duýman galdy. Ýaşuly. Onu görmegi maňa tapşyr. Men onuň taryny der kellerini hakp görün. Şeýitmesem men içim sowamady. Onu men görün. Şeyh Murad sözüni çykarman. Akberdiň sözüni dinledi. Oň ýüzüne köp manyl seretdi. Akberdi ýene çykdan çykanny agyp aşağı dowdugyny işledi. Ýaşuly meni ýene de şeytan aldyrdy. Ondan arnamy sen zat uğradan özerkin oýuny. Şeyh Murad sowukkanrak bolýan nimekden başga zat aýtmady. Onuň bir sözü garada şeýle Akberdiň öňüne barıp düşdi. Şeyh Murad Akberdiň puşman edenini göz ýetirip gürrüň başga tarapy boldy. Olar milagany alyp ýatawulyň ýakydylyn ýerine her gepе ýaşulyň öýüne tarap gitdiler. Alak Batyr ýagyr gapany düşen aç möjegi meňdiýärdi. Onuň gadabyndan ýaňa üstündäki onu kıyanat garyýyň uklar döwleri gelipdi. Tärimler şakyrdaýardy. Tüýnüň serpigi ýukuzyp ýagyryp gelip atyrdaýardy. Iki ýatawly ýoly salyp, Alak Batyr köp bolsa ýene de ýarym sagatdan çekip başlajak keyip sapadyny gözüne getirip, dowdoklaryny ýalaýardy, aly gözlerini tüýýärdi, gernýärdi. O ýerlerini ýüzüne tutup ýyda çekiler. Utonan bolar. Hemen onu tir maral ýalza kowalap tutaryn. Bagryma basaryn. Bal ýar dowdoklarynyň toruryn. O men gujagymda hima bir al titrer. Oýun eder. Soňra ol şu pikirlerin melul bolup tüýüp maýmyna dönüpdi. Bir görseň töýürde salynan iki adamlyk ýumşak düşeň üstüne barıp gyşarýardy. Bir görseň de ılgap taş çykýatdy, ýatawlan giden uğurlaryny seredýärdi. Bir görseň ojagyň başynda çöm bolup sowap giden saýyny urtlaýardy. Ýa-da onuň gözüne gunçadan başga zat görünmeýärdi. Pikirini de diňe gunçady. Töwerip taşam gunça öýlen demelýärdi. Garaýyň içiniň howasyny da diňe gunçaň ýetgelýärdi. 4 töwerek gunçady, asman bilen ýerem gunçady. Olarlar her verilen buyruğu ýyllarym salplygyny berza edip, Alak Batyryň hyrsy aly gözleriniň öňünde peýda bolýan ýatawlaryň bu ýerde kegirilmekleri Alak Batyryň howzurasyny artdyrdy. Onuň iki aýagyny bir ýadyga sokup ugrady. O daşardy, ojagyň başyna bir gadan palawyň owadyny bir köpelip, bir adaldyp başyna goýup ýören ýatawly. Hani, seňleriň bäri ýanlaryna baryp gaýt. Bular näme girenlerkä? Bilip gelip buyruk berdi. Gelse öýli peşmek ýaly ýeliň uğrun towunyp ýören ýatawl, her ýerden bir basyp garan keňçini teňip bitdi. Ýöne ol oňduranyp gelene kän garaşmaly bolmady. Ol gaýra kum depedinden aşyp teňgere golala berenne aýak çekmäge mejbur boldy. Eger şu wagtlar teňgerde aly ýykylyp başlanypdy. Bir ýerde aýak saklan ýatawlyň depet aşy ýürüpdi. Ol kime beren bir Allah diýip ýygyna garap ýükçän götürdi.
Her yerden bir öküp barşına Alak Batyr belagan gyzynyň ýerine ýylan dünýä türmeli bolan ulhan gerek diýip işin gepledýärdi. Kelte ýatawrun getirin habary Alak Batyryň däredini ýardy. Bir minut şemedi, onuň huýsy başyndan uçdy. Kellesiniň kädesi boşap galdy. Kellesine ilki gelip beýnini işledip goýberin. Ya Hudaý, hanagama gylyjyndan gan syrtyryp gelýär gaýda diýip pikir boldy. Şundan soňra onuň pikiri sal işläp başlady. Gözüşýän çaly onuň gözüne görünip bolmady. Wagt içim magrym ýanno, gyýda garaşyp takyllan ýalypdym. Indi de beýle bolup çykdy. Hudaý jan özgülüňe garaşy gele göri. O şunun bilen bir hatarda. Ýa-da bu kykylykdan nähile edip başalyp çykmagyny pikirini etdi. Onam tapdy. Gözler tördäki iki adamlyk edilip ýazylan düşöge düşenne. Ýüregi ýetitiği bilen dilinip gitdi. O şo wagtyň gözüne düşöge ýygnatdy. Inne etmeli, ödene ýoşa geçlen sorup berdi. Bir böwürde arkasyny täärme diýip oturdy. Ýa-da olaň üstlerine bar, abarda bir dählerini ýardamka. O şeýle diýdi. Bir iş edip bilmejekdigini derrew ödüňine boýnaldy. Bu sengerleriň gözüne görünsem, özümem üdüm görmezler diýip gorkdy. Ýa-da ödürsüme gelýän şäher hiç taat bilmedik falan olup oturuversemmi? Gowy şeýden bilmedim diýmegim öýdi. Min bir anlaşdan soňurmuş. Alak Batyr sengerleriň geljegine inanýardy. Özüniň hiç taatdan habarsyzlygyna geljekleri inandyrmak üçin häzirden ýatmagy makul gördü. Onuň uksam gelýärdi. Bulap keçdik onuň bütün bedenini gowşadypdy. Ol kelte ýatawly sagyrdy. Öz için çok ýadyrdy. Edil Cüneyt Kanyň özi gelýärmese. Ýa-da Kakawa ýagamy gelýärmese men oýatma. O daýsam gözüňi ýeňsäňden şekerini puta wada berdi. Düşüň üstüne ýşardy. Kellesini ýasty goýanmadyny. Gowa gykylyklan barny unutup daşşalga tapgandy. Alak Batyryň ýaşatyny bilmedi. Öýüň daşyny emeleriň götürdiği gıykylyk gowa şerkin tertler, onuň bir-biriniň içinden geçip duran agyr kirpiklerini ýeňillik bilen gozgudylar. Onuň şün ýer titreýän ýaly bir ýagdaý emele geldi. Geldiler o haramdadylar diýip oýandy. Ýöne uklan kişi bolup gözüni ýumyp ýatdy. Guroksaldy. Daşardan eşdilýän her bir söz öýüň içinde bomba ýaryny ýartyp ýerdi. Çagyr. Ýerew bäri çyksyn. Biz belli etmäge geldik. Bundan bir anasy da biljek dälip, haýbatly gadaply çykýan sesler barha güýjýärdiler. Kelte ýatawul çykgynly ýagdaýa düşdi. Ol öý bilen adamlaryň arasynda duran ýerinden çagyranyp gyýyrýardy. "Çanagalar maňa rahimňiz gelsin. Men Batyry öýdip biljek däl, buýruk şeýle" diýip ýepeden gumsagurýardy. Şarada garaýyň gapy köpri kırynýar bolup zarkyllap gitdi. Alak Batyr bitede gözlerini ýalpaşdydy. Gapdannaky bir aşatyrnak ýerinden turdy. Ol sengerler öýe dolaýdarym garyp saketdi. Ýüzleri gumyň howasyndan ýaňa garaýanyp gulan gaharly adamlar öýüň agdyny agyr dem alyp tehterden skyrman. Alak Batyr gözlerini ýajak gorup durdular. Boporun gapynyň tagtalary olaryň aýaklarynyň aşagyna kül urum bolupdy. Ýyzda uzarakda duranlar gaýgyryşyp söýleşýärdiler. Alak Batyr olaryň sözleri düşünmeýärdi. Onuň giňjikleri tanyrýardy. Elindäki ýaragy bir näçe gerek ýere gaşak boldy. Emma gelip hileger ýüzbaşy kän güýç tarp edip sır bildirmede çalışýardy. Dogry ol wagtyň geçdigiçe beýiň hötdünden gelip uğratdy. Ýokarda ýyşymy ýaly namysyna degiren senger adamlarynyň mewzurýan gadaplaryny, garşlaryny diýişdirmek bilen işlerini taklap duruşlary, gözlerini alardyp sessiz ýöne seyredişleri ilk wagt Alak Batyryň bütünini susdurup atdy. Şoň üçin ol aralykdaky baýylgan kopukturucu böge diýmek üçin ilk wagt näme etmeliligini, nämeden başlamalygyny bilmedi. Emma bir ýagdaý uzağa çekdirmek mümkin nädi. Onuň göwnüne eger ol şu häziriň gözüne bögediň öňüni ýykmasa, ýer titreme emele geljek ýaly. Alak Batyr çekinibirek o atyrlaýdymlap öýüň gapy işinden çykdy. Adamlar bile boluş. Gelin düşün söylüyorsun ahir deyip, hiç kim güýüni seyredip bilmän tedini sanradyp meraka öýdürdi. Hiç kimden ses ýün çykmady. Agar kopukturucu iýini tikeneklerinde damaşma bir näse wagt dowam etdi. Ahir soňy bir çetde tüpeňle söýen turnak berdilerini. Alak Batyr, "Bine boluş diýen soragy biz sen öýüňe bermäge geldik. Adamlaryň ýerden ýurtdan aýrylyp bolup ýörüşleri bir ýana. Sen beýdip ýeriň namysyny depelemegen bir ýana. Muňa näme düşünmeli? Sen gowy bizi han kakaňyzyň ýanyny. Biz sen bilen şu gün belli etmedek boljak däl. Biziň kanagat kesämek boldy." Hak berdiğin her bir sözü Alak Batyryň öňüne kelle ýalda aşyp düşýärdi. Cüneyt Kanyň hak berdiğini oňat garşylandygyny, oňa çaý hödürländigini, şerpa ýapanyny, o barada Kakawaýa buýrup görenler Alak Batyr eşitipdi. Şu sebäp bile ilki gadaply hak berdikden eşitmegi Alak Batyryň dägresini ýardy. Eger de han häzir şu ýerde bolan bolsa,
Akberdi'nin badamlar ýerine türkep, onun ýanyna barjakdygyny gözüne getirenine Alak Batyryň huşy başyndan uçdy. Agydy uğrady. Emma Alak Batyr suwa gark bolup barýanyň birje çöpden garay gözleşi alyp birden gadaby menni. "Size näme gerek? Ýok bolun şu ýerden" diýip gözlerini öňküden beter alardyp gygyrdy. Şo wagtda öz sözüniň gıykylygynyň halkydan täsirini lezzet almak üçin adamlaryň öň hatarına eretdi. Emma o lezzet hem görmedi täsirim. Gaýtam adamlary öň hatara gara bulut süýşen ýar bir adam öňüne düşdi. Eýzakry olaň boşadan ýerlerine ýerediler. Ýüzlerdäki gözlerdäki gadap alamatlary öňküden güýçlendi. Alak Batyryň gözüne howada tireýän ýalyp göründi. Alak Batyr ýere çekildi. Olany tilkäde döndü. "O adamlar, näme gep bar? Inim hak berdi, bu bolşuny düşünürsene. Men aýdil şaşym gözüne tireýän ýaly men hiç ta düşünmem. Hak berdi, sen bir gepede düşünýän adam öňe aýdyp ber." "Düýämini patara buksak bolma, Alak Batyr?" hak berdi öňe adamlar barşyna. Hemmeň tarapyny söýledi. "Sen bir işleriň musulmanyň etse geçi däl. Eýliň öýüne oturun gyýdyny el ýetirmek akla syzak zat däl. Beýsen bu özüralygyň içimide sygdyryp bilmez." Adamlar, "Bize han gerek. Biz belli etmäge geldik. Şu ýerde ýa sen ýa biz. Sen gatöte geçdiň. Biz namysymyzy sen ýa-la kadepel etmez" diýip ýer tartyryp gygyrdylar. Öňe düşdiler. Alak Batyr ýene hilegerlik öýdürdi. "Kim kimiň namysyny degipdir? Men hiç zatdan habarym ýok. Kim kimiň gyýdyna dil ýetiripdir. Maňa bir aýdyň hani, men adamlar ýerli ýegsan edeýin. Men hiç zatdan habarym ýok. Sizin gyýkylyňyzda oýunyp duruşumçy. Men hiç zat bilemok. Gyranyň adamlar deýip men diýişim dogurjak ýaly halkyma da kılıp durmaň." Hak berdi ýene söýledi. "Sen melagaň öýüne 2 ýata uly beripsiň. Onuň kedel ýatan gyýdyny getir diýipsiň. Indi gurp duruşuň näme? Eden işi boýnuň al. Sen nähe adamçylyk diýen zatdan zat ýok magry." Alak Batyr 2 günden gumsa boldy. "Hudaýja dursun, peýgamber kedim etsin, asmamy da tursun. Men hiç kime hiç ýeri beremok. Kimiň näme edip bereninem habarym ýok. Ano haramdadary men ganmy getirin. Men olaň kimmitini bereýin. Gulaklaryny kerip gözlerini ýedirin. Hudaýyň asmamy da tanyň ady ortada düşenler. Dartyn ýagdy ýoňkyna garany biraz gowşady. Adamlar bir adam gibi şekilje geletdiler. Alak Batyr bir tapgyrlygyna begenip gyla boldy. "Ene şeýle adamlar, günäzli adamyň üstüne beýdip çöwjap durmagda günäller men gelme tapşyryn. Olar men ýeneleriniň dogmadyk ýaly deýin. Hana aramdadalar." Gowşan melagy, "Biz olaram senem hanyň özüni tapşyrmagy geldik. Bize han tapyp berdiýip aýrylgyňyzga ýygyrdy." Melagadan beýle tonyýar söz eşdenliklerine seňerler de Alak Batyrdy agdarnaşdylar. Adamlar ýene de "Hanagany bäri çagyr. Awa bizdiňe özüri gepleşjek" diýip melagany golladylar. Hak berdi, hanyň baryny ýoguny açyk aýdyn edip anykmak maksat görüň öňe düşdi. "Bize hanagy gerek, Alak Batyr. Bir ýerde gep çagyryp durmaň geregi ýok. Bize 2 ýata ulum hanyň özüni tapşyrjak besdir. Halk goýunnal, öňüne salyp islan taratyny sürüp berýärdi. Hani derre hanagan çagyr." Alak Batyr işiň barha agyrlyşyp barýanyny getirdi. Seňerler ansat ýyzyna gaýtaryp bolmajagyny bildi şeýle de bolsa, hanyň işidiňe sizler, ondan hany ýadyr ýok. Siz gowsy, ol 2 haramdadan maňa tapşyryň. Men özüm olary hanyň öňüne gadyk ýaly dikeýin. "Ha nire taşyn geljek" diýip hak berdi, ählady meşder ýaly gyýyr sorady. Alak Batyr kellesiniň gyzgynyna, "Hany azy guýak etdi, 5-6 tunan geljek" diýdi. "Dugurryň mersinmi?" diýip hak berden güledi. "Hanyň gideni çyn" diýip Alak Batyr sowuk jogap berdi. Bu sowal jogaby seňerleň bary dol surat deşdi. Hak berdiň maksadyň şudy. Alak Batyr göre şeýle jogap bermek bilen dilini işledi. Hanyň nire gidip hasan geljegini gizlin sakla diýip Kakabaýyň beren tapşyrygyny birden Alak Batyryň ýadyna düşdi. Ondan hanyň ýokdugyny bildiler, indi bular gala bolar diýip gorkdy. Indi her näme de bolsa, aýdyryň sözi eýdine gaýtaryp almak mümkin däldi. Aýdýan ýok. Bolja bolly boýosy siňdi. Gorklaryny bir gizleýän sıra adamlara aýdypdyrlar diýip, günäni şu 2 ýat urun üstüne ýüklerini Alak Batyr öz ýanyny netije çykardy. Melaga ýene dillendi. "Onna biz hanyň gelerine garaşjak. 2 ýat ulan biziň ýanymyzda bolar." "Ýok" diýip ozurlanym gizleýän sıra agyryndan çykaran üçin içi ýanyp duran Alak Batyr melagaň üstüne ýygyrdy. "Men hanagamyzyň atlylaryny eli bagır ýagyrda garama ýaklan eline galyp bilmän. Gowy siz olary getirip beriň, haýyr etmän getiriň. Meňim kellämiki däl, menden jogap soralar." "Biz öldürmez. Öldürmez.
Ýöne han gelýänse hiç kime de bermez. İpak berdi de goşuldy. Sen oradan arkaýyn bol. Bizden hem arkaýyn bol. Biz olary ýetmedi ýok. Alak Batyr ýaly boldy. Ýok, hak berdi. Olary getirip tapşyryň. Meni beýitmäň, ýerbet ýagdaý salýan. Men seniň bilen işim ýok. Siziň hem men bilen günäden adamlaryň öýdür jydalaryny çekerler. Eni de seni geplemän ýangagyndan tyýgydyny sümgüdir edip bir çetde duran Şeyh Murad aga. Goýa iki tarapy da köşeşdirmek isleýän ýaly paraga söýledi. Alak Batyr, biziň aňrymyz öwlat bolýar. Sen onu ýagşy bilýärsiň. Şu adamlar meni öwlatlygym üçin ýöňlerine salyp geldiler. Menne sen biziň sözünde kulak sal. Eger bir biýawraýçylygy öwrüň eden bolsaň, onu biziň öňümizde düş. Öwet peýwatyna düşmeseň biz seni güýç ýöňümizde salarys. Eger o iki ýafagul öýd ýanlaryndan senden bir ruhsat beýeşeden bolsalar, onda bolan öýdür jogap bererler. Eger moda boyun bolmasaň onda bir ýalar 5-6 atlyny azuya uratsa. Ene şolan haýsyny derin eten et. Öýd gowuny maksat salyp gör. Dogry, hak görüň. Bellesin etmek gerek. Alak Batyr gözlerini alardy. Şeyh Murada tarap seretdi. Öýd ýanyndan, "Hey sen öwlat kellejiň, hyrlaw kädiýaly daýmer görün, ýeri dälle." diýip garşyny işledi. Öýdüniň ýerde durmagynyň hiç da çykmazaklygyny gözüne getirenden soň aýtdy. Şeyh Muradyň azuya adam iý bermek baradaky haýwatynyň agdy suklanyň soň Alak Batyr ýan bermeli boldy. Ananla gurrun oturulýar. Bir ýerde azuya oturýaly hiç da ýok. Şu iki haramzada sizinki bolsun. Ýönüri güzügüllerini ýaly öldüräýmän. Eden biýawraýçylyklary üçin ahir soň öýdüm olan kellesini alaryn. Şunu eşitdim diýmän. Indi bolsa arýaly men daşymy ýeşip durmaňda öýle ýuňuram. Men hem işim diňe sizdäl. Hala gaň tapşyryp giden zatlar ekän hiç da dilim ýeterok. Aýylaryna ýugrun adamlaryň ýygynyň ýöňüňde terip duruşyny Alak Batyr öýdünden, öýdüniň ýol tapyjylygynyň razy boldy. Han gelýän şäher hili ýol tapyp, o iki haramzadany garamaýagyň elinden alaryn. Öldürnem gaçyraryn. Bunlar näme? Gaçyp turup ýörendiň ýetdi asaby barmy? Bularym şolaň biri bolsa ekenne. Kulagma diýler. Bela başymdan sowular ýerine Hudaý bir işlerde ýödüm kömek edýär. Sengerler harçlaryny diýişleşip garylryň arasyna siňip gitdiler. Şeyh Murad tak berdi melaga. Epey ýaşuly ýene-de ýeriň içinde atlap rely söýler ýörgün adamlaryň beýaş bolup, çet köýleriň birine ýygynyşyp başlaryny galdyrman. İki daga da goly maslahat etdiler. Köp meseleler dagwasy jendirdi çözüldi. Agdybirlikler radylaşyldy. Diňe bir mesele. Züneyt Hanyň Alak Batyryň başlandygyny, ýygynyna goýup bilen 30 atlysynyň täli baradaky mesele ören dagwaly çekereşip boldy. Hak berdi, bu sözüni önemli delillendirýärdi. Bulan hem mesele garmaly. Biz onu öldürmesek, onu bir öldürür. Bir uruş. Bir yerde yukayrokkulluk artykmaz, ziyanı da attır. Ona bile hiç wagt yukayrokkulluk etmediler. Ağlan adamın maňlaryny typalamadylar. Şundan soň, biz näme üçin olary typalamalymışyz? Hak berdi oğlumyňky hak diýip melagat edip goşuldy. Olaň etmedigi ýokdur. Ýöne muň başga da bir tarapy bar. Eger bir hanyň 30 adamsyny gyryp gitse, han biri doranyp gelenden soň ýaman gazaba miner. Bir gece oba söz bütün obany tep-tekir eder. Onun gadabynyň nähili aýrylanyşdygyny biziň bilmeýärmi, bamynämi? Oň üçin bulan ellerini aýaklaryny daňalyň. Agzlaryny ýeter ýaly ýerine suwdur çörek goýarýan. Şeýdem olary taşda ötäýdiler. Hanna gelýänçe öýgünlerini öýder görerler. Düşünýän adama şu da uly jezadyr. Soňra 30 adam 30 yerden etimiz şekeler ýarlysyny diýip hak berdi. Ýaşulyň sözüne garşy çykdy. Biz buları öldürsek, bizim ketibimiz goýar. Sebäbi bularyň her birisiniň öýüdi ağzyndan 10-20 adamyň gany döken adamlardyr. Bulary resmi etmek bolmaz. Ýylanyň arkasyndan typalamak akmaklykdyr. O derrew sakar. Epey ýaşuly. Ýazy telpegini maňlaýragyny süýşürip ýeňsegini aşady. Her kim eder özüne der diýipdirler. Öldüren adamlaryň jogabyny o dünýäde olaň öýdür bererler. Hak berdi ulumyň aýdan dogry. Asla oň delilleriniň garşysyna gider ýaly tutaryk ýok. Ýöne welmene melagaň pikirini hämle tapýan. Eger melagaň aýdan ýaly ýetsek, olaň öýdlerde han kakara gelýänçe diýeri galmadylarmy kaýdýan. Öýdürem helak bolarlar. Helak bolmasalar han kakalary halky aşyrypsyňyz diýip olaň emini berer. Ýörüň hamy gara ýanyp bir sakkally bir oturun ýerinden gopsup püskürdi. Aýşy hak berdiňkiden gowrak ýok mukadiýan.
Gıyna öldüreninden burok gören zanını cehennemi vermek, mertlik olarım kalıp sak ediyen. On yanı oturun reksip yadı, ağrısıp günün başını kallardı. Asla beydişip kelle ağrısı oturununa başka bir adıyla hep koğu olmaz mı? Meselem ki, onları yönüme sarıp sürüversek, yağda sıra düğen mindirsin. Garma sakkal sağır telpek bir uluzun güllü. Onları yak edip tohum edecek mi? Gülüştüler. Sağır telpek devam etti. Onları mindirmeye diye de yok. Var diyorlar, halkın gereğine yetse de olan hemmeti. İki üç bir talan değil şiyali. Halk bir yere kayıtmak bile tozdu. Karınca atlarını ver tozdurman, taşlap gitmeye gitsinler. Ondan onlara neyden diyor alacak? Bu gurrun bolmaya. Onları şu yerde pasak gömde daymak gerek. Şeyh Murat hiç kimin sözüne he vermen. Bir çetteden bu otuyordu. Vahamatlı produktun ne ahirideninde onut, manili peydaran bolcoktuğunun fikirini diyedi. Sebäbi ol adamların maslahat sorat, yönü yüzleneceklerini biliyedi. Bundan başka adamlar göçürüp yakıtmak doğru uruttu, gatonga edip yerine getirmek barada, Bagdanov'un özüne ulumit bağlayanını Şeyh Murat biliyedi. Şeyh Murat ona komünist sözünü berip kaydıptı. Eğer ol hemmen gurrunun teklifini dinleyedi. Öz yanından her teklifi ölçep görüyedi. Onun özü hak verdiğinin teklifini yakın ediyedi. Emma Melaga'nın, beyleki adamların tekliflerini tallarlap görüyedi. Ondan adamların kaydı teklifi köpürek meyridiyenliklerini zemlemek, öğrenmek isteyedi. Onun öncelerini kasıryanda vakıtın ağırlığıdır. Eğer her bir minuttan peydaranmalı, yoksam üstün bastıraymak mümkün mü? Hanın haysı uğra gidip, haysı uğurdan dolanıp geleceğini şu vaatlar için bilen adam yoktu. Ol şu zatları ölçep görünen o şehri teklif etti. Adamlar, bir köp ölçüdük, köp görüldük. Inni belli bir netice gelmek diye oldu. Hem bana belli orta gerek. Vakt yok. Üstümüz bastıraymalıyım. Göçürüp yakacak adamlarımız 5-10 adam değil. Bütün bir oban halkı. Ondan dana oğlu yola düşmeli ettik. Onun için tayinlenmeli. Tayinli kıyım oluyor. Ene şoň şeýle şey delin. Bir kıyata oğlu cinayetin üstüne tutulan adam hükmünü yak edelim. Eltip erev kolma tavşırlayın. Gerek bolsa yoğunluk güýçlerden peydalanır. Galan yata oğullarım. Şolan atarını alak batırının yaraglarını atlarını alalım. Öldürün bolsa. Melagan ayda şiyal el ayaklarını sarap taşlayalım. Bile de başka bir nelerde ziyan edip bilmesinler. Sonra han kakara girip boşudur. Gan nökmölüge salsadım. At yaraglarını alsak, ellerini dangsak. Şoň ödem yeterlikdir. Sonra üstümüze barar deyip korkmak gerekler. Barsara zoga almalarlar. Halkı sagaman iyila aşırmak, şuun kuğunun vazifesidir. At yarag bile kyan gerek olacak. Çağa suğuları yugarıları yönden ivermeli olur. Onların izinden olsa, yankı atların sağına bellen adamlarına gitmeli olur. Ehtiyaz için, uruşmalı olsa uruşur yani. Yine adamlar iyi şeyle de edelim. Şeyh Murad'ın bu teklifine oturundan hemmeti şodanına hak berdem razı oldu. Sonra Şeyh Murad şeyle dedi. Öy çeriyen koşuların öyün içinde. Hiç kimi bildirmediğin amalı. Gün batıp karangı düşenden son yankı belleyen adamlar 4 tuğrukta karavulların yaraglarını almalı. Hak berdi öy yol başçılığına veren adamlar bilen alak batırın üstüne bildirmen olmalı. Onların yaragları alınıp eller dağlarından son tengerin ehli adamları dağıtlarını yüklep diyorların başını çeki uğramalı. Adamların oturmaya vakti yok. Halkı yürüyüşe tayarlamak gerek. Uğralıyım deyip Şeyh Murat yerinden turdu. Targıştılar. Adamların ayakları yenglepti. Tezrek ova yetmek, suğun şarlayan sesini eşitmek. Gür yapraklı ağaçların aşağına seyrenlep, salmaların boyununa göğürüp oturan ot çöplerini alar salmak ardı koy. Ehri yürekleri kovazlattı. Bir coşkunu yönünden çıkanlığa tep teki edip barayan fiilin güýjüyle denemek mümkün. Bir satmanın huvasından bilelikli demal sarardı. Akberdi bilen arkayınlıkta kelamağı sözleşip bilmezligi. Gunsa üçün her cidadan ağırdı. O tördü, mecbur yağdıydı. Yorgunun içinde yatan yerine durmuşun, yani yapa değmeyen şu kanunları vardı fikir ediyedi. Bir tütemi hiç içine sığdırıp bilmeyedi. Onun gücünün yettiği andadı, iki ödüdü. Sonun için giyici ağlayadı, gündüzüm ağlayadı. Her dahatta ol hak berdi geleli beri. Gunsanın yağda yönkürüne varanı bir neşette yenileşipti. Gıyıp ecesinin de, kakasının da öğren eciydi adamlıklarını biliyedi. Olan bu oluşlarını Gunsanın yüreğe uyadı. Kakadı giyici onu oturdu. Hudaycan özün yetişe göre. Hudaycan özün kolla gör demekten başka daha doňaryp bilmezdi. Ecesi de edil tuğati alim elagan şaydanlarını gaytalayadı. Bunu nemşin şehri ecizkeler, nemşin özlerini görüp bilmeyekler diyen toğruluru. Gunsa uzak giyiciler ukluman cevap ağıtarayadı. Emma cevap yoktu, tapılmayadı.
Şonuň süýüne gonşa durmuşyň her hili filmlerinden gorkýady. İki adamyň hümürde eşitde gorkýady. Alat Batyr ony ilkinji gerek aljak bolany, gyýdyň dadyna gonşulary ýetişdi. Soňky gerek alyp başlak bolany da gonşular halat etdiler. Bir aýyrdan suwak adam soň gyýdy gowarlyk basdy. Arkamda bir aşatan şakyrdyp durun, doganmyň ýokdugyny. Başga iş tatdynlar. Hakam meçelerin gejeliğinden peýdalanyp maňa dil ýetirýärler. Hak berdi jan, toýuňa dönün. Men halyma ýetiş. Men senin mäşe goralşym ýok, ýürüş, men howslarym sen ahyry. Hak berdiň ady diline berenni. Daşardan üşäp gelen adamynyň asly jaýa gelenini bedenine mulaýymlyk bilen ysýar eşýary. Gunsaň bütün bedeni gowşýady. Göwün götürlýärdi. Şo wagtlarda ol şu ýatışynda, şu demalýan howasynda, ejetiniň hem kakadanyň mulaýymlyk bilen gürrüňlerinden ötkün kızledy talýady. Bir tarapy gyşary oturan gara göý, onuň göwünde ýerteklerde köş bolup görünürdi. Düýnükden görünýän asman bölüji aýna bolup ýüzüne nur saçardy. Bu gowgaly günlerde onun üçin durmuşyň ýaşaýyşyň dünýäniň ähli gowluklary hak berdide jemlenipdi. Gunsanyň göwüni häzir ýer bilen göwüň arasynda ýerkany kuş bolup kanat kakýady. Ýöne göli ötün gijek waka gyýdy gaty okupdy. Ol köp wagtdan berdiň hak berde urun ardy bile ýaşaýdy ahyry. Ýene birden iki tane yırtıcı gelip onu keçe solap alıp çıktılar. Gyýdy şaharlypdy. Bolýa ekidin. Emma men halyma hak berdi ýetişer. Eger ýetişmedi, siz meni ýagşylykdan bahs etmäň. Hiç bolmany men özümiň güýjüm özüme ýetýär ahir diýip göwüni biri baglapdy. Ol özüne şeýle diýip göwüni biri baglandy bolsa. Baýylgans iş gunsanyň halyny öýrenip etleşdiripdi. Wa hak berdi. Dadyma ýetiş. Sen nirede? Odun näme gerekdi? Inni ähli muýtlamyň öşdi bolmaka. Inni maňa seni görmek ýokmuka? Inni kimidiň döwran türmek umydymyň üdüllügim kädip ýüregi dilinip ağlapdy. Onyança keçäniň arasynda ýatan ýerinden goňşularyň feslerini, haýbatlaryny eşitdi. Öňk ösüp barýan umytlar täzeden janlanyp başlady. Adat bolmak umydy işlerini, şu aralykda da özüniň ýatagurlaryň elinden alnanlygyny, ýene öýünel tilenligi, öz ýerine ýatyrlanlygy unusa bildi. Bagatlaryň ýydy bilen hak berdiňiň de sede gulagyny ýerdi. Indi gunsa begenjanyň agrap başlady soňra. Hudaý diýen ýerim bar ekenni. Ýene uzak wagtlap ýatmak boýunlandy. Onyança epey ýaşady. Keýgim tur. Indi ýatmak gerekdir. İçeride aşar giyirip çıktı. Arkaýyn gedeber. Biz bular bilen bir ýangasy bolşar. Asla gorkma diýip göwnük berip, öýüň daşyna kalan gyýkylyň ýatyrmak üçin çykyp gitdi. Dogully süýünip ýatmaň edetiniň adat bolun. Her wagtyn ýadymyna hak berdiňiň gonç bilen teresçegini bilýän, oba aýtmaň begenjin ruh alýan gonçy, darys göýüň içinde ýödüni ýer tapmaýady. Onuň ýüregi kapata düşen guş ýalpadyrda ýady. Böwüni keňleriň ilerisindäki altyn harmony ýaly bolup, ýatan şägir baýarlaryň üstünde ýerkany ganyp kakýady. Gonçy şahatlygyň içine sığdyryp bilmeýän joşgun ejetini uzaklady. Edejan, hiç ýeriň agyrmady gerek. Täsbibi, deňe ýödüne mahsus bolan haýyrlyk kimde mulaýymlyk bilen gyýdynyň başyna typalady. Gözlerine ýaş aýlady. Ýok gyýdym, hiç ýerim agyrmady. Agyrma bir goşa ýel ýertändiripdiler. O hiçli Hudaýym goňşuluň ömrü uzak bolsun. Ulam askaraçylykdan halat etdiler. Ýelim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn ýendersin eken. Goňşular bolmadyk bolsa, olar halyma ýetişmedik bolsalar, biziň görjek günümizde itaglardy. Ýöne bulan işleri men ýüregim agyrýar. Bu kola Hasan ödeli öz ýakady bolup ýaşarka. Hudaý Hasan öz benneleriniň ahyny arasyn diňlerke diýip täsbibezi. Uludun diýimler porloslar bilmän aňlady. Ýüregi garkyjaklap turan gonşa ejerin öňküden ne berip guzaklady. Akberdiňiň aýdan sözleri ýadyna düşdi. O sözler häziriň ruh berdi. Gonşaň sözleriniň manysyny aýtylady. Hiç tadyga gitmedi jan. Hemme diýerler, biriň naryşdanmy Hudaýa da barıp getir, azyk sabret. Göçeşdiler. Gonşa täzeden ejerini öldürdi. Hakymdagyny ýetdike. Olaň bir ýer işler barmış gyýdym. Ýeni zaman gelerler. Mihmanlarym getirirlerim ki, deyip gonşa janyny barlady. Şo wagtda da bu sora gören utulup barmagyny işledi. Täsbib agraslyk bilen gözasynyň gyýdynyň ýüzüne seretdi. Gonşanyň ýangaklarynyň gyzaryp gidenini görüp, onu munun artyk utanrymajak boldy. Hawla hemmeti bilegeler. Hany gyýdym olar gelýän şäher saýgaýnadal. Ha,
Ha duurla kakmaşlar keriştirde gazanat. Olar aş tuğsuz gelirler, tur boyuna dönün, saltırak gayrat ettiydi. Näçe günden bäri öz iş etmekden mahrum bolan Gunsanın salatın ellerine çemçeler pısak, soğunur et oyuncak yavrup görünýärdi. Gaýdyň iki göz gapydady. Ol gazana tarp bolanlardan say goýdy. Soňra ýöňüne bir tabak un alyp hamir etmäge taýýarlanýan ejesine. "Ýeze Hasan gösörkäk, o bany göretim gelip, "Edir ýüregim ýarylyp barýa. Hasan uğurluğunu bilenmokmy?" diýip sorawerdi. Ejesiniň bu abatda özünün ken bilmeýänine gyýdyň göz ýetipdi. Emma şeýle de bolsa, bu hakda onu gepledip gelýärdi. Hakberdiň adyny tutulmagyna garaşýardy. Ejesi ägmen jogap berdi. "Men sakym sak boldy häzir. Kakyn da göçmek maslahatyny diýendirler. Şolary gelip belli barda diýerler. Ondan şolaň aýdanly bolup berer gyýdym. Gepleriň salgyna görä Hakberdi bilen o gurbany boldum şeýh halky ýerine gitmäge gelipmişler. Herne Hudaý o bişärleň ömürlerini uzun etsin. Tahirleň elleri gözleri dert görmesin. Marahatlara hasyl bolsun." Hakberde şeýle zatlar dile gediýän üçin Gunsanyň gejesini ýene-de gujoklapy, onuň maňlarynyň uşasy geldi. Emma ol muny ustyp görmedi-de özünde ordan saklady. Täsbibi goýa her bir söz täzen ýasap çykarýan ýaly agraslyk gure dowam etdi. "Güçlüýse hinidem giýişdel. Jügündir mäş etmek bolar. Ýogsa balan bir ýylazy galar. Güçün bolup ýarpy adamy döküp gaýtdy. Bir ýerden göçemizde de şeýle bolar. Häzirim garamaýan gününe itaglýa. Hemme adam ýygyp ýygyşyran zatyny garaba kurdukdan geçirdi. Oň üstüne de teňgerde her ýeri keselçilik ýaýrat başlapdyr. Garazy gyýdym pukuran häzirki düşüngüne menki bolsun ýeri ýarlaýarlar. Hudaýyň özi garaşy däýmese bolar ýaly bolmady. Açyk kapydan Melaga Hakberdi Şeyh Muratda göründü. Gün söýrekden geldi. "Ýeçe, ana kakam mehmanlar da gelýär. Heýwi, men näsemkem?" diýip gyýyk hem begenişden hem utanjaňlykdan ýaňa ýygyryldy. "Diýeniň näme derler, saýdymly, taşak taýýarla hyzmat et." Damla uýsunyň daşyna halkalaryň aýryna oturun. Kän sanyň ýüregiň daşyny bir sagat, 2 sagat wagt geçýänçe ägli hereket kerildi. Gejefil oňly ýatmady. Ýatawullaryň gabagat işleri arly köp sagatlardan bäri aýak üstünde bolan adamlar öýlelerine girip tapan dağıtlarını ertelgedin ýadylar. Şundan soňra teňgeriň içinde beýik götürüp başlandy. Şeyh Murad aga halkyň taýýarlanmagyna kömek etmek üçin teňgeriň günnewerine Hakberdi gulmataryna gitdi. Melaga täsbihi günso ýoly taýýarlanyp başladylar. Gunsanyň hereketine gözilmeýärdi. Ol goýa ýaň tutulup getirilen tez maral ýaly öýüň içinde bökçekleýärdi. Eller salatyny hereket edýärdi. Bu günne ýaly çykypdy. Garylryň içinde kereket süýt ýaly soğup taşardyňlýardy. İçerlerde yorgun şökler ýygnaşdyrýardylar. Keçeleri hallar bir ýere ýürüp daşlaryndan ýadylar. Gap çanak şäýne käseleri düşlenen wagtlary almak ansat gurur ýaly öz başyndan ýadylar. Ýere gömlen adulyk däňler gadawal ýadylar. Şol torburyň işlerine ýelirin zatlaryny dıkyp, olaň agdaryny tikýärdiler. Hem öýlerde şeýledi. Günaganyň soňra adamlar öýüň içiniň işlerini bitirdim edip daş çykyp başladylar. Ogurun töwereklerini garanjaklap işe girişdiler. Ýükleri barlap görýärdiler. Diýerlerin howutlarynyň ýetme diýerlerini bejerýärdiler. Erkekler, aýallar başlary öle gaýdy. Ellerin hereketine gözilmeýärdi. Teňgeriň içine siňe hyň talanadym. Teňgerler her näçe bildirmejek bolsalardy, bir ýerde dören güýçlü göterim açyk aýdyň saýgarjakdy. Emma ol häzir hiç ýerde hyň edere adam ýokdy diýeni aldy. Alat Batyr, onuň ýasawullary halkyň gadawynyň gorkularyna kürk bolan towuk ýaly bir oturan ýerlerini gozgulmazdygy. Mehellem gözüne görünmezlik ýüreklerini dükdiler. Olar Türkiýenin müň sapalagy bar, iň ýagşy görünmezlik tur diýen netije gelipdir. Gün batmadyň öň ýanyna teňgerler bari işlerini gutordyrar diýen ýaly. Diňe öýler çözmek işi alypdy. Olar da her wagtyň içinde çözüşdirip düýe ýüklebermeli. Adamlar uzak göle çykmak öňünden barça zatlaryny bişirip garynlaryny putu doýurmak uğruna çykdylar. Ýatawullaryň üstüne çöküp olaryň ýaraglaryny almak, ellerini daňmak ýaly işleri ýerine ýetirmelidirler. Hakberdi hek diýenden meh diýer ýaly edip taýýarlady. Her kimiň her bir ädemini etmeli, her bir işini jykmyjyk düşünürdi. Öwran olar soňra görüp jogap aldy. Ýigitler etmeli işlerini aňyrtyna göz ýetirdiler. Gün batyp garangy jönünden soň Melaganyň öýüniň gapsyna gelmeli. Şu ýerde jemlenip
Alakbatırın üstüne ötürürsüp yigitleri din zalmak üçün öýlerine goýberdi. Ödem Melagan kawulady. Ol ýa datdy. Daş atylan ýaly agyran aýaklaryny zordan götürüp Melagan öýüne girenni, ýüzüne nur saýran ýaly boldy. Ähli adawlugy ýellin aýyrlan zyňlany döndü. Dördi, agy tikilen suwuryň üstüne oturan Gunsa gözleşenni, bar huş başyna düşdi. Gunsa, hani Melaga da gidip, özünün ıhtiyarı bir ýagdaýda okturulyp töre geçen duyman galdy. Gunsa, sürgün ýaly patardap ýerinden turdy. Barmagyny işledi, şymgyr bolup ketirek bakdy. Ejim bile kakam goňuşlara kömekleşmäge gitdiler diýdi. Bey malaýym melul edijek. Akberdiniň kellerini göçürdü. Ähli gany şaglap kelletini urdy. Niredenler gelip onuň bedenine ägirt gurugy şoşuldy. Akberdi Gunsany bagyryna bastdy. Maňlaýyndan gözlerini uşady. Beý özüniň titreýän elleri bilen Akberdiň ýanklaryny typalaýady. Akberdiň tiriýen rap sıkýady. Men gözümiň gowunsy. Depämiň täzi. Men bahar umydym sensiň. Gunsan haşlap gelýän demi köp wagtlap geplemäge bermedi. Ol ahir soň biri gelir Akberdi. Otur diýip haýyş etdi. Şeýle diýildi öz oň bedenine ýapşan ýaly aýyrlaýyn diými ýa-da. Gunsan, Hudaý berdi oba duranyp barar, toý tutar. Bilejegim ötürür. Men seni depämiň täze edip ýerine taklarym. Täzeden bir-birlerine bolan duýgular joşurdy. Bir näçe wagtlap bir-birini aýryp bilmeýän melul urtdurdylar. Kakam men sana bermesen etçi? Kakam seni maňa bermese, sen alyp başa. Men bilen gaşarmyň. Gunsak berdiň güýüni oýnaklap, uçunaklap turan gözlerini dikdi. Eýdem kim bile gaşar diýip oýluny ýasyň diýip berşirdi. Täzeden bir-birleriniň bagyrlaryna basyp zordan aýyrlaşdylar. İkisiniň hem ýürekleri üzlen ýaly boldy. Men sana çaýçylyk taýynlap goýdum. Hani otur diýip Gunsa ozyň başyna ýok taşlady. Çaýny har getirip ýene-de ýoňky ýerine bar oturdy. Hani näme üçin men ýanynda oturmam? Kakam bilen ejem gelir wagt boldy. Olar görse näme diýerler? Meni çıkarıp kovarlar. Yok beýle diýme. Kakamam ejemim seni gowurýarlar. Ejem teň üçin Hudaýdan köp taýtlar diledi. Şu dileýän atlaryň aragyny tenemmämi? Huy, boğluny diýip Gunsa ýerlen ýüzüne ýapdy. Men näme? Rahatmyşymmy? Akberdi ton. Yok. Men aýtjak ladymy oňarby diýip bilmedim. Goňuny getirme. Men teň ejem Hudaýdan seni maňa bermäge kömek etmegini dileýäm ýokmy diýmek boldum. Goýuwer olar ýar söýdüň. Ejemem şeýle dilek edermi? Ertede diýerler. Saňa diýenler. Ejem menden zat ýaşyrmaýar. Akberdi gol süreledi Gunsa. Ataga kakam bilen görleşmekçi. Men nikah gyrandan sizde bolmagy razy. Barbyr men öýsiz iýilsiz ýetim ahyry. Bagdanow diýen bir uly bilen dostlaşdym. O maňa kömek görer. Sözüm berdi. Hemme gurrun sen özüňe bagly. Meni bir zady bil. Men seni almasam dünýäde ýaşamam. Başga bir ýerine baraýsam göri. Barana adam meni özüňi ilki gümlärin. Sen ýygyňdan özüm öldürin. Menki dälen dogry habar diýilýändir. Goýur, beýle sözüňi diýip Gunsa gadardy. Menem sözüm bir söz. Men sen bolmasam gara ýerinki. Dilini döndüň Gunsa. Daşardan aýak kereşdirdi. Melaga süründy. Gunsa suwuryň agyryny tikip oturan kişi boldy. Akberdi aşak bakyp şaýbyryna ahar goýmandy. Oğlum geldiňmi diýip Melaga ozyň başyna çömmeldi. Patýadan saňan. Heýdi ýany oğlum. Öňlüňem geçdi bolsun. Ýylyň begenjine adat bile deňär ýalylar. Hemme göwüni eýýäm gowady. Kömek eleniň üçin hemme saňa alkyşaýdy. Allah täze hem owanyň jaýlaryny tertibe salyşdyryň. Öýleriň agydyny gulplaşyny eşdenlerine olaň başlar asmana ýetdi. Inne adamlar biz tälimizde hak berdiň ýerine tawşyrdyk. Onam Hudaýa. O näme diýse bilen kim şo diýerler. Oğlum sen ýyl günüň alkyşyny aldyň, bereket taparsyň. Hak berdi bir sözleri Gunsanyň da eşitip oturuşyny sakdan aşy begenni. Emma Melaga jogap berenini görüp tüýtürükden typaşyr etdi. Melaga, men gelme başga bir bolan bolsam, olam şey derdi. Owan o ýagdaýyny gören adam dek oturup bilmezdi. Beýdimi oğlum, adam her hil bolýandyr. Hani Gunsa, sen dümtini oturmadan maňa bir çaýnak çaý ber. Ejeňe de çaý goýunny wagt ýakynlaşyp barýar, tizenmek gerek. Soňra Melaga ýene hak berdi öýdündi. Oğlum, ýigitler birden
Yeňillik edip bir bolmasy işiň üstünden baraymasynlar. Gat haberdar bolar. Eden işiňiz edil çöpdegen ýaly edin. Ýylatyň sizden umydy kän rowlum. Akberdi Melaga bir kere saýdyp, Melaga. Jünüýtan atlylary bilen birden bir ýerden çykyp üstüme basaýmasa. Bir däkler bilen işi bitdi gadawda. Biz her ýatagly ikiden ýetdiýär. Ondan ýataglaryň hemmesiniň öýlerini belledik. Kimin haýsy eýermelligi anyk. Haýsy kimleriň barmallygyny ýetdiler, 5 barmagy ýaly bilýärler diýdi. Hanyň gelesi ýok diýip Melaga ynam aýtdy. Azuya giden hana bugün ertede garaşma. Karada oğlum işinize jürüp olun. Her ne Hudaý size kuwat bersin. Melaga hak berdiğin birin saýyn iki urtlarına utordu. Gäzedini ýygyny ötdi. Onyança gün soňuny bir çaýna saý getirip goýdy. Gün batyp garan karalaşdy. Düýüni getirip öýüniň gapdaryna çökerdi. Düýüleri güberlip çökenlerinden soň garylryň sany 2-3 esse artan ýaly boldy. Köp wagtlardan bäri sadak serinip, dynışdan aranjara görler. Ýerinlerini sallaşyp lezzetli gäwşäp başladylar. Garanka aralaşdy. Akberdiniň adamlary dogry suratda ýaraglaryny ýigitler, berlen ikilen gelip başladylar. Melaganyň öýüniň töweregine hereket artdy. Ýa-da ýaly tüçken Şeýh Murat bitirin işinden aran lezzetini içine sığdyryp bilmän ýelgirip içeri girdi. Galkyň begenjini hiç tatüle deňär ýalylar. Adamlar bir-birine kömek edýärler. Meniň baran ýerlerimdäki ozuruklar gedil, häziriň gözüne ýoly düşmäge taýinlip, Melaga bir hak berdi gurulmerdi. Hak berdi gurunç bilen şeýle diýdi. Ýaşyl oturdy saýç, nahar edin. Biziňem olaň üstüne tarap ýoly düşmer wagtymyz geldi. Derrew diýip, Şeýh Murat elini ýuwup taşagyň başyna geçdi. Ulukluğun lep seňer tarapdan hiç şeýle gyýkylyp gowan geçdirmezligi, hiç şeýle howsulaň ýül bermezligi Alak Batyryň dersini giňeltdi. Haramzadalar gorkdylar gerek. Bolmasa beýdip hiýinlerine gerip ýatmazdylar. Bulara şeýdip göz görkezäýmesen bolmaz. Diýip Alak Batyr öz pähemdarlygynyň razy boldy. Şonuň bilen birlikde ol başyny beladan uturyny ören hoşal boldy. Ondan Melaganyň gyýdyny ere salyp bilmän bilen wagtlan saradylaşdy. Seni ele salar. Ele salyp bilmesem gözüm açyp giderin diýip gasam etdi. Gyýdy şünbişi bilen palawy 2-3 tane ýar dostuny çagyryp günerse bolberän ediler. Çay içdiler. Alak Batyryň ýene-de uky tutdy. Dostlaryna uklaman töwerip taşdan ýaga bolup oturmagy tapşyryp öz düşünýüne geçerdi. Alak Batyr gün batyberine diýinsiňler ýeňillik bilen oýandy. Töwerek kelti ýatagul çay getirdi. "Hey, gelenigden bolmadymy?" diýip Alak Batyr zanyny barlady. "Ýok Batyr, hiç kim gelmedi." "Seňer tarapdan näme eşdilýär?" "Geçýün ýok, itlerim ýürünokdan dörslik." Görýän gurunny olan gözleri gorkup durup, "Şeýlem kädiýän Batyr, bolmasa gelenden görerdi." "Ýa-şy, hanynny agşam şamlyk taýýarla, soňram görberýärse." "Bolýar Batyr." Alak Batyryň öýünde. Öýüňde uzakda oduň peýda bolmagy, onuň goňşularynyň, anyň şeýerde galyp giden atlylarynyň ünslerini ýödüne çekdi. Ora ýeke-ýekeden ikiden şekini wrak gorkuwrak Alak Batyryň gelip başladylar. Orada gelen topary "Äge bolun, gözgürok bolun. Oyun tomaşa keyip sapa diýen zatlary bugün erte ýatdan çykaryň. Ýaraglanlary ýatsyňda da aşagyny oýup ýatyn. Doňuz ýelse-de köp wagtlar porgo ýatýanlar. Seňerler baş göterämesinler. Haberdar bolmak gerek diýip şabada ýyna gaýtarýardy. Beýilip gidýänniň daýagy çekildi. Alak Batyr daş çykyp kögüse gedişdirenden soň öýüne girip ýene ýöňüne çaýaldy. Eli düşen iki ýatagly boşaltmaň ýollary barada pikir etdi. Seňerler ertege çenni köşeşerler. Yürekler düşür. Ondan oları ırmak anzatdı olar. Boşadan badyma o iki haramdadan gaçyrayın. Bolmasa iş harap. Şunun bilen beýişiň üstü basarlyp galar. Olar gaçdylar halkamynynar. Hanam olardan sonra gidip bilmez. Ene ondan men ýene-de ýöňkü Alak Batyr bolarym. Toguluk ýasul gapydan geldi. "Batyr hal hak bertden ýet geldi." "Köplükmi?" "Ýokla ýanyna bir adamma. Batyr göräýsem, maslahat beräýsem dik geldim diýe. Seňeriň adamlaryň ugdaý bolup diýe öze garar oňurluk däl ýaly gep uruşuny kän halamadım. Akberdiniň gelendiginiň habaryny ilkeşden bagyna Alak Batyryň ýenjim çylap bitdi. Soň sözler öňkürden beter degdi. Şeýle-de bolsa Alak Batyr oturan ýerinden "Akberdi, gyýyr beriň ahyry. Näme daşyrdy dursuňyz?" diýip mülakatda çagyrdy. Ýöňden hak berdi. Ýerinden başga bir ýigit bir seçden nessine kürdäp içeri girdiler.
"Salamu aleykum Batyr aga, giç çalyşy" diýip, Akberdi yaragyny özüne goly ýerde tärimesi ýap goýup, Alak Batyr ýitip tapan ýalyklap salamlaşdy. Ýasyga söýünip ýatan Alak Batyr dikellidi, "Bine boluş. Muň boluşy ýatygyň aýdaşy alla diýip haýran galmak bilen görüşmek üçin Akberdi ekeni uzatdy. "Wa aleykum assalam" Akberdi gelen ýaşy diýip ýerinden turdy. Şoňada Akberdi onuň ellerini aklap bilen gyssy. Barha bir gyssy. Bir el bilen biline taýýar edip goýunyp çekip aldy. Jan howuryna düşüp göýler hanagyny çykylan Alak Batyryň ellerini şatyrdatdy. Bir işi ýerine ýetirmek göýdaşmyksalym wagtaldy. Onyan Akberdiň arkasyna güpürdi peýda boldy. Akberdi işläp duruşyna ýygyny etdi. Görse, ýöz ýurlaşy toguruk ýatygyň aýagynyň sıkan ýerini iki kelek depdi de onu seňdiretdi. Ondan soň ellerini daňyp ýaragyny aldy. Akberdi sesini ýunuskarman. Alak Batyryň paýyş söwünçlerini gulugynyň duşuny geçirip, täärmi söýäp goýan ýaragyny eline aldy. Ýollaşyna Alak Batyryň tördü duran iki ýaşataryny, iki tapançatyny, hatarlaryny, garatap pyşagyny ýygyna diýip işaret etdi. Yaraglar ýygynandan soň Akberdi Alak Batyryň gaşyny geçip diýen etdi. "Hani Alak Batyr, inni gürleşeli. Inni kim maslahat?" diýip içäkis ýylgyrdy. Alak Batyryň gadaby barha gaýnaýdy. "Jüneýt Han ölenok. Hanyň gadaby güýçlidir" diýip Alak Batyr diýişlerini sakyrdadyp, agyny köpürjükledip beýgerýärdi. "Men hanyň gurruny demok, men häzir tägden gurruny diýen. Sen hem aýt Batyr, gepe gurruny düşünmeýän ýaly. Baryrtda goly ýerden iki edip tüpeň kesipdi. Akberdi aradylan ýollaşyny bilen bolu diýipdilerni. Bilmedim Akberdi. Habarsyz gelenmi? Tüpeň dedi gaýtarylmady. Akberdi köçüşdi. Şeýlede gordy, daş çykyp janyň gurbarly diýipdi. Ýene Alak Batyr tarapy öwrüldi. Akberdiň gürleşi öýüň daş agyna çykyp döwrege diň saldy. Ileriki ýapynyň etegindäki öýden söýgün çykyl geçdirip, beýaşatarny aksam tutdy da o ýere tarapylgady. Ol öýe barıp kürsäp içeri girdi. Beýde ýaşaýan ýatygyň üstüne gelen iki ýigidin birisi töýerde gany ulaşyp ýatyrdy. Akberdiň ýollaşyna Pir Mehmet diýerdiler. Pir Mehmet gany ulaşyp ýatan ýollaşynyň üstüne ýigildi. "Döwle näme boldy? Döwlüň ýollaşyp haramdadan ýaraglaryny aldykyň kakdyjak, ýastygyň aşagynda tapançaty bar eken. Göýdaşmyksalymda döwlüň tüpeňden duýman galyk. Puta ýaňa-da göre, ýarata agyrdymy? Ey Ömer Marsaňa" diýip Pir Mehmet ýygyny aýtdy. Döwlüň yaratyny barlady. Döwlüň sag wudundan degen iki ok onuň aýagynyň sünklerine kürürüm edipdir. Ýigidin sag aýagy şalkylap ýatyrdy. Pir Mehmet bu habar tapar ýetirdi. Tapar onda bu haramdadany gümle ýerlip soruldy. Pir Mehmet bu meseleni özüniň çöp bilmejegini aýdandan soň ýyl aýagy saralygy ýatygyly huşuny ýetirýän sagurdylar. Onu öýüň töörüne ýyklan ýerini galdyryp, döwlüni emaý bilen göterip gitdiler. Bu zatlardan habarsyz Akberdi Alak Batyrlyň başdan gurrun dowam edýärdi. "Batyr gaharyň da gadabyň da häzir saň etşik peýdasy ýok. Zamany dogruňky diýilişi ýaly bir häzir güýçli. Gerekli çemçe salça. Azyr soň biriň gelmede gelip ýetdi. Indi ýegre turup dogry sözleşedi. Ben bir zat bilmekçi bolýan. Siz bu halky ýygyňda düşürip allap bir ýere getirdiňiz. Siziň pikiriňizçe, indi olar näme etmeli? Näme iýmeli? Nähile gün görmeli?" Alak Batyr dogrudan häzir ýeli bagly ýagdaýda garşylyk görkezjek bolmagyň düýle it ýürün ýalygat boljakdygyna akyl ýetirdi. Şoň şünni demir dürsep Akberdiň soragyna gaharly jogap berdi. "Men beýle zatlar bilen işim bolmaz. Onu handan sora." "Sen hanyň ýakyn adamlarynyň biri. Han şu wagt şu ýerde bolmany üçin senden soraýan. Senin jogap bermeli bolarsyň. Meniň taňa jogap ýok, aňyrda köglen." "Alak Batyr, niýiň azdyrma. Men seni bilbil ýardaýlardan. Etdiňden aşmada diýen söze jogap ber. Men bilemok. Hanyň aptaryny ýaşar ýörler-de. Olar başga nämesinler. Hanyň aptaryny onuň kellekeleri ýaşaýarlar. Bular bolsa giden bir ulagan halky. Ýejek zatlaryny ýyp tutupdylar. Olar ýertir näme bilmeli? Näme giýmeli? Hiç zatlaryň pikirini etdiňizmi? Men bilemok. Hanyň sora. Emma öli men bilemok diýip başdan sowum etse-de. Akberdiň soňky soragy Alak Batyryň gözüni açdy. Ol içinden pikir ýöretdi. Haramdadan sözüniň janyba. Munç halk näme diýip olmaly? Benim hanymdan şu iştik. Bu kelleri gelip durur. Bir salamdan ýene-de hana aklady. Han olary ortaň elini alyp gaýtdy. Aýrgan çydalardan halat etdi. Tüf. Men näme üçin hany dil ýetirdim käm? Diýmedim bolsun. Onu sen bilmesen
Bilýäs Batyraga diýip Akberdi jogap berdi. Biz gumyň içinde halkyň az kırılmagyna ýol berip biljekdir. Kelin han kakan geler göre oňa şeýledi. Akberdi bilen Şeyh Murad ikide halka ýene göçüp ýakitmäge gelýärler. Olar ýöldüriň tawsyrlaryny ýumys berje etdiler. O adamlaryň hemmesini ýerine göçürip ýakitdiler. Hawa, biz häzir ýola düşýäs. Men sana bu zatlar aýdyp oturmagym geregi de ýokdy. Emma aramyzda düşünilmeýän galyn zat bolmasyn diýip aýdaýdym. Renk aktan burun Alak Batyryň ýogyň burnuň gözüsüm gyzyl boldy. Aly öder kesir boldy. Bizi näçek, bir hana näme jogap berer? Hiç de. Seni bu tarajak. At yaralaňy daljak, döýleňi daljak. Özüň adam Hudaýa tawsyp ýolara wany boljak. Alak Batyryň degresi ýarly. Ol ýalvarmaga başlady. Hak berdi zany, inem beýtme. Sen bir işiň biliň üçin ölümdir. An gelen soň biziň külümüzi göýe sowurar. Hak berdi sürtke jogap berdi. Gep çağırdyk oturak iş ýok Batyr. Bir şeýle etjek. Hanyň onu ýöňe jogap okaber. Biziň oňguly işimiz ýok. Daşardan Şeyh Murad geldi. Hak berdi. O ýerde ýaman düşegim şoduly. Gel ber Şeyh Murad aga diýip hak berdi ýerinden turdy. Şeyh Murad içeri girdi. Hak berdi Alak Batyryň haýyna boýuna seretmän. Dugulun asylgy duran tanap alyp, onuň ellerini aýaklaryny täzen daňdy. Toguluk ýatyp daňdylar. Öýden çykyp barýa kar hak berdi ýerine urulyp, Batyr hoş gel. Han kakany bizden duaý salam et diýip, Alak Batyryň näme diýänini sürmen gapydan çykdy. Gece yarım bolýaryň wagtlary. Uly agyr kergen dağa götürüne ýaryp ýola düşdi. Kergünün bir kısakarım ýyzdan hak berdi öz ýigitlerle gelýärdi. Ýaşlar gülüşýärdiler. Bu ýaşlar aýdýardylar. Käbiler bolsa salaja hiňlen paýdymay diýdi. Olaryň ýartynyň gowragy atlydy. Garynlary bolsa ýöre gelýärdiler. Olaryň gözleri ýydyny töwerek taşlarynydy. Asmanyň ýüzü şüýşe arasady. Äpet uly ay bagtyň alamaty ýalyp asmana göterildi. Sağlıklı fiilini gum ýörküşleri, alaňlar erteki dünýäsiniň tebigaty ýalyp görünýärdi. Ýyllar uludylar, agyr kergünüň üstüne has goýulaşýan ýalydylar. Bu görnüş kergünüň öňünden barýan, onsanyň mäherlen urýan ýüregi hak berdiň joşdurýardy. Ol bile gelýän ýurdaşlaryny täze bir ses bilen, täze bir güýç bilen, täze bir göterim bir görünýärdi. Atagy, ekemeň dostumyz Bagdanow munça halkyň sagaman duranyp gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşyp oturýar. Ol halka çörek berjek, öýde öýretjek. Hemme adama hak ýazyp kitap okumagy öğretjek. Siz onuň boýunyň kişiligini garamaň. Ol ören güýçli, uludun ýerine el ýetýän adam. Men oň öýünde mihman boldum, dugduramaýdym. Siz ynanyň. Men hiniri sen öýdümürümde o tetelli adam göremek. Oň ýanyna müşküli iş ýok. Akberdiýiniň deň duşlary onuň bu sözlerini gydykly erteki dinleýän ýarşiflerini çykarman, bu gurrunlaryň ýekesi sözüni tapdyrmady üçin salyp, bütün ünsleri bilen dinleýärdiler. Atlılar diýerler, bar hak berde goly ýürýärdiler. Onuň öňüne ýygyna iki gapdarna da kalyşyp ýürýärdiler. Agar kergün gijanyň salkynyna ýeňilip bilen tüýüp barýardy. Kergün ýödüniň bagyt tarap barýanyny bilýärdi. Hak berde ol bagyt barada ajaýyp gurrun dowam etdirýärdi. Bagdanow ýersizlere ýer, suwsuzlara suw berjek. Onuň Lenin'den bir agatym barmyş. Ol darnagyna seredip nirde näme bolsa bilip otururmuş. Kimiň näme ýetmediň baryny bilýärmiş. Hemmeyle gerek zatlaryny iyi berip ýatanmyş. Bagdanow her gece iyi yatıp ituklanan soň onuň bilen gepleşermiş. Bilmeýän zatlar onuň sorap ýörenirmiş. Ol Bagdanow'a baýlardan haberdar bolan. Olar öğrenmekirdirler. Olar bilen göreşmeli. Oy halk olarla göreşdin. Olar gaýgyrmasyn. Hem olar halky hiç wagt gaýgyrmadylar diýip her gece putu tapşyrýarmış. Bir Bagdanow'un öwrüde şiýar işlemeli. Öz bagtymyzy goramaly. Hak berdi, we sen bilen Bagdanow bilen tanışdyr. Bir göreşem budam taýýar. Baýlyň etmişi hiç wagt ýatdan çykmaz. Hak berdi. Mudan bilen başymyzy başladı diýen sesler Akberdiýiniň gulagyny ajaýyp aýdym bolup eşdilýärdi. Bu aýdym onuň ýüregini her dem saýyn joşdurýardy. Kergün ýürýärdi. Kergün bagta barýardy. Akberdi o bagyt hakyna gurruny dowam edýärdi. Siz soňy. Alanyp yer ýurdun taşlap gaçanlar sagaman duranyp öň oguryna geldiler. Bagdanow bilen ata oğulary köne galanyň ilerisinde gumyň etegine garşylady. Täze durmuşyň ilkinji güni başlandy. Bagdanow ýöňüň sagadanyň däl, minutlaryň hazaplygyna garaman, bu wagtda 3 gün näp boldy. Her ýöge girip çykdy. Adamlar bilen ýeke-ýekeden tanyş boldy. Her kimiň gerek zadyny agyr ýan ýerine öwrendy. Ol bu zatlaryň hemmesini bir zaý etmek üçin tag-tag urdy. Bagdanowyň giden güniň ertesi
Ata, ýene dik sany ýaşuly Melagan kabardylar. Ondan munun hyýaşyp hak berdiğini up başladylar. Melaga ömrüne birinji edip son ýerli edermen geplerdi. Ata takallaş. Gep sağalada oturasy iş ýok. Hak berdiýäli giýigi soran türkmen. Ýerim ýüzüne utanman heredip biler. Gelsen ha öý, ekseden ha gunça. Inne bu urun behedelim. Täşbih towuk gowurupdyr. Inne şoň göre bolalym. Ýöne takallaş bir zat ýadymdan çykypdyr. Hemme zat öýdüsün al. Gaýragym burada toý et. Toýa gerek berki goýun, berki watman toýunyň aladasyny etme. Bu zatlar men soňky zatlar. Ýany ýok. Agdaşyk ajelmez diýipdirler. Atagan dama doldy. Ol bir wada gepläp bilmedi. Melagan arkasyna kakdy. YouTube Mirasym kanaly.